Toýly günlerde didarlaşýançak, hoş, sag boluň! Essalawmaleýkim hormatly teletomaşaçylar! Siziň asly halal öý we ojaklaryňyza yrsgal-döwlet, bagt hem bagtyýarlyk dilegleri bilen Bagtyýarlyk ylham gepleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýarys. Siziň bilşiňiz ýaly Bagtyýarlyk ylham gepleşigi Türkmenistanyň Telewideniýe, radiogepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy hem-de Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi bilen bilelikde geçirilýär. Siziň bilşiňiz ýaly, Bagtyýarlyk ylham gepleşigi Gahryman Arkadagymyzyň halypa-şägirtlik gatnaşyklaryny ösdürmek bilen baglanyşykly açan ak ýolundan öz işini dowam edýän gepleşikleriň biri. Biziň gepleşigimizde ýaş şahyrlar öz döreden eserlerini, şygyrlaryny okaýarlar hem-de ony öz eserleri, öz döredijiligi bilen halky tanyşdyrýarlar. Bizem öz bilýän zatlarymyzy aýdýas, maslahatlarymyzy berýäs, tekliplerimizi bildirýäs. Şonuň bilen halypa-şägirtlik gatnaşygy diýlen örän mukaddes işiň, ýoluň dowamynda bizem öz mümkinçiliklerimize görä hereket edýäs. Sebäbi biziň gepleşigimize gatnaşýan ýaşlaryň her biri ilkinji gezek ýa-da birnäçe gezek bolanda-da şol öz teleýaýlymda öz eserlerini biziň halkymyza, biziň teletomaşaçylarymyza tanyşdyrmagy bilen eýýäm özleriniň şahyrdyklaryny ile yglan edýärler. Özlerem şol edilen yglanyňam dowamy, netijesi bar. Sebäbi biziň gepleşigimize gatnaşan ýaşlar ondan soňky jogapkärçiliklerinem duýýarlar hem-de öz döredijiliklerini ösdürmek, kämilligini kämilleşdirmek bilen baglanyşyklam öz işlerini dowam edýärler. Şonuň netijesinde-de olaryň döredýän eserleriniň many-mazmuny, çeperçiligi has ýokary derejelere ýetýär. Şonuň üçin ynha biziň şu günki gepleşigimizem Şolar ýaly maksady göz öňünde tutýan gepleşik. Siziň bilşiňiz ýaly, biziň gepleşigimiziň many-mazmuny şeýleräk. Biziň gepleşigimiziň ilkinji sahypasy Jigerde jan, damarda gan, sen şöhrat-şan Watanym diýen sahypa bilen başlanýar. Ondan soň gepleşigimiziň birinji tapgyry, ol tapgyr Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy zamanasynda diýen at bilen birinji tapgyr başlanýar. Birinji tapgyr tamamlanandan soň Alana akyl, bilene nakyl sahypamyz bar. Ol tamamlanandan soň ikinji tapgyr. Ikinji tapgyr Taraşlap şaglatgyl köňle gelenin senden soňkulara ýadygär bolar diýip atlandyrylýar. Biziň soňky sahypamyz Kämilligi kämilleşdirmek sahypasy bolup durýar. Hormatly teletomaşaçylar, hormatly adamlar, biziň şu günki gepleşigimize gatnaşýan ýaşlar bilen, ýaş şahyrlar bilen hem sizi tanyş edeýin. Meniň ýanymda oturan gyzymyz Şirin Orazmyradowa. Onuň aňyrsynda oturan gyzymyz Leýli Emirowa. Onuň aňyrsynda oturan gyzymyz Gurbanbagt Nuryýewa. Biziň ýaşlarymyzyň hemmesi Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň talyplary bolup durýarlar. Görýäňizmi, biziň bagtly talyplarymyz diňe bilim, ylym almak bilen çäklenmän, eýsem döredijilik bilen hem içgin gyzyklanýarlar, döredijilikde-de öz güýçlerini, gaýratlaryny, gujurlaryny synap görýärler. Özem biziň gyzlarymyz bu ugurda-da belli bir netijeleri gazanan gyzlarymyz bolup durýar. Şonuň üçin siziň hemmäňize biziň gepleşigimize hoş geldiň diýýäs. Sebäbi biziň gepleşigimize gelmegiň özem size belli bir derejede öz döredijiligiňiz bilen halkymyzy tanyşdyrmaga mümkinçiligiň berilýändigini görýänsiňiz, özüňizem duýýansyňyz. Şonuň üçin hoş geldiňiz! Öz döredijiligiňizi, öz şygyrlaryňyzy biziň tomaşaçylarymyza, halkymyza ýetirseňiz, bizem size sag bolsun aýdarys. Hormatly teletomaşaçylar, ýaňam belläp geçişimiz ýaly, gepleşigimiziň ilkinji sahypasy, ilkinji sahypasynda adatça men bir goşgy okap berýän. Siziň bilşiňiz ýaly, biz Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly senesini dabaraly belleýän pursatlarymyzda, günlerimizde ýaşaýarys. Munuň özi biziň milli hem-de mukaddes baýramçylygymyz bolup durýar. Siziň hemmäňiz bilýänsiňiz, biziň Garaşsyzlygymyz ugrunda biziň ata-babalarymyz müňýyllyklaryň dowamynda arzuw-hyýal bilen ýaşadylar. Şonuň üçin göreşdiler, şonuň üçin söweşdiler, şonuň üçin ençeme döwletleri döretdiler hem-de şol Garaşsyzlyk diýen düşünjäniň mukaddesligini, Garaşsyzlyk diýen düşünjäniň örän belent hem beýikligini biziň hemmämize, biziň neslimize ýetirdiler. Biz şol pederlerimiziň şöhratly ýoluny dowam etdirýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biziň şu günlerde, häzirki döwürde, biziň şu döwrümizde alyp barýan belent işleri, beýik işleri biziň Garaşsyzlygymyzy has-da şöhratlandyrýar, has-da belende göterýär. Biz olar barada-da gürrüň ederis. Men size bir şygyr okap bereýin. Watanymda toý-dabara, çykýar sesi depleriň, Parahatlyk mekan tutdy, sesi çykmaz toplaryň, Gülle girmez gursagyna, tisginmez meň topragym, Ýeke-täksiň, hupbul Watan, başga mekan tapmaryn, Bagtyň üçin göreşdiň sen, uzak ýyllar garaşdyň, 33 ýyl, şanly sene, bolduň Watan, Garaşsyz. Göz guwanjy bedew atyň, Bir synlap gör endamyn, Gözellige gözüň gidip, Ýaparsyň bar engamyň, Gözlerinde görersiň sen, Halkyň ýaşan heňňamyn, Türkmen atyn gardaş saýýar, Garap durma geň galyp, Bagtyň üçin göreşdiň sen, Uzak ýyllar garaşdyň, 33 ýyl şanly sene, Bolduň Watan, Garaşsyz. Teşne boljak bolsaň mydam halallyga tebsire. Çar ýanyňdan baýlyk ýagýar, ýöne haý diý nebsiňe. Akda gara, garada ak, tegmil bardyr, bak, siňe. Wyždany ak, buýsançlydyr, şeýle ynsan bol diňe. Bagtyň üçin göreşdiň sen, uzak ýyllar garaşdyň, 33 ýyl şanly sene, bolduň Watan, Garaşsyz. Nesilleriň baýdak edýär pederleriň pendini, Ula hormat, kiçä sylag, bu her kimiň endigi, Gerçek hiç zatdan çekinmez, howsalasyn ýeňdigi. Böwser tümlük perdesini mydam öňe eňdigi, Bagtyň üçin göreşdiň sen, uzak ýyllar garaşdyň, 33 ýyl şanly sene, bolduň Watan, Garaşsyz. Nusga bolýar her bir işde Arkadagyň edeni, Ruhumyz belent bolsun, tapla mydam bedeni. Gahryman Serdar ogluň nusga perzent edebi, Işi bilen taryh ýazýar, miras galýar ebedi. Bagtyň üçin göreşdiň sen, uzak ýyllar garaşdyň, 33 ýyl şanly sene, bolduň Watan Garaşsyz. Dogrudanam 33 ýyllyk şanly senämiz, 33 ýyllyk Garaşsyzlyk bagtymyz biziň her birimizi guwandyrýar, biziň her birimizi buýsandyrýar. Sebäbi 33 ýylyň dowamynda edilen işleriň hemmesi taryhy işler. Biz şular ýaly gysga döwrüň içinde biziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyz dünýäniň ösen ýurtlarynyň arasynda öz mynasyp ornuna eýe boldy. Gahryman Arkadagymyz dünýä liderleriniň arasynda, Arkadagly Gahryman Serdarymyz dünýä liderleriniň arasynda öz mynasyp ornuna eýe boldy. Bu gün Türkmenistany, Garaşsyz Türkmenistany, Bitarap Türkmenistany dünýäniň ähli künjeginde tanaýarlar, bilýärler, guwanýarlar, buýsanýarlar hem-de biziň eden işlerimizden, biziň edýän işlerimizden mydama görelde alýarlar. Şonuň üçinem şular ýaly baýramçylyk günleri biz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Türkmenistanyň belent mertebeli Prezidenti Arkadagly Gahryman Serdarymyzy şu mukaddes baýramçylyk, Garaşsyzlyk baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Bütin türkmen halkyny Gutlaýas. Biziň tomaşaçylarymyzy, siziň hemmäňizi şular ýaly mukaddes baýramçylyk bilen gutlaýas. Sebäbi bu baýramçylyk biziň ata-babalarymyzyň asyrlar dowamy, müňýyllyklaryň dowamy arzuw eden günleri, arzuw eden bagtly pursatlary bolup durýar. Şonuň üçin biziň hemmämiziň ruhumyzda, biziň her birimiziň kalbymyzda, aňymyzda Garaşsyzlyga bolan söýgi, Garaşsyzlyga bolan wepalylyk, Garaşsyzlyga bolan guwanç, begenç biziň hemmämizde bar. Şolaryň hemmesem biziň öz goşgy setirlerimize-de siňýär, ýerleşýär. Hormatly teletomaşaçylar, gepleşigimiziň şu günki sanynda ilkinji çykyş etjek gyzymyz Şirin. Şirin, söz seňki. Başlaber. Elbetde, bilşimiz ýaly, Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda ata Watanymyz Türkmenistan ýurdumyzyň her bir güni toýdur baýramlara, şanly senelere beslenýär. Ynha, ýurdumyzda ylym-bilim, saglygy goraýyş, medeniýet ulgamlary bilen bir hatarda, milli mirasymyza hem uly üns berilýär. Ynha, şu gün hem biz ýaş nesiller üçin okamaga, öwrenmäge, döretmäge uly mümkinçilikler döredilip berilýär. Biz hem şol mümkinçiliklerdi peýdalanyp, öz zehinimizi, ukyp-başarnyklarymyzy açyp görkezýäris. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzda Türkmenistan Watanymyz mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramyny uludan belleýär. Biz hem kalby ylhamly ýaşlar hökmünde Garaşsyzlyk hakynda ýazan goşgymy okap bermekçi. Owazasy dünýä dolan jan Watanyň goýnuna. Mizemez şan, egsilmez nur, Garaşsyzlyk gelipdir. Arkadagly Serdarymyzyň yklym aşan şöhraty bu Diýara, bu topraga Garaşsyzlyk gelipdir. Iller aman, ýurt Garaşsyz, özgerişler ak bagta ýar. Beýik ýurduň gujagynda eziz halkymyz bagtyýar. Watan diýip urýan ýürek bu barlyga kyldy tagzym, Ata ýurda gujak gelip, Garaşsyzlyk gelipdir. Gollar gülli, ýüzler nurly, Kalbymyzda şatlyk joşýar. Arkadagly Serdarymyza ýüregimizde alkyş çogýar. Alnymyzdan ak nur bolup, bagty buşlap, Güneş dogýar. Watanymyza şan getiren Garaşsyzlyk gelipdir. Ak kepderi asmanymyzda ganat ýaýyp bagt seçýär. Günler şatlyk nury bilen bize sary gujak açýar. Garaşsyzlyk söýgi bilen halkymyzy kalpdan guçýar. Türkmenistan Watanyma Garaşsyzlyk gelipdir. Watanym, ösüşleriň ak ýollaryň aýdymy. Sen köňülleň şasy kalplaň öýdümi. Belentde parlaýar türkmen baýdagy, Döwletli döwranly ata Watanym. Mukaddes topraga başym gurbandyr. Bu gün dünýäň ýüzi saňa haýrandyr. Ýurt başynda Serdarymyz durýandyr. Arkadagly zamanaly Watanym. Türkmen halky bu gün şeýle bagtyýar. Rowana ýollarda ösüş bize ýar. Şanyňa joşgunly mukam ýaňlanýar, Şöhratly geçmişli ata Watanym. Mizemesin külli türkmen mertebäň. Bu düzlerde pederleriň ruhy bar. Atalardan bize galan ýadygär, Ygrarly ykrarly ata Watanym. Bilşimiz ýaly, ata Watanymyzda Gündogaryň beýik akyldary, dana şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň ady arşa göterilýär. Magtymguly Pyragynyň şygyrlaryny okanyňda, elbetde, kalbyň, ruhuň joşýar. Magtymguly Pyragynyň şygyrlarynda ynsany täzeleýji ruha eýe bolýar. Men hem şu ýerde Magtymguly Pyraga ýazan goşgymy okap bermekçi. Ussadymyz Magtymguly Pyragy. Şygyr ýazsam keşbiň ilýär gözüme. Togap edýäs her mukaddes sözüňe. Göwherden gaçdyň sen ýeriň ýüzüne. Ruhuň dostlaşdyrar ýakyn yragy. Ussadymyz Magtymguly Pyragy. Edebiýatyň çuňňur manysyn açan. Dürdäne setirleň ömre nur saçar. Ylahy ýollaryň gapysyn açar. Şol ýollaryň baky sönmez çyragy. Ussadymyz Magtymguly Pyragy. Haýran bu gün dünýäň ýüzi adyňa, Adyňa mynasyp şöhrat-şanyňa. Ýaşlar her ädimde salyp ýadyna, Saýar sizi şygyr äleminiň çynary, Ussadymyz Magtymguly Pyragy. Bu gün mertebäňiz arşa göteriler, Aýdym-sazlar çar künjege ýetiriler. Ruhuňyzy şat etsin bu setirlem, Ulus-iliň kalbyndaky ýarany Ussadymyz Magtymguly Pyragy. Şirin sag bol. Ine Şiriniň belläp geçişi ýaly biziň Garaşsyzlygymyz dogrudanam mukaddes baýramçylyk. Sebäbi Garaşsyzlyk diýen düşünjäniň özi her bir ynsanyň, her bir adamyň ruhunda, kalbynda, aňynda bar zat. Sebäbi Garaşsyzlyk diýilýän zat ruhy erkinligi berýär. Garaşsyzlyk diýlen zat öz eden işiňe jogap bermek hem öz eden işiň netijesini, hözirini görmäge mümkinçilik almak diýmek bolup durýar. Şonuň üçinem ynha Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň her sözünde, her aýdýan jümlesinde şu Garaşsyzlygymyzyň nähili mukaddesligi, nähili belentligi barada söz açylýandyr. Sebäbi şol belentlik. biziň ruhumyzda, türkmen halkynyň ruhunda bar. Türkmen halkynyň arzuwy ol hasyl bolmajak arzuw däl ekeni. Ynha, biziň şu günlerimizde hasyl bolan arzuwyň netijelerini görýäs. Ynha, Şirin gyzymyzyň ýaňky okap beren şygyrlarynda-da Garaşsyzlygymyz barada-da öz pikirini, öz kalbynyň beýanyny bize ýetirdi. Şu taýda men aýratyn bir zady belläp geçmek isleýän, olam ynha, Şirin gyzymyz ýaňy Magtymguly Pyraga bagyşlabam bir ýazan goşgusyny okap berdi-de. Bu ýylyň Garaşsyzlyk baýramçylygy aýratyn many-mazmuna eýe. Sebäbi Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň ruhy bütinleý başgaça. Biz şol azatlyk, parahatçylyk, adalat diýen düşünjeleriň hemmesini Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde görýäris. A şo zatlaryň hemmesem Garaşsyzlygyň bize beren sowgady, bize beren, görkezen ýoly hem şol ýoldan gidip barýan biziň halkymyzyň gazanan üstünlikleriniňem netijesi şol biziň belent, beýik şahyrymyzyň aýdan zatlarynyň hasyl bolanlygy bilen baglanyşykly. Onsoň has aýratyn bellemeli zat şol belent ýoldan, beýik ýoldan, ak ýoldan, dogry ýoldan hereket edilende Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary netijesinde türkmen halky öz bagtyna, bagtyýarlygyna ýetdi. Onnoňam biziň gazanan bagtymyz, bagtyýarlygymyz diňe öz halkymyza däl, eýsem dünýäniň halklaryna-da täsir edýär. Adamzada täsir edýär. Şonuň üçinem munda ýaňy Şirin gyzymyzyň okap beren goşgularynda birinjiden-ä Garaşsyzlyk diýen belent düşünje, ikinjidenem Magtymguly Pyragy diýlen bir äpet, ägirt şahsyýetiň, ägirt sütüniň bize beren ýol görkezen ýoly, bize beren aň-düşünjesi barada-da şygryňda beýan edýär. Munuň özi gaty gowy. Sebäbi haçan-da şol Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde öňe sürlen azatlyk, parahatlyk, adalat, ahlak düşünjeleri Garaşsyzlyk bilen birleşende biz şonuň netijesini görübilýäris. Şoň netijesine düşünýäris. Şony beýan etmegem elbetde siz ýaly ýaş şahyrlara nesip edýär hem-de ol siziň borjuňyz bolup durýar. Sag bol. Leýli, gezek seňki, başlaber. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyz günsaýyn täze ösüşlere, özgerişliklere beslenýär. Şeýle özgerişlikleriň, ösüşleriň sakasynda bolsa Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz biz ýaşlara okamaga, bilim almaga uly mümkinçilikleri döredip berýär. Ýurdumyzda toý-baýramlar uly şatlyk-şowhun bilen bellenip geçilýär. Ine, şeýle baýramçylyklaryň biri hem Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllygy. Bu baýramçylygy hem türkmen halky uly şatlyk-şowhun bilen belläp geçer. Şu men hem öz gezegimde Garaşsyzlyk barada ýazan goşgymy size okap bermekçi. Garaşsyzlyk. Garaşsyz döwlet diýip tutulýar adyň. Ýyl-ýyldan öňe barýas ädimme-ädim. Mydam belentde bol, ýatmasyn badyň, Gutly bolsun Garaşsyzlyk baýramyň. Şanly 33 ýyllygyň bu gün. Joşsun, telwa sursun, şatlansyn göwün. Toýuň gutlaýar bu gün türkmen iliň, Gutly bolsun Garaşsyzlyk baýramyň. Entegem Şol buýsanç bar göreçlerde. Kalbym joşýar Türkmenistan diýemde. Mertleň, gaýratlaryň gözbaşy sende, Gutly bolsun Garaşsyzlyk baýramyň. Beýik Ýeňşiň şanly toýy toýlanýar. Gerçekleriň, mertleriňdir bu Diýar. Ýöre türkmen, adyň dünýä tanaýar, Gutly bolsun Garaşsyzlyk baýramyň. Aşyk men. Bu gün öz yşygyn saçýar tebigat. Säher çagy dogýan Güne aşyk men. Gözel durar ýazda, gyşda her wagyt. Şol asmandan ýagýan nura aşyk men. Garagum Awaza ýatyr uzalyp. Köýtendag, Köpetdag gidýär boý alyp. Amyderýa akýar barha çarp urup. Şol derýalaň tolkunyna aşyk men. Bir ýanda serçesi, bir ýanda bilbil. Olaryň her biri saýraýan bir dil. Tebigat, meň saňa aşykdygymy bil, Seniň beren gözelligiňe aşyk men. Milli mirasymyz biziň baýlygymyz. Gupba, bilezik, gülýakadyr şaýlarymyz. Bezär gelin-gyzy hemem toýlarymyz, Ülkäm seniň mirasyňa aşyk men. Magtymguly, Azady akyldarymyz. Geçmişdäki gerçekler biziň barlygymyz. Öňlerinde baş egýäs bu gün barymyz, Watanym seniň taryhyňa aşyk men. Oguz han, Görogly, Gorkut atamyz. Söweşdiler münüp gyrat atymyz. Şu döwlet, şu millet biziň bagtymyz, Ýol ýoldaşy, gyratyňa aşyk men. Ak altyn, gara altyn önýär ilimde. Dermanlyk ot-çöpler ösýär sähramda. Watan senalarymyz mydam dilimde, Seniň bugdaý nanyňa-da aşyk men. Uludan tutulýar ilimde toýlar, Şowhun bilen geçýär her bir baýramlar. Meniň sesimi diňläň adamlar, Aýdym-saza, päk owaza aşyk men. Ýurdum barýar diňe ösüşlere sary, Ak mermerden gurulýar binalaň bary. Ak şäherim Aşgabat bagtymyň nury, Öňe barýan Watanyma aşyk men. Aşgabadym Aziýanyň merjeni, Hoşgöwünlik, dost-doganlyk mekdebi. Ähli şahyr aýdymçylaň melhemi, Arkadagly Watanyma aşyk men. Arkadag, ýurdumyň abraýyn arşa göteren, Ömrüň uzak bolsun beýik Arkadag! Biziň üçin uly işler bitiren, Ömrüň uzak bolsun beýik Arkadag! Bu gün siziň bilen bagtyýar halkym. Eziz mekan diňe ösüşde galkyn. Eserleriňiz bize çyragdyr ýalkym, Ömrüň uzak bolsun beýik Arkadag! Dünýä ýaň salyp dur bu gün Awaza. Ýürek joşgunlarymyz dönýär owaza. Dileýäris, uzak ömür ýaş size, Ömrüň uzak bolsun beýik Arkadag! Leýli sag bol. Ynha teletomaşaçylarymyz Leýliň okap beren şygyrlarynyň birinde Aşyk men diýen şygry bardy. Aşyk men diýen şygrynda Leýli biziň Garaşsyzlyk diýen düşünjämiziň many-mazmunyny doly açyp görkezipdir diýsek ýalňyş bolmaz. Sebäbi şol Garaşsyzlyk diýen düşünje haçanda şol edilen zatlaryň hem-de halka berlen zatlaryň, halkyň şu gün öz durmuşynda ýaşaýan, duýýan hem-de gazanan derejeleri bilen baglanyşykly özüniň bagtly hem bagtyýarlygyny duýýan pursatynda Garaşsyzlyk diýen düşünjäniň many-mazmuny açylyp görkezilýär. Sebäbi Garaşsyzlyk diýlende ýaňky halkyň ykbalynda bir täze döwür, täze bir bagtly pursat, bagtly, bagtyýar günler, bu zatlaryň hemmesi ýaňky Aşyk men diýşiň ýaly her bir ugurda, her bir zatda, durmuşdaky bolup geçýän, adamyň öz ykbalynda bolup geçýän iň bir ownuk, iň bir uşak diýilýän zatlarda-da Garaşsyzlygyň şol mukaddesligi, Garaşsyzlygyň berýän bagty şol goşgy setirlerinde görkezilýär. Munuň özi görýäňmi, şol goşgy döredilende, meselem, bir zada bagyşlanýar, emma şol bagyşlanan goşgudan başga-da onlarça, ýüzlerçe many çykaryp bolýar. Ana şonda goşgy öz maksadyna ýetýär. Geljekde-de şular ýaly biziň mukaddes temalar diýen temalarymyzdan gowy-gowy eserler döretmegiňi arzuw edýäris, Leýli. Sag bol. Gurbanmagt, gezek seňki. Başlaber. Baky bagtyýarlyga beslenen ata Watanymyzda her bir günümiz şanly senelere, toýdur baýramlara beslenýär. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalarynyň netijesinde bu günki günde halkymyz bagtyýar ýaşaýar. Bu bolsa, esasanam biz ýaşlara okamaga, öwrenmäge, döretmäge uly mümkinçilikler döredilýär. Ine, bu günki günlerde hem şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygyna türkmen halkymyz uly toýdur dabaralar bilen belläp geçýär. Biz ýaşlar hem, aýratyn-da döredijilik bilen meşgullanýan ýaşlarda her bir baýramçylyga kalbymyz buýsançly barýarys. Ine, şu ýerde men hem öz döreden Garaşsyzlyk hakdaky goşgymy okap bermekçi. Garaşsyzlyk halkyň nurly ykbaly, Beýik ösüşlerde bagtyň ak ýoly, Hasyl boldy bu gün arzuw-hyýaly, Türkmeniň buýsanjy, Garaşsyz Watan. Çar ýana uzaýar dostluk ýollarymyz, Ösüşin wasp edýär şirin dillerimiz, Abadan hem bagtyýardyr illerimiz, Waspyň dille dessan, Garaşsyz Watan. Şatlykdan doludyr her bir senesi, Aşgabadym şäherleriň seresi, Görklüdir sährasy, dagy, deresi, Topragyň keramat, Garaşsyz Watan. Arkadagyň paýhasyndan nur alyp, Arşa sary çykan bagt daňy atan, Baýdagyň parlaýar belende galyp, Asuda asmanly. Garaşsyz Watan, Türkmenistan. Toý toýlanýar, çar ýanda ýaňlanýar bagt mukamy. Rowaçlanýan gül diýar asudalyk mekany. Arşa galýar dünýäde abraýy şöhrat şany, Bagtyýar ilimiziň waspy dillerde dessan, Arkadagly Watanym, gül açýar Türkmenistan. Dünýe içre ýaňlanýar bagtyýarlyk aýdymy, Bu gün arşda parlaýar parahatlyk baýdagy, Nesillere görelde Arkadagyň aýdany, Aýdyň ýollar uzaýar şaly geljege bakan, Arkadagly Watanym, gül açýar Türkmenistan. Hanha, görüň meýdanda ýetişip dur ak altyn, Ojaklarda bereket eçilýär naz-nygmatyn, Bu toprakdan tapandyr halkymyz çüwen bagtyn, Gülgüzar ýaýlalary Erem deý bagy-bossan, Arkadagly Watanym, gül açýar Türkmenistan. Ak kepderi buýsançly gökde ýaýýar ganatyn. Gül diýar başda täjim, göz guwanjym, kamatym. Ýurt başynda gerçegi bagta çapýar ak atyn. Geljegimiz nurana, parahat zemin asman, Arkadagly Watanym, gül açýar Türkmenistan. Asyrlardan dowamat bu gün şanly taryhyň. Ýüregimde ylham bar, zybanymda tarypyň. Bagşyň namalar joşsa, waspyň söýlär şahyryň. Pederleň arzuwlany, gujagy jennet mekan. Arkadagly Watanym, gül açýar Türkmenistan. Goý, hemişe nur paýlap, ak Gün dogsun alnyňda. Mähir-mähribanlyk bar mertebeli adyňda, Öňe barýan gül Diýar, bedew atyň badynda, Bu gün toýuň şanyna joşa gelip giň jahan, Arkadagly Watanym, gül açýar Türkmenistan. Watanymyzyň geljegini ýaşlarda görýän Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz biz ýaşlara uly ynam bildirýär. Munuň şeýledigine Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döwet galamyndan syzylyp çykan ilkinji kitaby Ýaşlar Watanyň daýanjy atly kitabyny sowgat berdi. Bu bolsa biziň her birimizi begendirdi, buýsandyrdy. Şu ýerde Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biz ýaşlara sowgat beren Ýaşlar Watanyň daýanjy atly kitabyna bagyşlap ýazan goşgymy okap bermekçi. Ýaşlar Watanyň daýanjy. Dürden hazynany berdiňiz serpaý, Umyt arzuwyňyzy baglap ýaşlara, Arkadagly Gahryman Serdarymyz Sowgat kitabyňyzy sylýas başlara. Biz ýaşlar Watanyň daýanjy bolup, Yhlasly okarys, çekeris zähmet, Her ýörelgäňizi nusga edinip, Edýäris biz size arzuw päk niýet. Bu kitabyň sahypasyn bezäp dur. Ýaşlaryň bitiren ähli işleri, sport, ylym, bilim ulgamlarynda yhlas bilen gazanan ýeňişleri. Dürdäne paýhasdan syzylyp çykan bu kitap geljege baky nur saçar, biz ýaşlary ak ertire ataryp, belent maksatlara aýdyň ýol açar. Gurbanmyrat sag bol okap beren şygyrlaň üçin. Hormatly ýaşlar siz bir zady bilmegiňizi isleýän olam beýik işleriň hemmesi özüňi tanamakdan özüňi bilmekden başlanýar. Ilki bilen özüňi şol beýiklige belentlige taýýarlan wagtyň özüm şoňa taýýar men şo belentligi eýelärin şo beýiklige çykaryn diýen pursatyň haçanda özüňizde doly ynam dörän wagty Siziň döredijiligiňizde-de üstünlikler, netijeler gowy bolar. Şonuň üçin ynha Gurbanbatyň okap beren şygyrlarynda özüniň şol beýan edýän pikirlerini, beýan edýän zatlaryny birinjiden-ä beletligini hem-de ikinjidenem tüýs ýürekden şoňa baglydygyny görkezýän setirler, sözler bolup durýar. Munuň özi Garaşsyzlyk hakynda-da, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredijiligi bilen baglanyşykly. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzam, Arkadagly Gahryman Serdarymyzam hemme babatda bize, aýratynam ýaşlara, size görelde bolup durýar. Şo zatlar barada sen tüýs ýürekden bir çaga göwnüň bilen, ýaş gyzyň, dörediji gyzyň isleg-arzuwy bilen döreden setirleriň. adamlaryň aňyna-da, adamlaryň kalbyna-da aýratyn täsir edýär. Sebäbi o taýda şol päklik, arassalyk bar-da şol setirleriň, şol sözleriň özünde. Şonuň üçin geljekde-de biziň şu mukaddes temalar diýen temalarymyzdan eserleri has çuňňur, has düýpli işläp, ýokary derejede çeperçilik bilen biziň diňleýjilerimize, okyjylarymyza, tomaşaçylarymyza ýeter ýaly etseňiz, siziň döredijiligiňizde mydama üstünlik ýanyňyzda bolar. Sebäbi mukaddes temalar diýilýän, ha biziň şu günki gürrüň edip üç gyzymyzyňam okap beren şygyrlarynyň hemmesinde Garaşsyzlyk diýen mukaddes düşünje bar. Hem-de şol Garaşsyzlyk diýen düşünjäni şu derejä ýetiren, biziň aňymyza, biziň kalbymyza ornaşdyran, biziň durmuşymyza, her alan demimize ornaşdyran Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taryhy işleri, belent işleri, beýik işleri hem şo setirlerde öz mynasyp ornuna eýe bolýar. Sebäbi siz özüňiz ýaş, juwan, talyp, bagtly ýaşlar hökmünde, dörediji ýaşlar hökmünde şony her demde duýup durýaňyz. Şonuň üçin sag boluň, birinji tapgyrda okap beren şygyrlaryňyzy biz tomaşaçylarymyzam halandyr diýip umyt edýäs. Hormatly ýaşlar şu taýda men size birinji tapgyrymyz tamamlanandan soň şu zatlary aýtmak isleýän. Gahryman Arkadagymyzyň şol ýaşlara ýüzlenip aýdan sözleri bar. Millet hökmünde özüňi tanamak, milli kämillik we milli bitewülik ýörelgeleri Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň binýadynyň esasydyr diýýär. Görýäňizmi, şol size nähili akyl berýär Gahryman Arkadagymyz. Bu taglymat milletimiziň ruhy galkynyşydyr. Görýäňizmi, bu taglymat milletimiziň ruhy galkynyşydyr. Halklaryň arasyndaky gatnaşyklarda sazlaşygy üpjün etmegiň hem-de dost-doganlygyň rowaçlanmasydyr diýýär. Görýäňmi, şoň manysynyň, mazmunynyň nähili belentligi, nähili beýikligi, nähili giňligini Gahryman Arkadagymyz şular ýaly ýerde belläp geçýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň taglymaty türkmen halkynyň baý taryhyny öwrenmegi, halal ýaşamagy, parahatçylygyň, asudalygyň gadyryny bilmegi, milli mirasy, däp-dessurlary düýpli öwrenmegi we rowaçlandyrmagy, ähli gymmatlyklaryň seresi bolan Garaşsyzlygymyzyň, Bitaraplygymyzyň seresi bolan, ähli gymmatlyklaryň seresi bolan Garaşsyzlygymyzy, Bitaraplygymyzy berkitmegi ündeýän taglymatdyr diýýär. Görýäňizmi, şol Garaşsyzlyk hem Bitaraplyk diýen düşünjeleriň nähili belentligini hem-de şol taglymaty has düýpli ornaşdyrmak, her kimiň kalbynda, aňynda bolar ýaly, şol dünýäniň halklaryna-da ýetirer ýaly derejede bolmagynyň nähili örän möhüm zatdygyny Gahryman Arkadagymyz size nesihat berýär, size aýdýar. Siz hem öz durmuşyňyzda-da, okuwyňyzda-da, işiňizde-de, döredijiligiňizde-de şo zatlara, ynha, Arkadagymyzyň size beren maslahatyny, nesihatyny gollanyp hereket edersiňiz diýip umyt edýäris. Hormatly ýaşlar, şunuň bilen biz birinji tapgyrymyzy tamamlaýarys. Birinji tapgyrdan soň Alana akyl, bilene nakyl diýlen sahypamyz bar. O sahypada biz parasatly pikirleriň birnäçesini size hem-de teletomaşaçylarymyza ýetirýäris. Wezipeli ýa-da ýönekeý ynsan, kanun hemmä deňdir hem mukaddesdir, asyl manysynyň ýitmegi üçin ol ýekeje gezek bozulsa besdir. Biz şu Garaşsyzlyk hakynda gürrüň edenimizde mydama, meselem, ynha, agzybirlik hakynda, parahatçylyk hakynda, adalat hakynda, ahlak hakynda hökman gürrüň edýäris. Sebäbi adalat diýen düşünjäniň özi ol döwleti saklaýan sütün bolup durýar. Şoňa-da siziň her biriňiziň düşünmeli, özem şol döredijiligiňizde-de şo adalaty, ahlaklylygy mydama adamlaryň aňyna, kalbyna ýeter ýaly etjek bolup, şony öz eserleriňizde-de ulansaňyz gowy bolar. Adamzadyň owal-ahyr arzuwy ahlaklylyk ähli zadyň seresi. Görýäňizmi, bu taýda-da ahlaklylyk ähli zadyň seresi diýip gelýär. Kanun bolsa, ýagşy bilen ýamany hiç ýalňyşman ölçäp bilýän terezi. Ýene-de kanun hakynda gürrüň edip. Sebäbi kanunçylyk, kanun, adalat diýen düşünje her bir ynsanyň aňynda, kalbynda hem-de edýän hereketinde hökman bolmaly, şonuň esasynda ýatmaly zatlaryň biri bolup durýar. Sebäbi biziň ýurdumyz adalatyň ýurdy, adalaty esas edinen ýurt. Biziň halkymyzyň taryhyna seredeniňde-de biziň halkymyz mydama adalata, ahlaga hormat goýan hem-de şony berk saklan, berk tutan halk bolup durýar. Ynanç, ynsan üçin gudratly güýçdür, her işe baş goşsa, döremez ünji, ruhubelent bor, müşgil zat ýokdur, öňe alyp gider ony ynanjy. Ynanç diýen bir gudratly güýç bar. Haçanda sen öz edýän işiňe, etjek işiňe, öňde goýan maksadyňa ýetmek üçin ynanç bilen ädim ätseň, ol siziň gazanjak netijäňiz mydama ýeňiş bilen, üstünlik bilen soňlanar. Şoňa-da siz mydama taýýar bolmaly, sebäbi siziň öňüňizde tutuş bir döwür, tutuş bir durmuş, tutuş bir ömür ýatyr. Siz şoňa, ynha, görýäňizmi, ýokary okuw jaýynda, özem Döwletmämmet Azadynyň adyny göterýän okuw jaýynda bilim alýaňyz. Bu siziň borjuňyzy, wezipäňizi has-da ýokary derejä ýetirýär, has-da güýçlendirýär. Şunuň bilen Alan akyl, bilenden akyl sahypamyzam tamamlaýarys. Indi ikinji tapgyrymyza başlaýarys. Gepleşigimiziň ikinji tapgyrynda Şirin ýene-de gezek seňki. Bedewlerimiz. Tagty Süleýmandyr üsti bedewiň, Dal bedewiň taby dünýä ýaýrandyr. Bir ynsan deý düşbi saklar edebin, Üşüklidir, ynsan ogly haýrandyr. Wepadar hem biçak owadan gözler, Asly ganatlymyş diýýär öňňeler. Goç ýigitler bedew bilen beýgeler, Ýow gününde uçup öňe barýandyr. Türkmen durmuşynyň synmaz bölegi, Erdemlidir, bolar merdiň geregi. Ýigidiň bolmasa aty-ýaragy, Bimardyr ol mydam bagry girýandyr. Gözelligiň nusgasyna deňeler, Ýaryşlarda gaýta-gaýta ýer alar. Buýsançly dik başy çar paýa galar, Bedewiň tarypy arşa ýaýrandyr. Tugramda mynasyp ýeriňi aldyň, Halkyň taryhynda ösdüň, ulaldyň. Ulus-iliň buýsanjyna öwrüldiň, Türkmeniň bu başy saňa gurbandyr. Bedewlerimiz külli jahan seýleder, Hokranyp kişňeýip käte dezm eder, Arkadagym ak hanyny segreder, Berkarar ilimde waspyň her ýandyr. Mähriban enelerimiz, gözel gyzlarymyz biziň her bir öýümiziň, ojagymyzyň bezegidir. Men hem şu ýerde mähriban eneler hakynda size goşgym okap bermekçi. Mährem enelerimiz, gözel gyzlarymyz bu gün baýram nogul-nabat seçipdir. Erkana hem parahatdyr illerimiz, toýlar tutup desterhanyn açyp ýör. Gelin-gyzlar bu durmuşyň bezegi, Her öýüň gelşigi merdiň geregi, Uly-kiçi maşgalanyň diregi, El hünäri alys iller geçip ýör. Zenanlarymyz desse çemene meňzär, Owadan garagöz jerene meňzär, Daýym asyllydyr, özgeler geňlär, Görüm-görellesi dünýä seçip ýör. Zenanlarymyz desse çemene meňzär, Owadan garagöz jerene meňzär, Daýym asyllydyr, özgeler geňlär, Görüm, görellesi dünýä seçip ýör. Bu ömrümiň manysy sen. Süýji hyýal bilen bakyp, Diýjek bolsaň, ýüregim meň, Okaryn yşkdan dolan gözüňi. Bu ömrümiň manysy sen. Dünýäň darlygyn görmerin. Bir bolanda jan bilen ten, Şol janyma bolgun ýakyn, Bu ömrümiň manysy sen. Söý sen meni bir söz bilen, Goý, illerem görmesin geň. Ömrüň ömürdigin bildim, Çünki ömrüň manysy sen. Käte ýüregim gysanda, Hasrat bilen bolamda deň, Gel-de halas et sen meni, Bu ömrümiň manysy sen. Baryp bilmesem ýanyňa, Mensizlik jebrini sen ýeň, Emma ýeke goýman seni, Çünki ömrüň manysy sen. Arşy dünýä ýaýran mukaddes halylarymyz bu gün dünýä çykandyr. Türkmen halysy, elbetde, bu bakylygyň naýbaşysy bolup durýar. Çeper ellerimiziň dürdäne ellerinden dörän türkmen halysy hakynda şygyr ýazmazlyk mümkin däl. Men hem şu ýerde türkmen halymyza bagyşlap ýazan şygrymy okap bermekçi. Türkmen sährasynyň elwan gülleri Türkmen halysynda orun tapypdyr. Ezber zenanlarymyz gözüniň nurun siňdiripdir, halysyna çitipdir. Hyrydar köp bolupdyr dünýäde. Hindistanda, Çyn-Maçynda, Turanda. Marko Polo aşyk boldy görende, Arzuw eýläp bal kölüne batypdyr. Her çitimde halkyň geçmişi ýatyr. Sülük barmaklarynyň guçmuşy ýatyr. Türkmen iliň dünýä açmyşy ýatyr. Senetkärler şoňa akyl çatypdyr. Synny keser, ýerli-ýerden ses eder. Bir görenler gaýta-gaýta eseder. Melul bolup özge işin bes eder, Tarypyna ajap sözler gatypdyr. Ýaşyl tugum göller bilen bezeldi. Halyçy gözele döwran dolandy. Türkmen halysynyň güni bellendi. Arkadagym bu gün serpaý ýapypdyr. Hak hossardan halkym arka tapypdyr. Şirin sag bol okap beren şygyrlaryň üçin. Şiriniň okap beren şygyrlarynda biziň milli buýsanjymyz bedew, biziň milli buýsanjymyz haly hakynda goşgular bar eken, eserler bar ekeni. Şol eserlere gulak asamyzda ýene-de garaşsyzlyk diýen düşünjä, garaşsyzlyk diýen bagtymyza gaýdyp gelýär. Sebäbi biziň garaşsyzlygymyz biziň şol milli buýsanjymyz bolan bedewiň ýetmeli, eýlemeli ornuna ýetendigini, belentligini eýeländigini ýene bir gezek nygtap geçmek isleýäris. Sebäbi haly diýlen düşünjäniň özem gelin-gyzlarymyzyň elinden, el hünärinden döreýän, göz nurundan döreýän haly diýen bir belent düşünjäniň özem öz mynasyp ornuna diňe Garaşsyzlygymyzy alanymyzdan soň ýetdi. Munuň özi ýene-de bir gezek Garaşsyzlyk baýramçylygynyň nähili mukaddesdigini, mukaddesligi, nähili köptaraply, nähili çuň, nähili belent, nähili giňligini görkezýär. Şonuň üçin Şirin sag bol okap beren şygyrlaryň üçin. Ýöne umuman erkin tema diýlende, erkin temada has dürli-dürli pikir ýöretmeleriň bolmalydygyna özüň düşünýänsiň diýip umyt edýän. Geljekde erkin temadan döredýän eserleriň tematikasy bütinleý başgaça, has köp, has giň, has belent bolar diýibem umyt edýän. Sebäbi sende mümkinçilik bar, şol mümkinçiligem doly peýdalanmagyň gerek. Sebäbi peýdalanylmadyk mümkinçilik ol soňundan ahmyra dönýän duýgy-düşünjedir. Şondan häzir bolmaly. Sag bol. Leýli. Gül düşäýin ýollaryňa ejemjan, Seniň bilen dünýäm ýaza öwrülýär. Öz janyňdan berip her çaga bir jan, Sensiz ähli aklar gara görünýär. Gül düşäýin ýollaryňa ejemjan, Çünki seniň üçin döredilen güller. Gözel ýylgyrşyňdan alyp mähriňi, Bu dünýä seň bilen owadan görner. Gül düşäýin ýollaryňa ejemjan. Seniň bilen batly ursun gadamym. Kalbyma adyňy ýazyp müdimi, Her ädimim seniň üçin ataryn. Gül düşäýin ýollaryňa ejemjan. Ýüregiň dek päk bolsun bu durmuşyň. Gamlar gaça dursun dertler ýeňlesin, Gülüşiň dek Watanymyz güllesin. Gülmek isleýän. Durmuşymda diňe gowulyk görüp, Bu dünýäni has hem söýmek isleýän. Ählije gamlarymy bir gyra goýup, Diňe şatlyk bilen gülmek isleýän. Setirlerden setirlere ýol salyp, Günbe-günden has uly bir at alyp, Kerim aga deýin has hem bat alyp, Ýurdumyň şahyry bolmak isleýän. Köňüllere melhem yşygyn saçyp, Geljege owadan uzyn ýol açyp, Oturmakdan, sussupeslikden gaçyp, Ýüreklere umyt salmak isleýän. Elsizlere bir mylaýym el bolup, Dilsizlere gürleýän bir dil bolup, Her ýarany bitirýän bir em bolup, Kalplarda adymy goýmak isleýän. Men saňa kän zatlary aýtmak isleýän. Käteler dymyp, käte gürleşip. Ýöne sen düşüneňok muňa entegem. Sagatlarymyz geçse-de bile gürleşip. Men saňa kän zatlar aýtmak isleýän. Belki gözlerimden aňlarsyň muny. Diýip uzyn-uzyn garaýan saňa, dikip didelerňe didelerimi. Men saňa kän zatlar aýtmak isleýän. Pyşyrdap aýtsam eşdersiň belki. Aslynda kän zat däl ýekeje zady garşyňa geçip aýtmagym gerekdir ilki. Leýli sag bol. Leýliň okap beren şygyrlarynda-da, erkin temadan döreden eserlerinde ýaş gyzyň, ýaş dörediji gyzyň oý-hyýallary, pikirleri beýanyny öz derejesinde tapypdyr. Ýöne men şu taýda ýaşlarymyzyň hemmesine bir berjek maslahatym bar. Siz, aýratyn hem erkin temadan döreden eserleriňizde, meselem, Şirin ýa Leýli bolup döretseňiz, ol eser islendik derejede, ýokary derejede bolup bilmez. Siz, meselem, Şirin bolsaňyz, müň sany, müňlerçe Şirinleriň duýgy-düşünjelerini özüňizde jemlemeli. Ýa-da Leýli bolsaňyz, müňlerçe Leýlileriň duýgy-düşünjelerini özüňizde jemläp, şolaryň edip biljek, edýän, etmeli pikirlerini öz eserleriňize ýerleşdirmeli. Şonda ol eseriň güýjem, eseriň derejesem, belentligem başgaça bolar. Meselem, söýgi hakynda goşgy ýazjak bolanyňyzda, diňe özüňiziň görýän, özüňiziň başdan geçiren hem-de özüňiziň garaşan hem-de netije bermedik zatlar hakynda ýazsaňyz, ol bir hileki gaty dar çarçuwada bolar. Emma haçan-da şol, meselem, birnäçe özüňiz ýaly ýaş gyzlaryň, juwan ýaşlaryň başdan geçiren, başdan geçirip biljek wakalaryny, duýgularyny, hadysalaryny öz eserleriňize ýerleşdireniňizde, ol eseriň derejesi başgaça bolar, onuň täsirem başgaça bolar. Aýratynam şol erkin temadan döredýän eserleriňizde şoňa üns berseňiz gowy bolar. Sag bol Leýli. Gurbanmagt, gezek seňki, başlaber. Eneler. Sözleriňizde öwüt-nesihat bardyr. Giň törleriň ýüregi siz eneler. Her bir ädimiňize ýeňişler ýardyr, Toýlarmyzyň bezegi siz eneler. Her bir öýe ýagty şugla saçýaňyz, Gelenlere giňden gujak açýaňyz, Balaňyzy edep bilen guçýaňyz, Öý-ojagyň diregi siz eneler. Sözläňizde nur ýagýar ýüzüňizden, Ganyp bolmaz siziň mähiriňizden, Size alkyş aýdýas ak ýüregmizden, Ýaşaýşyň diregi siz eneler. Pyragy. Paýhasyny bütin äleme ýaýan, Şygryýetiň baky öçmez çyragy. Dünýäň syry oňa bolupdyr aýan, Ýüreklerde orun alan Pyragy. Nesillere mekdep her nesihaty, Wysal boldy ösüp arzuw daragty, Gör gülledi bu gün türkmeniň bagty, Arzuwy ak bagta rowan Pyragy. Belent ady belli bu gün çar ýana, Şygryn okap ylham gelýär zybana, Beýikleň beýigi, akyldar dana, Şan-şöhraty dünýä dolan Pyragy. Ýöredip Azadyň ata kesbini, Guwanyp synlaýas mährem keşbini, Nura besläp göwünleriň köşgüni, Halk kalbynda orun alan Pyragy. Kelamynda bardyr uly bir many, Şygyrlary ýatladyp dur ummany, Berkarar döwletiň täze eýýamy, Asylzada, ýagşyzada Pyragy. Gözel tebigatyň waspy. Bahar gelip begres donun geýipdir, Gül ülkämiň gözel tebigatynda. Daglarymyza ýaşyl haly ýazypdyr, Gül ülkämiň gözel tebigatynda. Her ýyl joşup gelýär bahar-ýazymyz, Deňiz, derýa, kölde ördek-gazymyz. Ýaň salýar äleme aýdym-sazymyz, Gül ülkämiň gözel tebigatynda. Daglardan şildiräp çeşme çaý akýar, Gün hem şöhlesini zemine dökýär. Türkmeniň gyzlary lälesin kakýar, Gül ülkämiň gözel tebigatynda. Baglarynda ösýär erik, alma, nar, Sährasynda selin sazaklary bar. Akja güller ýagan deýin gyşda gar, Gül ülkämiň gözel tebigatynda. Ýaýlasynda owlak-guzy oýnaýar. Guşjagazlar şirin sesli saýraýar, Her bir synlan gözellikden doýmaýar, Gül ülkämiň gözel tebigatynda. Gurbanmyrat sag bol okap beren şygyrlaň üçin. Gurbanmyratyňam döreden eserlerinde tebigat hakynda-da, ene hakynda-da, ene mukaddesligi hakynda-da setirler, bentler bar. Munuň özi her bir çaganyň, her bir ýaş juwan gyzyň ýüreginden çykaýjak ýyly, mähirli sözlerden emele gelen setirler, sözler, bentler bolup durýar. Sebäbi biziň ýaş şahyrlarymyzyň, aýratynam ýaş şahyrlarymyzyň ene, eje hakynda şygyr döretmeýäni, şygyr döretmedigi ýok. Sebäbi ene mukaddesligi hakynda biz Gahryman Arkadagymyzyň eserlerinde-de iň ýokary derejede gabat gelýäris, duşýas. Şol enä bolan gatnaşygy, enä bolan hormaty, enä bolan söýgüsi. hem-de şol peder-perzent gatnaşyklary bilen baglanyşykly zatlaryň hemmesi ilki bilen-ä Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň eserlerinde bar, ikinjidenem olaryň öz ömrüni, döredijiligini bagyşlan enelere bolan gatnaşygy, pederlerine bolan gatnaşygy olaryň özleriniň bitiren belent işlerinde, taryhy işlerinde halkyň ýokary derejede bagtly hem bagtyýar ýaşamagy üçin alyp barýan taryhy işleriniň her birinde görmek bolýar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şol maşgala terbiýesine berýän aýratyn ünsi olaryň özleriniň başdan geçiren hem-de özleriniň şu derejä ýetmeginde maşgala terbiýesiniň, ene-atanyň, pederleriň nähili uly uly hyzmaty, uly işi bitirenligi barada aýdan sözleri munuň özi her birimize görelde bolmalydyr. Şonuň üçin aýratynam ýaşlar öz döredijiliginde Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döreden eserlerini gaýta-gaýta okap, şondanam netije çykaryp, many alyp, ony özleriçe, öz kalplarynyň hem-de beýnileriniň öýjüklerinden süzüp geçirip, şonam öz eserlerine ýerleşdirseler, onuň täsiri bütinleý başgaça bolar. Şoňa-da sizde doly mümkinçilik bar. Gurbanmyrat, sag bol! Geljekde-de döredijilikde üstünlikler arzuw edýäris. Hormatly teletomaşaçylar, hormatly ýaşlar, şunuň bilen Bagtyýarlyk ylham gepleşigimiziň bu şu sanynyň ikinji tapgyrynam geçirip gutarýas. Ikinji tapgyrdan soň Kämilligi kämilleşdirmek sahypamyz bar. Şol Kämilligi kämilleşdirmek sahypamyzda-da şu gürrüňlerimiziň dowamy hökmünde bir zady aýtmak isleýän. Siziň her biriňiz, aýratynam ýaş ýazyjylaryň, ýaş şahyrlaryň her biri söz gudratynyň manysyna, şonuň belentligine, beýikligine doly düşünmelidir. Sebäbi söz gudraty diýilýän siziň ulanýan esasy ýaragyňyz, iş guralyňyz bolup durýar. Sebäbi siz söz baýlygyňyz, söz hazynaňyz gaty ýokary derejede, bol, baý bolmasa, eser döretmek bagtyndan mahrum bolarsyňyz. Döreden eserleriňizem bir-birini gaýtalap duran hem-de adamlaň aňyna, kalbyna ýetmeýän eserler bolar. Şonuň üçin söz baýlygyňyzy örän ýokary derejede baýlaşdyrmaly. Muňa-da sizde mümkinçilik bar, sebäbi siziň okýan okuw jaýyňyzyň özi, Magtymgulynyň pederi Döwletmämmet Azadynyň adyny göterýän institutda okýanlygyňyň özi eýýäm size köp zatlary öwredýär, köp zatlara borçly edýär. Şonuň üçin söz sungatyna aýratyn üns bermeli. Söz sungatynyň kämilligi siziň umumy kämilligiňiziň, şahyr hökmünde kämilligiňiziň esasydyr. Sebäbi söz hakynda islendik şahyrda setirlerem bar, sözlerem bar. Söz gözleri açar, ýüregi açar, Söz owazy kalplarymyza melhemdir, Söz ereder ähli gaýgy-gussany, Söz çöken göwne baky melhemdir. Ýa-da Magtymguly Pyragynyň aýdan setirleri bar, Gözüm gaýra düşmez, köňül eglenmez, Magtymguly sözlär tili türkmeniň. Men türkmeniň sözleýän dili diýip buýsanýar, görýäňmi, guwanýar. Sözleýän dilem, elbetde, söz bilen baglanyşykly, söz mukaddeslik bilen baglanyşykly. Sebäbi söz ähli zadyň başlangyjy, ähli zadyň esasynda söz diýen düşünje bar. Ýa-da Magtymguly Pyragynyň aýdan şular ýaly setirleri bar, Sözümi diňlese bir bilen belkä, Maksadym nesihat etmekdir halka, Sözüm nesihatdyr, bir gulak asyň, Bendesi men söze hyrydar guluň. Şol söze hyrydar bolan adamyň, guluň, men diýýän, menem bendesi diýýär, men diýýär şoňa hyzmat edýän adam diýýär-de. Ýetimi göreňde güler ýüz bergil, Goldan gelse oňa tagam duz bergil, Gamgyny göreňde ýagşy söz bergil, Entäni gollara hemaýat ýagşy. Görýäňmi şol hemaýat diýen sözüň özem ýekeje sözdür. Emma şol söz adamy üýtgedip bilýän zat. Şon ýaly gudratly zat. Meselem, söz biriniň elinde perman, biriniň elinde derman, biriniň dilinde gül, biriniň dilinde gülle. Söz ýarasy bitmeýär, ýarag ýarasy, tyg ýarasy bitýär. Görýäňizmi şol sözüň gudratynyň nähili belentligini? Siz şonuň üçin öz döredijiligiňizde ilki bilen şol söz diýen düşünjä doly düşünip hem-de şol şol söze hyzmat etmegem başarmagyňyz gerek. Ýa-da biziň hormatly şahyrymyz Gurbannazar Ezizowyň söz hakynda aýdan şu sözlerini, şu setirlerini size-de diňletmek isleýän. Sözüň agramyny ölçemez tonna. Ölçemez güýjüni million kilowat. Söz ýalaňaç pikire gyrmyzy dondur. Söz bar kime şapbat, söz bar kime bagt diýýär. Görýäňmi şol sözüň gudratyny? Ýaňky aýdyşym ýaly, biriniň dilinde gül, biriniň dilinde gülle. Biriniň elinde perman, biriniň elinde derman. Şolar ýaly gudraty bar. Ýa-da şahyr Atamyrat Atabaýew şeýle diýýär, Biz ýitmesek, sen ýitmersiň dünýäde, biziň barlygymyzda bolarsyň senem diýip ene diliniň şolar ýaly belent mertebeliligini belläp geçýär. Gahryman Arkadagymyzyň eserlerinde-de söz gudratyna, söz sungatyna aýratyn uly üns berilýär. Özem öz işinde-de döwlet Baştutany hökmünde, döwlet ýolbaşçysy hökmünde eden işlerinde-de biziň dil baýlygymyzy, sözlük hazynamyzy artdyrmak babatda-da Gahryman Arkadagymyzyň eden ägirt uly işleri bar. Ýa-da ýene-de Türkmenistanyň halk ýazyjysy Atamyrat Atabaýewiň şeýle sözleri bar, Ata-babalaryň sözlän dili sen, sen hüwdi, sen aýdym, sen datly kyssa, men seň bilen gam-gussamy unudýan, uzak ülkelerde ýüregim gyssa diýýär. Görýäňmi, söz hüwdi. Hüwdüde-de, enäň hüwdüsinde çaganyň ähli terbiýesi şo taýdan başlanýar. Ähli terbiýe hüwdüden başlanýar. Şonuň üçin şol hüwdüni döredýänem söz bolup durýar. Şonuň üçin söz diýlen düşünje munuň özi siziň her biriňiziň gije-gündiz ýadyňyzdan çykarmaly däl zatlaryňyzyň biri bolup durýar. Onnoňam siziň nä borjuňyz, wezipäňiz täze şygyrlar, täze eserler döretmek. Şonuň üçin ot ýakjak bolsaň ataş, ot ýakjak bolsaň odun gerek. Şeýle dälmi? Eser döretjek bolsaňam söz, eseri iň ýokary derejede döretjegem bolsaň, ýene-de söz gerek. Diýmek, söz siziň kämilleşdirmeli hem-de şonuň üsti bilen özüňizi kämilleşdirmeli şeýle gudratly güýç bolup durýar. Hormatly ýaşlar şunuň bilen Kämille kämilleşdirmek sahypamyzam geçirip gutarýas. Şunuň bilen şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Şonuň üçin aýtjak diýjek zatlaryňyz bar bolsa aýdybermeli. Şu pursatdan peýdalanyp, şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan bizi ýaşlara okamaga, döretmäge, döredijilik bilen meşgullanmaga uly mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, peder ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan döwletli tutumlary diňe rowaçlyklara beslensin! Şeýle ajaýyp pursatlarda şu ajaýyp döwri bize peşgeş beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Garaşsyzlyk baýramyny tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Bize baky bagtyýarlygy peşgeş beren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza öz talyp ýüregimden köp-köp sagbolsunlar aýtýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, eşretli durmuşyň bähbidine alyp barýan döwletli işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Hormatly ýaşlar, siziň hemmäňize sagbolsun aýdýan, biziň ýazgy otagymyza gelip, şular ýaly biziň tomaşaçylarymyza, biziň halkymyza öz döreden täze eserleriňizi ýetirenligiňiz üçin, okap berenligiňiz üçin siziň hemmäňize sagbolsun aýdýas hem size döredijilik üstünliklerinem arzuw edýäs. Siziň aýdan alkyş sözleriňize, sagbolsunlaryňyza bizem, biziň döredijilik toparymyzam, biziň teletomaşaçylarymyzam goşulýarlar. Sebäbi, dogrudanam, siz ýaşlar, aýratynam, talyp ýaşlar, dörediji ýaşlar Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň siz barada edýän aladasyny, her günde size döredýän mümkinçiliklerini siz biziň hemmämizden gowy bilýäňiz, şonuň nygmatlaryndan, mümkinçiliklerinden peýdalanýaňyz hem-de geljekde türkmen halkynyň ykbalynda uly işleri bitirip biljek hünärmenler, döredici adamlar bolup ýetişmegiňize-de doly mümkinçilik açylan. Şonuň netijesiniň hut şeýle boljagyna-da biz ynanýarys. Hormatly teletomaşaçylar, şunuň bilen biz Bagtyýarlyk ylham gepleşigimiziň şu sanyny geçirip gutarýarys. Siziň bilşiňiz ýaly, biziň mukaddes baýramçylygymyz, Garaşsyzlyk baýramçylygymyz. Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly senesi biziň her birimiziň ykbalymyzda aýratyn orna, aýratyn ýere mynasyp. Şonuň üçinem bizi şular ýaly bagtly hem bagtyýar döwürde, zamanda ýaşadýan Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza biz hemişe sagbolsun aýdýas, soňsuz sagbolsun aýdýas, soňsuz alkyş aýdýas. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Türkmenistanyň çuňňur hormatlanýan Prezidenti Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mukaddes baýramçylygymyz, Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly senesi bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Şular ýaly baýramçylyk bilen bütin halkymyzy gutlaýas. Sebäbi bu baýramçylyk biziň her birimiziň mukaddes baýramçylygymyz, biziň her birimiziň aňymyzda, kalbymyzda aýratyn orna eýe baýramçylyk bolup durýar. Şonuň ýaly-da Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary aman bolsun, alyp barýan ähli mukaddes işlerinde, taryhy işlerinde mydama üstünlikler, ýeňişler, rowaçlyklar hemralary bolsun! Sebäbi ol ýeňişler, ol üstünlikler diňe türkmen halkynyň bagty hem bagtyýarlygyna gönükdirilen däl, eýsem dünýäniň halklarynyň, umumy adamzadyň bagty hem bagtyýarlygyna gönükdirilen. Hut şonuň üçinem ýene-de bir gezek Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş aýdýan. Hormatly teletomaşaçylar, şunuň bilen Bagtyýarlyk Ylham gepleşiginiň şu sanyny geçirip gutarýas. Ýene-de ýaýlymda duşuşýançak, hoş sag boluň! Essalawmaleýkim mähriban ildeşler, eziz watandaşlar! Biz siziň her biriňize berk jan saglygyny, ýurt parahatçylygyny, asly halal agzybir ojaklaryňyza yrsgal-döwletiň, baky bagtyýarlygyň ýar bolmagyny, öýleriňizden bagtyýar çagajyklaryň gülki sesleriniň, ene hüwdüsiniň ýaňlanyp durmagyny arzuw edýäris. Türkmen halkyny parahatçylygyň aýdyň ýoly bilen ösüşiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan beýik işleri elmydama üstünliklere, rowaçlyklara beslensin! Mähriban ildeşler, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz siziň ählijäňizi baýramçylyk gepleşigimize tomaşa etmäge çagyrýarys. Bilşimiz ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz bu gün ähli ulgamlarda ösýär, ösüşiň täze belentliklerine beslenýär. Ýurdumyzda her ýylyň sentýabr aýynda mukaddes baýramlarymyzyň biri hasaplanýan Garaşsyzlyk baýramymyz ýurdumyzda uly toý derejesinde bellenip geçilýär. Ynha, Gahryman Arkadagymyzyň döreden şygryndan şygar bolan Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda hem ine, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy ýurdumyzyň ähli ýerlerinde bolşy ýaly, biziň Daşoguz welaýatymyzda hem uludan bellenýär. Ynha, biz mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy mynasybetli, ynha, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesi, şeýle hem Türkmenistanyň Zenanlar birleşmesiniň Daşoguz welaýat bölümi bilen bilelikde guramagynda baýramçylyk gepleşigini, ýagny tegelek stoluň başyndaky söhbetli gepleşigi size ýetirmekligi makul bildik. Mähriban ildeşler, biz bu gepleşigimizi welaýatymyzyň iň bir gözel künjeklerinde ýerleşýän, ýagny Daşoguz şäherinde ýerleşen Bagt köşgi toý-dabaralar merkezinde ýazga geçirdik. Ynha, bu günki gepleşigimize ýaňy belläp geçişim ýaly Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň işgärleri, ilkinji guramalarynyň başlyklary, işjeň agzalary gatnaşýarlar. Häzir sizi şu günki gepleşigimize gatnaşýan myhmanlarymyz bilen tanyş edeýin. Biziň bu günki gepleşigimiziň hormatly myhmany Daşoguz welaýat köpugurly hassahanasynyň başky işlerden boşadylan Kärdeşler arkalaşyklarynyň ilkinji guramasynyň başlygy, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty Ýeňiş Haýtjanow. Şeýle hem onuň sag gapdalynda Daşoguz şäher bagşylar muzeýiniň direktory Begenç Haknazarow. Begenç agamyzyň sag gapdalynda bolsa Akdepe etrabyndaky 52-nji orta mekdebiniň mugallymy, Kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzasy Çary Baýryýew. Şeýle hem şu günki gepleşigimiziň myhmany Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesiniň Guramaçylyk we medeni-köpçülik işleri bölüminiň esasy hünärmeni, Zenanlar guramasynyň işjeň agzasy Nazarowa Güljemal, şeýle hem şu günki gepleşigimize gatnaşýar, Daşoguz şäherindäki iňlis dili dersine ýöriteleşdirilen 29-njy orta mekdebiniň mugallymy, Zenanlar guramasynyň işjeň agzasy Annamedowa Jennet. Mähriban myhmanlar, siziň ähliňizi şu günki baýramçylyk gepleşigimizde hoş gördük. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda her bir günümiz taryhy wakalara, şanly senelere, toý-baýramlara ulaşýar-da, ynha, şu ýylky ýylymyz hem Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň bir turuwbaşdan hoş habarlara, şatlykly wakalara, taryhy senelere, toý-baýramlara ulaşdy. Ynha, tylla güýzüň dowam edýän şu ajaýyp günlerinde halkymyz ýene bir ajaýyp baýramçylygy belleýär-de, ýagny şu ýylky ýylymyzda bir şanly Garaşsyzlygymyzyň bir 33 ýyllyk toýuny toýlaýar. Ynha, ýurdumyz Garaşsyzlyk alan ýyllaryndan bäri, ine, eýýäm 33 ýylyň dowamynda örän köp wagta dowamynda ýerine ýetiriläýjek işler ýurdumyzda amala aşyryldy. Ynha, Gahryman Arkadagymyzyň başy başlanan döwletli tutumlar bu günki gün Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda mynasyp dowam etdirilýär-de, Ýeňiş aga, mümkin bolsa, siz bilen söhbetimizi şular barada dowam edäýsek. Köp sag boluň. Dogrudanam, ilki bilen sözümiziň başynda şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy bilen Gahryman Arkadagymyzy hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen halkymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýüregimden mähirli gutlaýan. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzyň her bir güni toýdur baýramlara, şanly senelere, taryhy wakalara beslenýär. Ine, mälim bolşy ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň peder ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda bu günki gün türkmen halkymyz eşretli zamananyň hözirini görüp ýaşaýar. Döwlet adam üçindir! Diýen Gahryman Arkadagymyzyň hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen parasatly syýasaty netijesinde bu gün Türkmenistan Watanymyz ösüşleriň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýar. Şu ýerde gysgaça Türkmenistanyň Mejlisi hakynda belläp geçsek, Türkmenistanyň Mejlisi kanun çykaryjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edaradyr. Konstitusion kanun Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan ýa-da ählihalk sala salşygynda kabul edilen Türkmenistanyň konstitusion gurluşygynyň esaslaryna düýpli täsir edýän kanundyr. Kanunyň has möhüm jemgyýetçilik gatnaşyklary düzgünleşdirýän esas goýujy ýörelgeleri we kadalary belleýän ählihalk sala salşygynda Türkmenistanyň Mejlisi Konstitusiýada göz öňünde tutulan halatynda bolsa Türkmenistanyň Prezidenti tarapyndan kabul edilýän kadalaşdyryjy hukuk namasydyr. Biz deputatlar bilen halkymyzyň arasynda bagtyýar durmuşyň bähbidinde amala aşyrylýan özgertmeleri ilat arasynda düşündirmek boýunça häzirki wagtda dürli ýerlerde maslahatlary, duşuşyklary geçirýäris. Olarda raýatlarymyzyň bagtyýar durmuşyny üpjün etmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň hem-de hukuk namalarynyň ähmiýeti giňişleýin düşündirilýär. Soňky ýyllarda raýat jemgyýetimizi mundan beýläk-de demokratiýalaşdyrmakda netijeli işler giňden ýaýbaňlandyrylýar. Bu aýdanlarymyza Garaşsyz döwletimizde üstünlikli amala aşyrylýan konstitusion özgertmeler, kabul edilýän döwrebap kanunlar doly şaýatlyk edýär. Milli kanunçylygymyzyň ösüş, özgerişli döwrümiziň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirilmegi raýat jemgyýetimiziň ösüşli ýolunyň rowaçlanmagyna itergi berýär. Demokratik ýörelgelere esaslandyrýan hem-de bu ugurda iň gowy dünýä tejribesini öz içine alýan Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletimiziň we jemgyýetimiziň mundan beýläk-de üstünlikli ösdürilmeginiň, halkymyzyň asuda we abadan durmuşyny üpjün etmegiň ygtybarly esasy bolup durýar. Ýurdumyzda durmuş-ykdysady ösüşine, medeni-ynsanperwer ulgamynda hem-de jemgyýetçilik-syýasy durmuşda häzirki wagtda gazanylýan üstünlikleriň geriminiň giňelmegi bilen häsiýetlendirilýär. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda döwleti hem-de jemgyýeti mundan beýläk-de demokratiýalaşdyrmak, raýatlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny giňeltdirmek, ýokary aň-düşünjeli, beden taýdan sagdyn şahsyýetleri kemala getirmek babatda giň gerimli işler amala aşyrylýar. Şeýle özgertmeler Arkadagly Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ylmy-tejribe taýdan esaslandyrylan taglymatyny iş ýüzünde durmuşa geçirýändigini görkezýär. Döwrümiziň Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer ýörelgesi bilen berk sazlaşykly bu taglymat täze eýýamyň milli ideologiýasynyň özenini düzýär we halkymyzy beýik üstünliklere ruhlandyrýar. Ýurdumyzda raýat jemgyýeti ähli taraplaýyn ösdürilýän, halk häkimiýetliginiň täze institutlary döredilýär we kämilleşdirilýär. Bize şeýle bagtyýar, eşretli zamanany döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Ýeňiş köp sag boluň beren ajaýyp gürrüňleriňiz üçin bizem size geljekde Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň her bir raýatymyzyň bagtyýar durmuşyny nazarlap kabul edýän kararlaryny permarlaryny halkymyzyň arasynda wagyz etmekde düşündirmek işlerinde alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Dogrudanam bu günki günde ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bir hatarda ýurdumyzyň saglygy goraýyş ulgamynda-da uly ösüşler gazanylýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Gahryman Arkadagymyz tarapyndan ýurdumyzyň saglygyny goraýyş ulgamyny ösdürmek ugrunda beýik işler durmuşa geçirilýär. Ynha, häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli künjeklerinde, ähli welaýatlarymyzda, etraplarymyzda döwrebap hassahanalar gurlup, bu günki günde olar halkymyza hyzmat edýär. Ine, şu ýylky ajaýyp ýylymyz hem biziň bir saglygy goraýyş ulgamynda zähmet çekýän ildeşlerimiziň bir durmuşynda hem ýatdan çykmajak bir ajaýyp ýyllaryň biri boldy. Arkadagly Gahryman Serdarymyz Daşoguz welaýatyna amala aşyran iş saparynyň çäklerinde, ine, Daşoguz welaýatynyň täze bekedini açyp ulanmaga berdi. Şeýle hem şol günüň bir dowamy hoş habarlara, şatlykly wakalara beslendi-de, ýagny Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň adyndan Daşoguz welaýat Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkezine Germaniýa Federatiw Respublikasynyň meşhur B. Braun kompaniýasy tarapyndan öndürilen dialog goşma kysymly enjamynyň şol hassahana sowgat berilmegi, munuň özi ýurdumyzda bir ilat saglygyny, halkymyzyň saglygyny goramak ugrunda alnyp barylýan beýik işleriň aýdyň subutnamasy bolýar. Ine, häzirki wagtda ýurdumyzda sanly ulgam hem yzygider kämilleşdirilýär. Geliň, hormatly myhmanlar, mähriban ildeşler, gepleşigimiziň şu ýerinde sanly ulgamyň kömegi arkaly Daşoguz welaýat Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkezinde zähmet çekýän lukmanyň berjek gürrüňlerini bilelikde diňläliň. Sag boluň. Men Daşoguz welaýat Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkeziniň reanimasiýa bölüminiň lukmany, Kärdeşler arkalaşygynyň agzasy Pirnazar Täçmyradow. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda bedew ady bilen öňe barýan Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň her bir güni toýdur baýramlara, buýsançly wakalara beslenýär. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda lukman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen Berkarar döwletimiziň gülläp ösmegi, halkymyzyň bagtyýar durmuşda bol-ellilikde erkana ýaşamaklygy ugrunda uly işler durmuşa geçirilýär. Ähli ugurlarda bolşy ýaly, saglygy goraýyş ulgamynda hem uly üstünliklere ýetilýär. Ýurdumyzda Garaşsyzlyk ýyllary içinde birnäçe döwrebap saglygy goraýyş, saglygy dikeldiş enjamlary gurlup ulanylmaga berilýär. Birnäçe saglygy goraýyş edaralarynyň durky täzelenip, dünýä ülňülerine laýyk gelýän enjamlar bilen doly derejede enjamlaşdyrylýar. Bulara mysal edip, 2022-nji ýylda Daşoguz welaýatynda iki sany dünýä ülňülerine laýyk gelýän iň kämil lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Saglygy goraýyş edarasy, ýagny Daşoguz welaýat köpugurly hassahanasy we Daşoguz welaýat onkologiýa hassahanasy açylyp berildi. Daşoguz welaýat Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkeziniň durky täzelenip, dünýä ülňülerine laýyk gelen enjamlar bilen doly derejede enjamlaşdyryldy. Bulardan başga-da, Daşoguz welaýatymyza 20 sany täze tiz lukmançylyk kömeginiň ulaglary sowgat edildi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda kabul edilen Saglyk Döwlet maksatnamasynyň esasy wezipeleriniň biri bolan çagalaryň saglygyny goramak döwlet syýasatynyň baş ugry bolup durýar. Şol sebäpli türkmen halkynyň Milli Lideri Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy döredildi we şol gaznanyň serişdeleriniň hasabyna ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, şol sanda Daşoguz welaýat Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkezine. Germaniýa Federatiw Respublikasynyň B. Braun kompaniýasynyň iň kämil enjamlarynyň biri bolan Dialog goşma kysymly emeli böwrek enjamynyň berilmegi ýurdumyzda çagalaryň saglygyny goramakda alnyp barýan işleriň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Bu emeli böwrek enjamy böwrek ýetmezçilikli çagalaryň ýaşaýşa bolan höwesini artdyrmakda, olaryň ýaşaýyş-durmuş hilini gowulandyrmakda, ömrüniň dowamyny uzaltmakda uly ähmiýete eýe bolup durýar. Mundan başga-da, haýyr-sahawat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna birnäçe doga kemislikli, esasan hem, doga ýürek kemislikli çagalar operasiýa edilip, olaryň saglyklary gaýtadan dikeldilip, olaryň ýaşaýşa bolan ynamy has-da artdyrylýar. Men hem öz gezegimde Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy hem-de ähli halkymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň halkymyzyň saglygyny goramakda, ýaş nesliň sagdyn, giň dünýä garaýyşly ýaşlar bolup ýetişmekligi ugrunda alyp barýan işleriniň hemişe rowaçlyklara beslenmegini, janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Pirnazar köp sag boluň beren gürrüňleriňiz üçin bizem size geljekde Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanyp halkymyzyň saglygyny goramak ugrunda alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Siziňem baýramyňyz gutly bolsun! Sag boluň. Elbetde türkmeniň toýuny aýdym sazsyz, bagşy-sazandasyz göz öňüne getirmek mümkin däl. Mähriban ildeşler geliň gepleşigimiziň şu ýerinde Türkmenistanyň halk artisti Sähetmämmet Rejepbaýewiň ýerine ýetirmeginde bir aýdym diňläliň soň gepleşigimizi ýene-de söhbetdeşlik arkaly dowam ederis. Bagt hem yrsgal dolmuş ojak öýlere, Galkynyşly barýas toýdan toýlara. Gahryman Arkadag çansyn ýyllara, Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Gahryman Arkadag şansyň ýyllara, Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Zamananyň parlak nur paýhasy, Beýik döwrüň sahawaty, sarpasy. Türkmen iliň belent dagday arkasy, Biz türkmen halkynyň Milli Lideri. Türkmen iliň belent dagday arkasy, Biz türkmen halkynyň Milli Lideri. Gün-günden şanymyz galýar belende, Siz beýikde gudrat içre keremde, Paýhas-parasadan arşyň deňinde, Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Paýhas-parasadyň arşyň deňinde, Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Zamanaň paýhasy, gaýraty dowmy, Abraýyň, mertebäň äleme doldy. Alkyşlaýar gadym türkmeniň kowmy, Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Alkyşlaýar gadym türkmeniň kowmy, Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Siz türkmen halkynyň Milli Lideri. Siz türkmen halkynyň. Mähriban ildeşler, eziz myhmanlar, ynha, bilşimiz ýaly, ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bir hatarda milli medeniýetimiz hem yzygider ösdürilýär, kämilleşdirilýär. Ine, bu günki günde Medeniýet halkyň kalbydyr diýen Gahryman Arkadagymyz tarapyndan başy başlanan özgertmeler Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan hem üstünlikli dowam etdirilýär. Bilşimiz ýaly, milli gymmatlyklarymyz, medeni mirasymyzyň birnäçesi Ýunesko-nyň Adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna girizildi. Munuň özi, ine, dünýä ýurtlarynyň biziň şeýle bir medeniýetimize uly hormat goýýandygyndan, biziň milli medeniýetimiz bilen içgin gyzyklanýandygyndan habar berýär. Ine, medeniýet we sungat işgärlerimize işlemek üçin, döretmek üçin, dürli-dürli eserleri döretmek üçin giň şertler, mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň ähli welaýatlarynda, hatda çetki oba ýerlerimizde hem medeniýet öýleri halkymyza hyzmat edýär. Elbetde, adama argynly zähmetden soň medeniýetde dynç almagy gerek. Her bir ildeşimiziň medeniýetde dynç almagy üçin ýurdumyzda ähli şertler, mümkinçilikler dowam etdirilýär. Begenç aga, mümkin bolsa, gürrüňimizi siz bilen şular barada dowam edäýeliň. Sag bol Baýram, dogry belläp geçdiň. Ynha, Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistanymyzda hasam şu Garaşsyzlyk ýyllary içinde medeniýet, sungat ulgamynda köp özgerişlikler boldy. Ynha, hemmämiziň bilşimiz ýaly, ynha, şu ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzda hem, şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy toýlanýan ýylynda hem dürli wakalara, medeniýet, sungat baýramçylyklarynyň sany barha köp boldy. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň özi bize baş halypamyz bolup dur. Sebäbi hiç zady gözden salanak Gahryman Arkadagymyz özüniň ajaýyp kitaplarynda şu medeniýet halkyň kalbydyr, ýa-da ile döwlet geler bolsa, şular ýaly ýa-da Parahatçylyk sazy, dostluk-doganlyk sazy atly ajaýyp eserlerinde hem şu bagşy sazandalarymyz barada, taryhymyzda ýaşap geçen sütün-sütün bagşy halypalar barada şo giň maglumatlary şol kitaplaryň, eserleriň içinde belläp geçýär. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň özi bir bize baş halypamyz bolup dur, ýaňam belläp geçişimiz ýaly. Şonuň üçin şol halypalary tirsegine galdyrmakda-da uly tagallalar edýär Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Ynha bizem özümiz hem Daşoguz welaýatynyň Medeniýet müdirliginiň, Daşoguz şäheriniň Bagşylar muzeýiniň agzybir işgärleri bolup, ynha şu ýyl, diňe bir 2024-nji ýylda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda, akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk toýy toýlanýan ýylynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen ine birnäçe halypa bagşylaryň, sazandalaryň özüniň bir belli ýubileý toýlaryny belläp geçdik. Sebäbi ynha Türkmenistanyň halk bagşysy Akjigül Myradowanyň 100 ýyllygyny, Türkmenistanyň halk bagşysy Magtymguly Garlyýewiň, Çuwal bagşy bolan ady bilen tanalýan Magtymguly Garlyýewiň bir ýüz doglan gününiň 135 ýyllygy, halypa bagşymyz Ýomut Gökleň ýolunyň ägirdi ussat bagşy Nazar Baganyň doglan gününiň 145 ýyllygy hem-de Türkmenistanyň halk bagşysy Bally Mätgeldiýewiň doglan gününiň 90 ýyllyk şanly toýlaryny belläp geçirdik. Uly şatlyk-şowhun bilen olaryň özüniň şägirtleri, onuň ýoluny dowam etdirijiler bilen Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bize halypa-şägirtlik ýoluny hem giňden açyp berdi. Ynha, sazyň, sözüň piri hasaplanýan Aşyk Aýdyň piriň mekany bolan Goýun 360 pirli Daşoguz welaýatynda bagşy-sazandalar diýseň kän. Geçmiş taryhymyzda ýaşap geçen halypalar, olaryň şägirtleri häzirki günde dowamyny dowam etdirýärler. Sebäbi Daşoguz welaýaty diýende bir dessançylyk sungatynyň has bir ösen welaýaty hasaplanýar. Şol dessanlaryň esasynda-da ynha Gahryman Arkadagymyz özi jaýdar belläp geçýär. Şol dessanlarymyzda biziň o gadymy o döwürlerde ata-babalarymyzyň nähili durmuşda ýaşanlygyny, olaryň bir edep-ekramyny, toý-dabaralary geçirişleri, hatda bir çagajyklaryň oýnaýan milli oýunlaryna çenli şol dessanlarymyzyň içinde eriş-argaç bolup geçýär. Şonuň üçin hem şu günki günde Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz şol geçmiş taryhymyzda ýaşap geçen halypalary ýa-da bir ussatlarymyzy, teatr işgärleri bolsun ýa-da bagşy-sazandalar bolsun, artistler bolsun, ine şolary hem atlaryny baky ebedileşdirmekde hem uly tagallalar edýär. Ynha, hemmämiziň bilşimiz ýaly, Türkmen milli konserwatoriýasyna Türkmenistanyň Gahrymany Maýa Kulyýewanyň ady dakylmagy, ýene-de ine ajaýyp akylly şäherimiz bolan Arkadag şäherimizde hem birnäçe sungat edaralaryna, ýagny çagalar sungat mekdeplerine, ýörite sungat mekdeplerine şu halypalaryň. Şolaryň atlarynyň dakylmagy bizi has-da bir medeniýet, sungat işgärlerini, bagşy-sazandalary has-da başyny göge diretdi. Ynha, hemmämiz bilýäs, ine, Görogly şadessanymyz hut şu biziň welaýatymyzda Pälwan bagşyň dilinden ýazylyp o kitap bolan şol Göroglynyň bir ajaýyp özüniň sungady, şonuň Göroglynyň at oýnadyşy diýip bir sazymyzam bar, şonuň dessanyň içinde-de hany Göroglynyň namasyndan bir nama aýtmasaň, Gyrata tans etdirip bolmaz diýen ýaly bir şoň jümleler bar. Gahryman Arkadagymyz şu zatlaryň hemmesinden oba taryhymyzy gowy bilýänliginiň şu ýerde alamaty. Sebäbine Arkadag şäherimizde hem atçylyk sirkine şu Görogly şahsyýetiň at dakylmagy hem gönden-göni şol dessanymyzda agzalýan ýaňky Göroglynyň hemme sungatlardan baş çykarýandygyny bir Görogly diýende bütin bir türkmen halkynyň bir edermenligi, watançy žanry şo ýerde keşbi göz öňüňe gelýär. Ynha, ýene-de belläp geçsek, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen, ýaňy hem belläp geçdiňiz, Baýram, birnäçe bir medeni sungat ýolumyzyň dowamat dowam etdirmek üçin bütin dünýä ýaýmakda uly işleri alyp barýar Gahryman Arkadagymyz. Ynha, dutarda saz çalmak we dutar ýasamak hem-de bagşyçylyk sungatynyň ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň görnükli sanawlaryna girizilmegi, diňe bir ol däl, ine, küştdepdimiz dünýäde bir abraýly guramalaryň sanawyna girizilmegi hem bizi has-da buýsandyrýar, guwandyrýar. Ynha, şu ýyl hem 2024-nji ýylda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzda hem ynha gadymy ak bugdaýyň watany bolan we Änew şäheriniň we türki döwletleriň bir medeni paýtagty diýip yglan edilmegi bolsa, munuň has-da bir ýene Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biziň medeniýetimize, sungatymyza goýýan bir uly sarpasynyň, hormatynyň nyşany hökmünde garaýas. Sebäbi şol ýerde hem ynha hemmämiz bilýäs, şol türki döwletleriň medeni paýtagty bolan Änew şäherinde uly şatlyk, şowhunly dabaralar geçirilip, şo ýerde Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hut özi gatnaşyp, şo ýerde uly bir baýramçylyk çäresi geçirildi. Oňa bütin türki döwletleriniň ähli ýurtlaryndan medeniýet, sungat işgärleri özüniň aýdym-sazlary ýa-da muzeý gymmatlyklary bilen, sergileri bilen gatnaşdy. Biziň özümiz hem şol sergilere gatnaşyp, Şolar bilen birek-birek bilen we tejribe alyşyp, öz muzeý işgärleri, muzeý işgärleri bilen aýdymçy sazandalar özüniň kärdeşleri bilen, egindeşleri bilen şo ýerde pikir alşyp, tejribe alşyp, sebäbi Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz daşary döwletlere gidende hem medeniýet, sungat işgärlerini hökmän öz ýanlary bilen alyp gidip, öz sungadymyzy dünýä ýaýmakda uly işleri bitirýärler. We bize şular ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza biziň hoşallygymyzyň çägi ýok. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy şanly Garaşsyzlygymyň 33 ýyllyk toý baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Toýlaryňyz toýlaşsyn! Begenç aga beren buýsançly gürrüňleriňiz üçin size köp sagbolsun aýdýarys. Bizem size geljekde ýurdumyzyň milli medeniýetini we sungatyny ösdürmäge özüňiziň mynasyp goşandyňyzy goşmak ugrunda çekýän tutanýerli zähmetiňizde elmydama üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Dogrudanam ýaňy sözüňiziň dowamynda belläp geçdiňiz-da, häzirki wagtda türkmen medeniýeti, türkmen dutarynyň sazy dünýäde ýaňlanýar. Ynha, ýurdumyzda Hawa, dünýä döwletleriniň arasynda geçirilýän halkara sergilerde, bäsleşiklerde, festiwallarda biziň medeniýet we sungat işgärlerimiz gatnaşýarlar. Ynha, muňa mysal edip, ýaňy-ýakynda Türkiýe Respublikasynyň Bursa şäherinde bir tans festiwaly geçirildi-da. Ana, şol festiwala dünýäniň birnäçe ýurtlarynyň medeniýet we sungat ussatlary gatnaşdylar. Ynha, biz teleýaýlym arkaly tomaşa etdik, şonda beýleki ýurtlardan gelen medeniýet we sungat işgärleri biziň ýurdumyzdan baran ildeşlerimiziň bir milli lybaslaryna, olaryň tans hereketlerine, ine, küştdepdi tansynyň bir aýratynlyklary bilen gyzyklanyp, oňa bir haýrangalyjylyk bilen, geňgalyjylyk bilen, uly höwes bilen tomaşa etdiler-da. Munuň özi näme, ýaňy belläp geçişimiz ýaly, şeýle bir milli medeniýetimiziň ýokary derejede durýandygyndan habar berýär-de. Tans festiwalynda, ine, biziň türkmen medeniýet we sungat işgärleri baýrakly orunlara mynasyp boldular. Biziň ýurdumyzda dogrudanam halypa-şägirtlik ýolam üstünlikli dowam etdirilýär-de. Halypalarymyz barada söz açdyk. Şu ýylky ýylymyzda halypalarymyzyň doglan günleriniň ýubileý baýramlaryny belledik. Gepleşigimiziň şu ýerinde hormatly myhmanlar, mähriban ildeşler! Halypalarymyzdan ine biziň günlerimizde dowam edip gelýän aýdymlary, ýagny welaýatymyzyň bir zenan bagşysy, Türkmenistanyň halk artisti Almagül Nazarowanyň ýerine ýetirmeginde bir aýdym diňläliň, soň gepleşigimizi ýene-de söhbetdeşlik arkaly dowam ederis. Ýar ýaralar ýara ýarma ýara musurmanlar halaýyklar däli köňlüm gelä joş olmasyn däli köňlüm eý joş olmasyn eý eý ýene bir ýagşy gel ýigide ýaman hatyn duş olmasyn. Her kişiniň ýaryma ýara öz zürýady, gel zürýady eý, jany hoşy eý, köňül kuwwaty, jany hoşy eý, eý, köňül kuwwaty. Eý, artsyn jomardyň gel döwleti, Muhammet eý, aş olmasyn, eý. Ýar bir yşk düşse gelle Eý adam serine gel gel serine Uky gaçyp eý köňül uruna Uky gaçar eý eý köňül urun eý Eý iki aşyk bir birine Ýakyn olsun daş olmasyn. Il içinde ýara ýarma ýara Özün öwer gel gel öwer Dag duman eý başdan agyr Dag duman eý eý başdan agyr Eý ýigide gel nogsany degir Namartlar ýoldaş olmasyn. Sözle-ha aşygym gel sözle, gel gel sözle, gel kyýamatlygyn gözle, gel kyýamatlygyn gözle. Eý Magtymguly syryň gizle, her namazda paş olmasyn. Eý. Magtymguly syrym gizle her namada paş olmasyn eý namartlar ýoldaş olmasyn. Mähriban ildeşler, ýaňy sözümiziň dowamynda belläp geçişimiz ýaly, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda ýurdumyzyň taryhynda alypdan harplar bilen ýazyljak wakalar boldy. Arkadagly Gahryman Serdarymyz Daşoguz welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Ana, şol iş saparynyň dowamynda hormatly Prezidentimiz Daşoguz welaýatynyň çäginde Balkan-Daşoguz ugry boýunça hereket edýän. ýokary woltly asma elektrik geçirijisini, şeýle hem her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik beketini açyp, halkymyza ulanmaga berdi. Dogrudanam bu günki günde ýurdumyzyň bir elektroenergetika ulgamy hem günsaýyn ösdürilýär, kämilleşdirilýär. Ýurdumyzda ine, Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz tarapyndan täze şäherler, şäherçeler, obalar döredilýär. Ynha, bu günki günde döredilýän şol täze mukaddes ojaklar, şol öýler ähli elektrik togy bilen bökdençsiz üpjün edilýär. Ynha, häzirki wagtda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ak patasy bilen açylan elektrik bekedi häzir halkymyza ýokary derejede hyzmat edýär. Gepleşigimiziň şu ýerinde sanly ulgamyň kömegi arkaly elektrik bekedinde zähmet çekýän ildeşlerimiziň berjek gürrüňlerini, baýramçylyk gutlaglaryny diňläliň. Soň gepleşigimizi myhmanlar bilen söhbetdeşlik arkaly dowam ederis. Sag boluň, men Daşoguzenergoönümçilik birleşiginiň kärdeşler arkalaşygynyň ilkinji guramasynyň başlygy Parahat Agylbaýew. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzda ähli pudaklar bilen bir hatarynda energetika pudagy ykdysadyýetimiziň aýratyn möhüm ugry hökmünde garalýar. Ony ösdürmeklige aýratyn unus berildi. Döwrebap iň kämil tehnologiýalar esasynda işleýän, dünýäniň iň öňdebaryjy kompaniýalaryň öndüren enjamlary oturdylan täze elektrik stansiýalaryň, elektrik beketleriň onlarçasy guruldy. Ynha, hemmämize mälim bolşy ýaly, hut hormatly Prezidentimiziň Daşoguz welaýatyna iş saparynyň çäklerinde özüniň gelip ak pata berip, gurlup ulanylmaga berlen Balkan, Daşoguz ugry boýunça güýjemesi 500 kilowolta deň bolan elektrik bekediniň özüniň ak pata berip açmaklygy biz energetikler üçin hem aýratyn bir buýsandyryjy wakalar boldy. Häzirki döwürde Türkmenistan özüniň elektrik energiýasyna bolan islegini doly kanagatlandyrýar. Elektrik energiýasyny daşary ýurtlara hem eksport edýär. Ýurdumyzda ozaldan işläp duran elektrik beketleriniň, elektrik geçiriji howa liniýalarynyň durky täzelenýär. Ýurdumyzyň ähli ýerlerinde elektrik geçirijileriniň müňlerçe kilometri çekildi. Garaşsyzlyk ýyllarynda kuwwatly elektroenergetika pudagynyň giň gerim bilen ösdürilýän hem-de onuň halkara energetika ulgamyna sazlaşykly goşulmagyna gönükdirilen energetika syýasatynyň yzygiderli we ynamly amala aşyrylýan döwrüdir. Şonuň bilen baglylykda, bu ulgamy ösüş depgini has-da ýokarlandyrýar we kämilleşdirilýär. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda biz ýaşlara işlemäge, zähmet çekmäge döredilip berilýän mümkinçilikler üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň mundan hem beýläk rowaçlyklara beslenmegini arzuw edýärin. Pursatdan peýdalanyp, şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy mynasybetli türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Parahat şu günki gepleşigimizde beren gürrüňleriň üçin sizede köp sagbolsun aýdýarys bizem size geljekde alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Pursatdan peýdalanyp bizem sizi şanly Garaşsyzlygymyň 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýas baýramyňyz gutly bolsun! Ynha ýurdumyzda Türkmenistan döwletimizde çaga dünýä inen gününden başlap uly aladalar edilýär. Ynha çaga dünýä inenden ol üç ýaşaýança ýörite döwletimiz tarapyndan kömek pullary, goldaw pullary berilýär. Ondan soňra ine ýurdumyzda ýörite 12 ýyllyk bilim hereket edýär. Umuman, ýaşlarymyza orta mekdebi tamamlandan soňra öz ukybyna görä, öz höwesine görä ýurdumyzda hereket edýän ýokary okuw jaýlarynda bilim almaga, şeýle hem zähmet çekmäge, ýurdumyzyň ösüşlerine özüniň mynasyp goşantlaryny goşmaga ähli şertler, mümkinçilikler döredilýär. Sizem indi ençeme ýyllardan bäri bilim ulgamynda zähmet çekýäňiz. Sözümiziň başyny ýurdumyzda hormatly Prezidentimiz tarapyndan ildeşlerimize okamak üçin, ýaşamak üçin döredilýän ajaýyp şertler hem mümkinçilikler barada başlaýalyň. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallasy netijesinde ýurdumyzda ägirt uly işler amala aşyrylýar. Bu işler, elbetde, türkmen halkymyz diňe ösüşiň ýoly bilen öňe gitmeginiň beýik başlangyçlaryna esaslanýar. Şeýle işleriň netijesinde halkymyzyň hal-ýagdaýy barha ýokarlanýar, beýik maksatlara barylýan ýollar has-da aýdyňlaşýar. Şonuň üçin-de, her bir dogýan günüň ak säherini alnyňa sylyp, eşretli, bagtyýar durmuşda ýaşaýanlygyňa guwanmalydyr, buýsanmalydyr. Çünki, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýurdumyzyň keşbiniň tanalmaz derejä ýetmegini üpjün edýän oňyn özgertmeleri durmuşa geçirmekde, kuwwatly bäsleşige ukyply döwlet hökmünde Türkmenistan Watanymyzyň halkara abraýyny artdyrmakda, täze döwrüň oýlanyşykly ýörelgesini esaslandyryp, döwletliligiň synmaz sütünini emele getirmekde bitirýän ägirt uly işleri, yzygiderli we maksada okgunly işleri bu günki günde öz beýanyny tapýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýurdumyzyň ykdysadyýetde, syýasatda, medeniýetde, sungatda, saglykda, sportda, şonuň bilen bir hatarda, bilim ulgamynyň ösmeginde, kämilleşmeginde hem birnäçe işleri durmuşa ornaşdyrýar. Ýagny Diýarymyzda ýaş nesilleriň tehnologiýalar dünýäsinden oňat baş çykarmaklaryna, olaryň köp dil bilmek ukyplarynyň ösdürilmegine oňaýly şertleriň döredilmegi, okatmagyň innowasion usullaryndan peýdalanmak arkaly, okatmagyň innowasion usullaryndan peýdalanmak arkaly okuwçy ýaşlarymyzyň tehnologiýalar dünýäsinden oňat baş çykarmaklary üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Şonuň netijesinde bu günki günde okuwçylarymyzda innowasion tehnologiýasynyň täsirliklerine bolan gyzyklanmalar gün-günden artyp barýar. Berkarar döwletiň täze eýýamyň Galkynyş döwründe Arkadagly Gahryman Serdaryň isleýşi ýaly, häzirki wagtda ýaş nesillerimiz tehnologiýalar dünýäsinden oňat baş çykarýarlar. Şeýle-de Arkadagly Gahryman Serdarymyz diýýär, ýaşlarymyzyň bilimli bolmaklary üçin ýurdumyzyň mekdebe çenli çagalar edaralaryndan başlap, orta, ýörite orta we ýokary okuw mekdepleriniň ählisini dünýä ülňülerine laýyk gelýän ýokary hilli kompýuter tehnologiýalary bilen üpjün edilmegi, ýagty okuw otaglarynyň, giň kitaphanalaryň döredilmegi, bu işleriň ählisi bolsa ýurdumyň ýaşlarynyň bilimli bolmaklygy üçin gönükdirilendir. Arkadagly Gahryman Serdarymyz her bir ýylymyzy şanly şygar bilen atlandyrýar. Üstümizdäki ýylyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip atlandyrylmagynyň hem öz manysy bardyr. Şeýle atlandyrylan ýylymyzyň başlanmagy bilen, Gündogaryň beýik akyldary Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlanan dabaralara giň gerim berildi. Çünki türkmeniň akyldar şahyry Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde ylmyň, terbiýäniň birnäçe ugurlary, şeýle-de adamzadyň ömür menzilleri birin-birin beýan edilýär. Ol bu gün Jeýhun bilen Bahry-Hazar arasynda ýaýylyp ýatan ümülmez giňişlikde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwri bolup ýaşaýar. Biziň eşretli, bagtyýar durmuşda ýaşamagymyz, yhlasly zähmet çekmegimiz üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli alyp barýan beýik işleri rowaç, janlary sag bolsun! Pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli ildeşlerimizi mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy bilen mähirli gutlaýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun! Tutýan tutumly işleri rowaç bolsun! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun döwletli arzuwlaryňyza bizem goşulýas gepleşigimize beren gürrüňleriňiz üçin size köp sagbolsun aýdýas. Bizem size geljekde ýagty ertirlerimiziň eýeleri bolan bagtyýar ýaşlarymyzy ylymly, bilimli, sowatly, watansöýüji kämil ýaşlar etip ýetişdirmek ugrunda alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäris. Türkmen aslyň dowamatdyr dowamdyr, Lebzim wepam dillerimde dogamdyr, Bu owazlar kalpdan çykýan owazdyr, Hak ýollarda hak işleri oňlalyň, Geliň toý gününde aýdym diňläliň. Mähriban ildeşler, ynha, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesi, şeýle hem Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Daşoguz welaýat bölümi tarapyndan taýýarlan şu gepleşigimizi aýdym-sazlar bilen dowam edýäris. Täze dogan aý sylyp ýüzüme, Dileg etdim. Çözgütleri il ykbalyn gülledýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Bedew bady bilen öňe barýarys, Uzaklary nazarlap iş görýäris. Gijeler sag ýatyp aman örýäris, Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Her bir işde peder ýolun ýöredýär, Halk bilen döwletli maslahat edýär. Çözgütleri il ykbalyn gülledýär, Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Her bir işde peder ýolun ýöredýär, Halk bilen döwletli maslahat edýär. Çözgütleri il ykbalyn gülledýär, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Mähriban ildeşler, hormatly myhmanlar, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklary ýurdumyzyň iň bir baýry jemgyýetçilik guramalarynyň biri hasaplanýar. Bu günki günde Kärdeşler arkalaşyklarynyň işgärleri, ilkinji guramalarynyň başlyklary, şeýle hem işjeň agzalary halkymyzyň arasynda, ildeşlerimiziň arasynda hormatly Prezidentimiziň bir Kararlaryny, Permanlaryny düşündirmek bilen bir hatarda birnäçe çäreleri yzygiderli geçirýärler. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Kärdeşler arkalaşyklarynyň alyp barýan işleri, şeýle hem öňde durýan wezipeleri barada Güljemal siz bilen söhbedimizi dowam edäýeli. Sag boluň Baýram. Dogrudanam, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň her bir güni taryhyň altyn harplaryna ýazyljak şanly wakalara beslenýär. Berkarar döwletimiz Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen bedew atly ösüşlere beslenýär. Ine, biziň ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda amala aşyrylýan her bir özgerişlikler, her bir özgertmeler biziň halkymyzyň göwün guşuny ganatlandyrýar. Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan içeri we daşary syýasatyna özümiziň ýürek buýsanjymyzy beýan etmek bilen bilelikde, raýatlarymyzda zähmet üstünliklerine ruhlandyrmakda jemgyýetçilik guramalary, şol sanda Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň hem uly paýy bardyr. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesi hem beýleki jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde ýurdumyzyň ösüşlerine, özgerişlerine özüniň sesini goşmak bilen, raýatlarymyzyň arasynda agzybirligi, jebisligi berkitmekde, şeýle hem zähmet howpsuzlygyny berjaý etmekde, zähmet goraglylygyny, şeýle-de zähmetkeş halka hemmetaraplaýyn goldaw, maslahatçy hökmünde, ýardamçy hökmünde çykyş edýän bir uly jemgyýetçilik guramalarynyň biri bolmak bilen, Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalary bilen kabul edilen Kärdeşler arkalaşyklary, olaryň hukuklary we işiniň kepillikleri hakyndaky Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda alyp barýar. Şu Kanunyň kabul edilmeginiň özi aslynda biziň halkymyzyň jebisligi, agzybirligi, şeýle hem onuň asuda, agzybir zähmet çekmekligi barada edilýän ýene-de bir aladanyň aýdyň subutnamasy boldy. Dogrudanam, şol Kanunda kärdeşler arkalaşyklarynyň guramaçylyk gurluşy barada, şeýle hem onuň ygtyýarlyklary barada, iş berijiler bilen gatnaşygy barada, wezipeleri barada, şeýle hem iş kepillikleri barada kesgitlenendir. Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesi häzirki wagtda ýedi sany etrap birleşmäni, şeýle hem 1200-den gowrak ilkinji guramany, şeýle-de 170 müňden gowrak kärdeşler arkalaşyklarynyň agzalaryny özüne birleşdirýän bir uly iri jemgyýetçilik guramasy bolup durýar. Biziň maksadymyz häzirki wagtda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan her bir syýasatyny, il bähbitli, ýurt ähmiýetli kabul edilýän kararlaryny, şol sanda, hususan-da, Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2022-nji, 2028-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasyny, şeýle hem Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, Türkmenistany. 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyna durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly özüniň wezipelerini kesgitleýär, şol boýunça hem meýilnamalaýyn esasda halk arasynda wagyz-nesihat çärelerini, medeni-köpçülik çärelerini, şeýle-de sport bäsleşiklerini, hünär bäsleşiklerini geçirmek arkaly halkymyzyň arasynda bir bitewiligi, jebisligi, agzybirligi berkitmek boýunça uly işleri alyp barýar. Ine, şu barada aýdylanymyzda, ýaňam halypalarymyzam belläp geçdi, biziň Gahryman Arkadagymyzam, peder ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz hem häzirki wagtda biziň ýurdumyzyň geljegi bolan ýaşlar babatda-da uly syýasat alyp barýar. Ýaşlar hakyndaky Türkmenistanyň döwlet syýasatyna laýyklykda, biz hem ýaşlar bilen içgin öwrenip, olaryň gyzyklanýan meseleleri bilen, olar bilen arasynda dürli häsiýetli bäsleşikleri guramak, gyzyklanýan meseleleri bilen gyzyklanmak babatda-da birnäçe işleri alyp barýar. Galyberse-de, Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň goşmaça talyp haklaryna ýylyň-ýylyna biziň welaýatymyzda bar bolan ýokary we ýörite orta okuw mekdepleriniň talyplary şol goşmaça talyp haklaryna mynasyp bolýarlar. Şol goşmaça talyp haklaryny alýan talyplar bilen hem biz özümiziň medeni-köpçülik çärelerimizi yzygiderli guraýarys. Ine, Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklary, şeýle hem Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşi, şeýle-de pudaklaýyn ministrlikler bilen bilelikde, galyberse-de, ine, ÝUNESKO-nyň işleri baradaky Türkmenistanyň Milli toparynyň sekretariaty bilen bilelikde hem dürli mazmundaky bäsleşikler hem yglan edilýär. Oňa mysal edip, ine, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda-da birnäçe bäsleşikler yglan edildi. Oňa welaýatymyzyň ähli derejedäki guramalarynda yhlas bilen zähmet çekýän kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzalary, işjeň zenanlar uly höwes bilen gatnaşdylar. Oňa mysal edip, ýylyň-ýylyna geçirilýän Gülüň owadan, Ýylyň zenany ýa-da Zerim bar, zergärim bar, bagtyýar zamanam bar. Şeýle-de Eli tagamly, hünärli gyzlar diýen ýaly. Ine, ýaňy-ýakynda bolsa Bilim ministrligi bilen bilelikde Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň, şeýle-de Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde yglan eden Hünärli nesil, röwşen geljek atly, şeýle-de umumybilim berýän orta mekdeplerinde hereket edýän gyzlar gurnaklarynyň arasynda-da birnäçe medeni-köpçülik çäreleri, şeýle-de hünär bäsleşikleri geçirilýär. Ine, haly gurnagy bilen baglanyşykly ýa-da gyzlar gurnaklarynyň iň bir mynasyplaryny öňe çykarmak maksady bilen şeýle bäsleşikler ýylyň-ýylyna yglan edilýär. Dogrudanam, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Gahryman Arkadagymyzam, Arkadagly Gahryman Serdarymyzam bir zenanlaryň mertebesini mukaddeslik saýyp, oňa uly sarpa goýýar. Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer ýörelgesinden ugur alýan hormatly Prezidentimiziň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen pähimlerinden ugur alyp, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýatynyň birleşmeleriniň şeýle-de ähli derejedäki guramalary hem özleriniň wezipelerini Berkarar döwletiň täze eýýamyna bolan buýsanjyny beýan etmek bilen, ilat arasynda agzybirligi, jebisligi pugtalandyrmak babatda beýleki jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde mundan beýläk hem wagyz-nesihat işlerini alyp barjakdygyny şu pursatda ýene-de bir gezek ynandyrasym gelýär. Pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly toýy bilen tüýs ýürekden mübärekleýärin. Bizi şeýle eşretli zamanada ýaşamaga, döretmäge, işlemäge ähli şertleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Güljemal köp sag boluň beren buýsançly gürrüňleriňiz üçin bizem size geljekde asuda ýurdumyzda toýly mekanymyzda ata Watanymyzyň ösüşleriniň bähbitlerine özüňiziň mynasyp goşandyňyzy goşmak ugrunda alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikleriň şowlulyklaryň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Eziz ildeşler bilşimiz ýaly Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan ýurdumyzda her bir ildeşimize ýaşamak üçin işlemek üçin döretmek üçin ähli şertler mümkinçilikler döredilýär. Ynha, özleri hakynda edilýän şeýle aladany duýýan türkmen halky bu günki günde döredijilikli zähmet çekýärler, ata Watanymyzyň ösüşlerine özleriniň mynasyp goşandyny goşýarlar. Ynha, ýurdumyzda her ýyl Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan halkymyzyň durmuş hal-ýagdaýyny gowulandyrmak barada birnäçe Kararlar, Permanlar kabul edilýär. Ynha, muňa mysal edip, şu ýylky ýylymyzyň bir ilkinji günlerinde, ýagny dokuzynjy sentýabrynda hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Ine, şol mejlisiň dowamynda birnäçe kararlar, çözgütler, permanlar kabul edildi. Ynha, şolaryň. Iň bir bellärliklisi, iň bir ýatda galyjysy, iň bir buýsandyryjysy bolsa, oba zähmetkeşleriniň durmuşynda bir ýatdan çykmajak waka boldy, ýagny şu ýylky 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap, pagtanyň, şeýle hem bugdaýyň döwlet satyn alyş nyrhlaryny ýokarlandyrmak barada hormatly Prezidentimiz Karara gol çekdi. Munuň özi ýer bilen bagry badaşan oba zähmetkeşlerimizi mundan beýläk hem has-da tutanýerli zähmet çekmäge ruhlandyrdy. Bular barada-da ýurdumyzda ähli ildeşlerimiz üçin uly aladalar edilýär. Ynha, muňa mysal edip şu ýylky ýylymyzda ýene-de hormatly Prezidentimiziň adyndan ähli welaýatlarymyz bilen bir hatarda Daşoguz welaýatynda hem ähli amatlyklary bolan döwrebap awtobuslaryň 200-e golaýy halkymyza sowgat berildi. Mähriban ildeşler, geliň gepleşigimiziň şu ýerinde sanly ulgamyň kömegi bilen Daşoguz awtoulag önümçilik birleşiginde zähmet çekýän ildeşimiziň berjek gürrüňlerini bilelikde diňläliň. Sag boluň. Men Daşoguz awtoulag önümçilik birleşiginiň Kärdeşler arkalaşygynyň ilkinji guramasynyň işjeň agzasy Orazgeldi Taýlakow. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzyň ykdysadyýeti ähli pudaklarda, şol sanda ulag-logistika ulgamynda gazanylýan üstünlikler günsaýyn ösýär we özgerýär. Muňa mysal edip, ähli welaýatlara, şol sanda biziň welaýatymyza Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan Türkmenawtoulaglary agentliginiň Daşoguz awtoulag önümçilik birleşigine täze Toyota Coaster kysymly orta synply we Toyota Hiace kysymly kiçi synply awtobuslaryň 200-e golaý sowgat berildi. Döwlet Baştutanymyzyň ýolbaşçylygynda ähli ulgamlarda ilata edilýän hyzmatlar barha kämilleşýär. Awtomobil hyzmatlardan peýdalanýan ýolagçylara ähli amatlyklar we ýeňillikler döredilýär. Daşoguz welaýatymyzyň çäginde ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň hilini has-da ýokarlandyrmak we medeniýetli bolmagyny gazanmak maksady bilen, birleşigimiz tarapyndan 15 sany şäher içi, 94 sany şäherýaka we ýedi sany şäherara ugurlar hereket edýär. Şular bilen bir hatarda, sanly ulgam hyzmaty giň gerimde alnyp barylýar. Ýolagçylara hyzmat edýän, dünýä ülňülerine laýyk gelýän awtoulaglarda ýurdumyzyň howa şertlerine laýyklykda sowadyjy we gyzdyryjy enjamlar bilen üpjün edilen. Birleşigimize degişli ýeňil awtoulaglar we awtobuslar GPS sanly monitoring arkaly gözegçilik edilýär we elektron ýol hatlary arkaly işler alnyp barylýar. Halkymyzy şeýle eşretli zamanada ýaşadýan Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Il, ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli, beýik tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Pursatdan peýdalanyp, şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Baýramyňyz gutly bolsun! Orazgeldi, size-de köp sagbolsun aýdýarys şu günki gepleşigimizde beren gürrüňleriňiz üçin. Bizem size geljekde alyp barýan işleriňizde elmydama şowlulyklaryň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Baýramyňyzam gutly bolsun! Mähriban ildeşler, bu günki günde ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bir hatarda bilim ulgamyny ösdürmek ugrunda hem beýik işler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinde çagalar baglary, orta mekdepler, ýokary okuw jaýlary döwrebap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan bilim ojaklary gurlup halkymyza peşgeş berilýär, sowgat berilýär. Ynha, şol bilim ojaklarynda bu günki günde türkmen ýaşlary bilim alýarlar, sowat alýarlar. Ynha, häzirki wagtda dünýä derejesinde geçirilýän halkara bäsleşiklerde türkmen ýaşlary baýrakly orunlara mynasyp bolýarlar. Jennet mümkin bolsa şular barada söhbetimizi siz bilen dowam edäýsek. Üstüne. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda eziz ata Watanymyz bedew bady bilen ösüşleriň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýar. Eziz Diýarymyzda Gahryman Arkadagymyzyň döwletli başlangyçlarynyň netijesinde Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda üstünlikler gazanylýar. Şol ösüşler, üstünlikler bolsa bilim ulgamynyň has-da öňe gitmegine uly ýardam berýär. Ine, ýurdumyzda ýylyň-ýylyna altyn güýzüň ilkinji günlerinde ak mekdepler, çagalar baglary açylyp ulanylmaga berilýär. Bu bolsa geljekde ýaş nesliň kämil bilim almagyna uly mümkinçilikler döredilýär. Açylyp ulanylmaga berilýän täze binalaryň dünýäniň ösen tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylmagy, multimediýa enjamlary, lingafon otaglary, şeýle-de, çagalaryň diňe bir bilim almak bilen çäklenmän, eýsem, hünär öwrenmeklerine-de ähli mümkinçilikleri döredýän ýörite gurnak otaglarynyň, gyzlar üçin haly gurnagynyň, tikinçilik gurnagynyň, oglanlar üçin agaç ussaçylyk gurnaklarynyň hereket etmegi, çagalaryň bilim almagy bilen bir hatarda, elbetde, ýany bilen hünär öwrenmeklerine-de giň mümkinçilikleri döredýär. Ýurdumyzda sanly bilim ulgamy giň derejede ösdürilýär. Sanly bilim ulgamynyň üsti bilen birnäçe teleköpri arkaly sapaklaryň geçirilmegi ýa-da mekdepleriň ählisiniň internet toruna birikdirilmegi bilen sapagyň dowamynda mugallymlaryň internet torundan sapakdan goşmaça maglumatlary okuwçylara öwretmäge giň mümkinçilikleri döredýär. Bu bolsa ýaş nesliň döwür bilen aýakdaş, tehnologiýa bilen bilelikde aýakdaş gitmegine, bilim almagyna giň mümkinçilikleri döredýär. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan ilkinji mekdebe gadam basan her bir birinji synp okuwçylara ýan kompýuterleriň sowgat berilmegi, ýaş nesliň sowat öwretmek döwründen eýýäm tehnologiýalardan baş çykarmaga, öwredilýän bilimleri kompýuter bilen bilelikde öwrenmeklerine uly mümkinçilikleri döredýär. Bu kompýuterlerde esasanam dürli öwrediji oýunlaryň üsti bilen çagalara sesleri, harplary, sanlary öwretmek bilen bilelikde sapagy has-da gyzykly gurnamaga mugallymlara ýakyndan ýardam edýär. Çagalaryň içinde bolup, şolara bilim berip, olaryň ak ýürekden Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlaryny, buýsançly gürrüňlerini eşideniňde, özüň mugallym bolup zähmet çekýänligiňe, bilim ulgamynda zähmet çekýänligiňe has-da buýsanjyň artýar. Şeýle hem ýurdumyzda birnäçe ders bäsleşikleri geçirilýär. Altyn asyryň altyn zehinleri atly bäsleşik çäklerinde ýurdumyzyň orta mekdepleriniň okuwçylarynyň arasynda ders bäsleşikleri geçirilip, okuwçylaryň iň zehinlileri saýlanyp alnyp, olara ýörite Bilim ministrligi tarapyndan hormat hatlary hemem mynasyp sowgatlar bilen sowgatlandyrylýar. Bu bolsa eýýäm ýaş nesliň kämil derejede bilim almagyna, olaryň alan bilimlerini bäsleşikleriň netijelerinde görkezmegine mümkinçilikleri döredýär. Diňe bir okuwçylaryň arasynda däl, Türkmenistanyň Bilim ministrligi, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň Milli merkezi tarapyndan mugallymlaryň, terbiýeçileriň arasynda hem Ýylyň mugallymy, Ýylyň terbiýeçisi atly bäsleşikleri yzygiderli guralyp durulýar. Bize şeýle ajaýyp zamanada işlemäge, zähmet çekmäge, Watana wepaly, kämil nesilleri terbiýeläp ýetişdirmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, belent başlary hemişe aman bolsun! Il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri rowaçlyklara beslensin! Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Toýlarymyz toýlara, baýramlarymyz baýramlara ulaşsyn, eziz watandaşlar! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun jennet döwletli arzuwlaryňyza bizem goşulýas bizem size geljekde alyp barýan işleriňizde elmydama şowlulyklaryň üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Hormatly myhmanlar şu günki gepleşigimize gatnaşyp beren Täsirli hem ajaýyp gürrüňleriňiz üçin size-de köp sagbolsun aýdýarys. Pursatdan peýdalanyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gyzgyn gutlaýarys. Şular ýaly toýly günler, ösüşli menziller halkymyzyň hemişelik hemrasyna öwrülsin, toýly günlerde didarlaşalyň! Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşoguz welaýat birleşmesi, şeýle hem Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Daşoguz welaýat bölümi bilen bilelikde taýýarlan gepleşigini geçirip gutarýarys. Gepleşigimiziň tamamlanyp barýan şu pursatlarynda biz siziň her biriňize ýene bir ýola älem gowulyklarynyň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Biz ýaşlara okamaga, öwrenmäge, halal zähmet çekmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan beýik işleri elmydama üstünliklere, rowaçlyklara beslensin! Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli halkymyzy tüýs ýürekden gyzgyn gutlaýas! Baýramyňyz gutly bolsun! Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň Innowasiýa maglumat merkezi tarapyndan ýola goýlan E-mekdep platformasy. E-mekdep platformasy arkaly siz çagalaryňyzyň mekdepdäki bahalary we mekdebe bolan gatnaşygy, okuw rejesi, geçilen temasy, öý işi, ders bahasy, gatnaşygy, çärýek bahalary, şeýle hem çagaňyzyň ugurlara we derslere görä höwesi bilen E-mekdep elektron günlüliginiň üsti bilen onlaýn usulynda günüň islendik wagtynda we islendik ýerde tanşyp bilersiňiz. E-mekdep platformasyny göçürmek üçin E-mekdep sözüni ýazmak bilen Google Play we App Store ulgamlaryna niýetlenip döredilen ýörite programmalary peýdalanyp bilersiňiz. Çagaňyzyň bilimine döwrebap tehnologiýaly E-mekdep platformasy bilen netijeli gözegçilik ediň we bilimini artdyryň. Çagaňyzyň bilimi siziň telefonyňyzda. Salam ýene hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ermenistan Respublikasynyň Prezidenti Wagen Haçaturýana, Premýer-ministri Nikol Paşinýana hem-de ýurduň ähli halkyna Ermenistan Respublikasynyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyza dürli ugurlarda ýola goýlan we özara hormat goýmak hem-de ynanyşmak ýörelgelerine esaslanýan dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň halklarymyzyň bähbidine mundan beýläk-de ösdüriljekdigine hem-de pugtalandyryljakdygyna ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Wagen Haçaturýana hem-de Premýer-ministr Nikol Paşinýana berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Ermenistan Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş hem-de rowaçlyk arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Alžir Halk Demokratik Respublikasynyň Prezidenti Abdylmajid Tebbuna we ýurduň ähli halkyna iki döwletiň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklylyga hem-de öňe gitmegi we gülläp ösmegi maksat edinmäge esaslanýandygyny, şeýle-de Türkmenistanyň ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini belläp, bu gatnaşyklaryň iki halkyň bähbidine mundan beýläk-de yzygiderli ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Abdylmajid Tebbuna tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Alžiriň dostlukly halkyna bolsa ösüş hem-de rowaçlyk arzuw etdi. Ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda möhüm ähmiýetli wakalary mynasyp garşylamak asylly däbe öwrüldi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramçylygynyň hormatyna her ýylda geçirilýän Halk Maslahatynyň mejlisi ähmiýetli wakalaryň hatarynda mynasyp orun alýar. Bu döwletli maslahata ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan Dürli wezipedäki we dürli ýaşdaky adamlar işjeň gatnaşýarlar. Döwletli maslahata gatnaşmak bagty miýesser eden adamlar Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilýän ýeri bolan paýtagtymyz Aşgabada gelip başladylar. Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin oňa gatnaşyjylar Arkadag şäherinden, Ahal, Balkan, Daşoguz, Lebap, Mary welaýatlaryndan ildeşimiz ýerli howa menzilleridir Demir ýol ýa-da awtomenzillerden Aşgabada ugramak üçin agzybirlik bilen jemlendiler. Olaryň ählisi ata Watanymyzyň beýik Garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda geçiriljek Halk Maslahatynyň mejlisine we baýramçylyk mynasybetli beýleki möhüm çärelere gatnaşjakdyklary üçin kalplary belent buýsanç we guwanç duýgulary bilen barýarlar. Welaýatlarymyzdan umumymilli foruma we beýleki ähmiýetli çärelere gatnaşjak ildeşlerimiz ýerlerden dabaraly ýagdaýda ugradyldy. Bu wakanyň hormatyna ugradylyş dabaralarynyň geçirilýän ýerlerinde medeniýet we sungat ussatlary çykyş edip, aýdym-sazlary bilen olaryň ruhlaryny hasam belende göterdiler. Dabara gatnaşyjylar Watanymyzyň ýüregi Aşgabada tarap ýola düşen ildeşlerimiziň sag-aman dolanyp gelmegini arzuw etdiler. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşmak üçin welaýatlardan paýtagtymyza gelýän ildeşlerimiz Aşgabadyň Halkara howa menziline, demir ýol menziline we awtoulag menziline gelip düşýärler. Olar milli myhmansöýerlik däpleri bilen mähirli hem-de aýdym-sazly çykyşlar bilen garşylandy. Munuň özi eýýämden Garaşsyzlyk baýramçylygynyň aýdyň alamatlaryny ýüze çykarýan göwün galkyndyryjy ajaýyp pursatlary emele getirýär. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar Garaşsyzlyk baýramçylygynyň dabaralaryna-da gatnaşarlar. Olaryň baýramçylyk günlerinde ýaşajak ýerleri kesgitlenip, ýerleşdiriljek ýerlerine barmaklary üçin ähli zerur şertler üpjün edildi. Bu bolsa ýurdumyzda döwletli tutumlaryň, şol sanda Halk Maslahatynyň Mejlisiniň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegine örän jogapkärçilikli we hemmetaraplaýyn çemeleşilýändigini aýdyň görkezýär. Bu çäreleriň guramaçylykly ýola goýulmagy bilen baglanyşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän döwlet syýasaty halkymyzyň abadan durmuşynyň üpjün edilmegine we ähli adamlaryň ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýete eýe bolan döwletli tutumlara işjeň gatnaşmagyna gönükdirilendir. Il-ýurt ähmiýetli möhüm meseleleriň çözgüdini tutuş halk bolup agzybirlikde kabul etmek asylly däbe öwrüldi. Munuň özi halkymyzyň taryhyň dowamynda döreden we dünýä nusgalyk Asyl ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede ösdürilýändiginiň we dowam etdirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýen paýhasly jümläni döreden halkymyz her bir meseläniň tutuş. tutuş il bolup agzybirlikde çözülmegi baradaky ýörelgä pugta eýerýär. Şol ýörelge bolsa Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen asyly şygaryny esasy ugur edinýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýip aýdan, ýüreklere jaýdar ornan ajaýyp şygarynda öz beýanyny tapýar. Ýurdumyzyň abadançylygynyň, halkymyzyň bagtyýarlygynyň we ykdysady ösüşiň bähbidine gönükdirilen döwletli tutumlar rowaçlyklara beslensin! Şeýle asylly işler ýurdumyzda dowamat-dowam bolsun! Ata Watanymyz Türkmenistanyň Milli Garaşsyzlyk gününiň belleniljek güni ýakynlaşyp gelýän şu günler paýtagtymyzyň ilatyna hyzmat edilişiniň hili we medeniýeti hasam ýokarlanýar. Çünki ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň şu ýyl belleniljek 33 ýyllygy hemmeleriň guwanjyny we buýsanjyny artdyrýar. Şu mynasybetli Aziýanyň berçin şäheri paýtagtymyz Aşgabadyň ajaýyp şaýollaryny we köçelerinde yzygiderli gatnap ilata hyzmat edýän Döwrebap awtobuslaryň ruhlandyryjy toý şygarlary bilen bezelmegi, Garaşsyzlyk baýramçylygyny hem-de bu beýik sene mynasybetli geçiriljek hemme beýleki möhüm çäreleri, şol sanda ýakynda geçiriljek Halk Maslahatynyň mejlisini dabaralandyrmaga bagyşlanan çäreleriň hatarynda mynasyp orun eýeleýär. Halkymyzyň beýik baýramçylygynyň barha ýakynlaşyp gelýän şu günlerinde alnyp barylýan işjeň görnüşleri özboluşly aýratynlygy bilen hasam tapawutlanýar. Şolaryň hatarynda paýtagtymyzyň ilatyna hyzmat edýän awtobuslaryň Ajaýyp baýramçylyk mynasybetli dürli täsirli şygarlar bilen bezelmegi aýratyn tarypa mynasypdyr. Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň halkymyzyň abadançylygy we eşretli durmuşy baradaky yzygiderli aladalary esasynda dünýäniň ösen döwletlerinden satyn alnan iň döwrebap derejedäki awtobuslaryň şu günler watançylyk mazmundaky şygarlar bilen bezelip, ilata hyzmat etmegi örän täsirli we ähmiýetli çäredir. Şoňa görä-de, şu günler awtobuslaryň hyzmatlaryndan peýdalanýan ildeşlerimiz alnyp barylýan şeýle işlerden ruhlanýandyklaryny aýdyp, munuň üçin Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyk bildirýärler hem-de ýakynda geçiriljek Halk Maslahatynyň mejlisiniň işiniň üstünlikli geçmegini arzuw edýärler. Döwrümizde sebitde deňi-taýy bolmadyk Arkadag şäherine bolan gyzyklanma barha artýar. Ýurdumyzda saparda bolýan myhmanlar döwrebap akylly şäher bilen tanyşmaga yzygiderli gyzyklanma bildirýärler. Ýakynda paýtagtymyzda uly üstünlik bilen geçirilen Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça Hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň nobatdaky mejlisine Türkmenistanyň oba hojalygynyň gazananlaryna bagyşlanan sergä we oba hojalyk ekinleriniň tohumçylygynda ýetilen sepgitler we öňde durýan wezipeler atly halkara ylmy maslahatyna gatnaşmaga gelen myhman Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça Hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň başlygynyň orunbasary, ylymlaryň doktory akademik Kuzmin Köpetdagyň eteginde gurlan häzirki zaman Arkadag akylly şäheri bilen tanyşdy. Gahryman Arkadagymyzyň binagärlik taýdan ýiti zehininiň önümi bolan, ýurdumyzyň iň döwrebap şäheriniň Akhan binasynyň ýanynda myhman degişli ýolbaşçylar tarapyndan mähirli garşylandy. Akhan binasy Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň başlygynyň orunbasary, ylymlaryň doktory, akademik Kuzminiň ünsüni çekdi. Ol binany ýakyndan synlamak bilen, onuň ýerine ýetiriliş aýratynlygyny aýratyn nygtady. Arkadag şäheriniň çäklerine gadam basan dessine özünde şeýle uly täsir galdyran şäher bilen tanyşmak myhmanda uly höwes döretdi. Döwrebap elektrobusa münmek arkaly hereket edip başlan tanyşlygyň çäginde myhmana Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasy barada gürrüň berildi. Bu ýerde az salym säginilende, myhmana akademiýa we onda döredilen şertlerdir mümkinçilikler barada gürrüň berildi. Akademiýada alnyp barylýan işler barada aýdylyp, bu ýerde talyplaryň nazaryýetde alan bilimlerini tejribede berkitmekleri ugrunda ähli şertleň üpjün edilendigi, ýaşlaryň atçylyk ulgamyna degişli milli ýörelgeleri özleşdirýändikleri barada nygtaldy. Şeýle hem hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda geçen ýyl açylyp ulanmaga berlen Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda şu ýyl Türkmen bedewiniň milli baýramynyň ilkinji gezek geçirilendigi bellenildi. Soňra Arkadag şäheri bilen tanyşlyk şäheriň ikinji tapgyrynda gurulmagy meýilleşdirilen Oba hojalyk uniwersitetiniň peýda boljak ýerinde dowam etdi. Bu ýerde myhmana guruljak täze ýokary okuw mekdebiň taslamasy, şekil çyzgylary görkezildi. Oba hojalygy boýunça alyma Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bildirýän talaplary esasynda oba senagat toplumynyň hemmetaraplaýyn sazlaşykly ösüşinde möhüm ähmiýeti boljak täze ýokary okuw mekdebiniň ähli desgalarynyň bu şäheriň binagärlik aýratynlygy bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirmek ugrunda tagalla edilýändigi barada gürrüň berildi. Şunda bellenilişi ýaly, oba senagat toplumyna degişli bilim ojaklarynyň, ylmy-barlag institutlarynyň gurluşygyna örän jogapkärçilikli, hemmetaraplaýyn çemeleşilýär. Binalaryň ýerleşdiriljek ýerleri ylmy esasda içgin öwrenildi. Şol bir wagtyň özünde degişli toplumlaryň ýanaşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylmagyna, ekologiýa talaplarynyň berk berjaý edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda hemmetaraplaýyn bilimli, ýokary hünärli, zähmetsöýer ýaş hünärmenleň ýetişdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunda ýaşlaryň häzirki zaman ylmyndan, dünýäň ösen tejribesinden, täzeçil tehnologiýalardan habarly bolmaklary hem-de olara berilýän bilimiň tejribe bilen utgaşykly alnyp barylmagy üçin zerur çäreler görülýär. Gurulýan oba hojalyk uniwersitetiniň täze binasam şol maksada gönükdirilendir diýlip, myhmana gürrüň berildi. Arkadag şäheri bilen tanyşlygyň dowamynda bu ýerde ýaýylyp ýatan üzümçilik meýdany alymyň ünsüni çekdi. Kuzminiň oba hojalykçy alym bolmagy, onuň bu ugra şeýle uly üns bermegini aýdyň görkezýär. Myhman bu ýerde ösdürilip ýetişdirilýän üzümleň, beýleki miweli baglaryň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Habar berlişi ýaly, bu ýerde üzümiň hem-de miweli baglaryň, şol sanda şetdalyň dürli görnüşleri ösüp ýetişýär. Bu künjekde üzümçiligi, bagçylygy ösdürip ýetişdirmek üçin oňaýly toprak-howa şertleriniň bardygyna üns çekilip, bu ugurda alnyp barylýan işler ýurdumyzda azyk üpjünçiligini pugtalandyrmak bilen bir hatarda, ekologiýa ýagdaýynyň gowulanmagyna mümkinçilik berýär. Çünki ýurdumyzyň dürli künjeklerinde miweli baglardan ybarat zolaklaryň meýdanynyň giňeldilmegi, üzümçiligiň ösdürilmegi gaýtadan işleýän senagatyň netijeliligini ýokarlandyrmakda, daşary ýurtlardan getirilýän önümleň ornuny tutýan önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmakda has-da möhümdir. Üzümiň täze görnüşleriniň ýetişdirilmegi ugrunda degişli işleň alnyp barylýandygyna üns çekilip, munuň bolsa öz netijelerini berýändigi, şunuň bilen baglylykda alynýan täze görnüşli üzüm tohumlaryna döwrebap atlaň dakylýandygy barada gürrüň berildi. Myhman bu ýerdäki dürli miwelerden dadyp gördi hem-de olaň tagamlaryna ýokary baha berdi. Kuzmin tanyşdyrmalary we berlen gürrüňleri diňläp, üzümçilik meýdanyny we her dürli almalary hem-de beýleki miweleri synlamak bilen, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyryjy geňeşi bilen hyzmatdaşlygy giňeltmegiň üzümçilik we beýleki miweçilik ugurlarynda uly mümkinçilikleri açjakdygyna ynam bildirdi. Tanyşlyk täze şäheriň giň gözýetimlere uzap gidýän gözelliklerini synlamak bilen dowam etdi. Myhmany ýurdumyzyň bu döwrebap we täze iri şäheri bilen tanyşdyrmak bilen, oňa tebigatyň ajaýyp künjeginde gurlan Arkadag şäheriniň aýratynlyklary barada gürrüň berildi. Kuzminiň gelen nobatdaky ýeri Arkadag şäheriniň häkimligi boldy. Bu ýerde oňa Arkadag şäherinde gurulmagy meýilleşdirilen oba hojalyk uniwersitetiniň binalar toplumynyň, ylmy-barlag, däneçilik we ekerançylyk institutlarynyň taslamalary hem-de şekil çyzgylary görkezildi. Tanyşdyrmagyň barşynda gurulmagy meýilleşdirilýän desgalaryň, oba senagat toplumynyň düzümleri üçin zerur bolan ylmy açyşlaryň, bu ugra degişli ylmy işleň ýokary derejede geçirilmegi ugrunda ähli zerur tagallalaryň edilmegine gönükdirilendigi nygtaldy. Bu ugurda ýaýbaňlandyrylan we meýilleşdirilýän maksatnamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagy ýurdumyzda azyk bolçulygynyň berkidilmeginiň, oba senagat pudagynyň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Bellenilişi ýaly, täze şäheriň keşbinde milli binagärligiň iň gowy däpleri binagärlik we bezeg babatda häzirki zaman usullary bilen sazlaşykly utgaşdyryldy. Bu ýerde halkara ölçeglere, şol sanda tebigaty goramak ulgamyndaky ölçeglere laýyk gelýän toplumlaýyn infrastrukturanyň döredilmegi şäher ýaşaýjylary üçin oňaýly ýaşaýyş-durmuş şertlerini üpjün edýär. Köpetdagyň ajaýyp dag eteklerinde ýerleşýän täze şäher öňdebaryjy sanly, maglumat-aragatnaşyk, ýaşyl tehnologiýalara esaslanýan akylly şäheriň aýdyň nusgasy. Bu ýerde ekologiýa ýaly möhüm ugra aýratyn üns berilýär. Desgalaryň gurluşygynda ekologik taýdan arassa serişdeler ulanyldy. Arkadag şäheriniň Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sebitinde durnukly, ýaşyl, howa üçin oňaýly we innowasion çözgütli şäherleri ösdürmek taslamasyna goşulýandygy baradaky güwänamanyň berilmegi bu ulgamda öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli çözülýändigine şaýatlyk edýär. Bular barada Arkadag şäheri bilen tanyşlygyň dowamynda myhmana gürrüň berildi. Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça Hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň başlygynyň orunbasary, ylymlaryň doktory, akademik Kuzmin Arkadag şäheri bilen onuň oba hojalyk we ekologiýa ulgamlaryndaky üstünlikleri hem-de bu ugurda amala aşyrylmagy meýilleşdirilýän beýleki işleň ählisi bilen tanyşmagyň özünde ýatdan çykmajak ýakymly täsirleri galdyrandygyny aýdyp, Täze döwrebap akylly şäher bilen ýakyndan tanyşmaga döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilik üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Men oba hojalyk boýunça geçirilen ýokary derejedäki halkara maslahata gatnaşmak üçin Türkmenistana geldim. Maňa sebitde ilkinji akylly şäher Arkadag şäherine gelip görmäge mümkinçilik döredi. Bu ýerde örän gysga wagtyň içinde şeýle ajaýyp şäheriň dörändigine haýran galdym. Bu ýerde ýaşamak üçin ähli şertleň döredilendigini belläsim gelýär. Bu ýere gelemde, sebitde deň-taýy bolmadyk akylly şäheriň Gahryman Arkadagyň tagallasy bilen bina bolandygyna, edil şoň ýalam şäherde ösüp oturan ösümlikleň, baglaňam alym Arkadagyň yhlasy bilen gurşalyp alnandygyna göz ýetirdim. Şeýle-de Arkadag şäherinde Ahalteke atçylyk akademiýasam ýerleşýär eken. Şoň ýalam bu ýerde ahalteke atçylyk toplumy, aýlawam bar. Türkmeniň ahalteke atlarynyň dörän ýerinde atçylyga bagyşlanan desgalaryň bina edilmegi aýratyn ähmiýete eýedir. Türkmen halky uzak asyrlaryň dowamynda ahalteke atlarynyň tohumyny ýitirmän biziň günlerimize çenli ýetirendikleri aýratyn buýsançlydyr. Özümem seçgiçi alym bolanym üçin muň ýeňil iş däldigini, örän köp zähmedi talap edýändigini nygtasym gelýär. Gahryman Arkadagyň ahalteke atlaryna bolan söýgüsine, bedew atda ynamly oturyşyna, ony ezberlik bilen çapyşyna hut özüm şaýat boldum. Men muňa türkmen halkynyň bedew atlara bolan belent söýgüsi diýip düşünýän. Şeýle-de men oba hojalyk uniwersitetiniň guruljak ýeri bilen tanyşdym. Geljekde bu ýokary okuwda bilim almak üçin dünýäniň dürli ýurtlaryndan ýaş talyplar gelerler. Menem şol ýaşlaň öňünde Türkmenistanda gazanylýan dünýä derejesindäki ösüşler barada leksiýalar bermäge geljekdigime söz berýän. Türkmen halkynyň beýik akyldary Magtymguly Pyragynyň şygyrlaryny örän gowy görýän, her gün diýen ýaly okaýan. Magtymguly Pyragynyň öňdengörüjiligi mende uly täsir galdyrýar. Onuň baryp on sekizinji asyrda türkmen halkynyň geljegi hakynda öz şygyrlarynda beýan edenleri bu günki gün amala aşdy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hormatly Prezidenti Gahryman Arkadagyň ähli başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýär. Men hormatly Prezidentiň häzirki wagtda ýurdy gülledip ösdürmekde alyp barýan dünýä ähmiýetli, ähli adamlaryň bähbidine gönükdirilen işlerine şaýat bolýan. Türkmenistanyň ýaş, başarnykly Prezidentiniň Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki abraýly halkara guramalarynyň gollamagyndaky alyp barýan örän wajyp işlerine diýseň buýsanýan. Türkmenistanyň halkynyň eşretli ýaşaýşyna bolsa men şu gezekki gelemde-de göz ýetirdim. Bazarlaryna, söwda nokatlaryna aýlanyp gördüm. Türkmenistanyň ösüşiniň dürli ugurlaryna bagyşlanan sergä aýlananymda türkmen halkynyň bolelin durmuşda ýaşaýandygyna anyk şaýat boldum. Men sergide türkmen halkynyň mele-myssyk çöregini dadyp gördüm. Oň tagamy henizem agzymdan gidenok. Ýanym bilen gelen gallaçylyk bilen bagly ylmy-barlag işlerini alyp barýan alymlaram ýörite çörek bişiriliş aýratynlyklary bilen tanyşdylar. Türkmen alymlarynyň döreden Serdar, Arkadag hem-de Pyragy diýlip atlandyrylan bugdaýlaryň täze görnüşlerem bu topraklara uýgunlaşanlygy, dykyzlygy, ýokumlylygy bilen tapawutlanýar. Ak bugdaýyň mekany bolan Türkmenistanda şeýle ýokary häsiýetli bugdaý tohumlarynyň bolmagy guwandyryjydyr. Pursatdan peýdalanyp Gahryman Arkadagy, Türkmenistanyň hormatly Prezidentini, ähli türkmen halkyny şanly Garaşsyzlygyň 33 ýyllyk toýy bilen gutlaýan. Şeýle-de men Gahryman Arkadaga, Türkmenistanyň hormatly Prezidentine alyp barýan tutumly işlerinde mundan beýlägem uly üstünlikleri arzuw edýän. Sag boluň! Paýtagtymyzda ýurdumyzyň beýik Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy mynasybetli giň gerime eýe bolan Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisi öz işini tamamlady. Üç gün dowam eden nobatdaky bu gözden geçiriliş ösüşiň aýdyň ýoluna düşen milli ykdysadyýetimiziň guwandyryjy üstünliklerini bütin aýdyňlygy bilen görkezdi. Diýarymyzyň ykdysadyýetini durnukly ösdürmek, bazar özgertmelerini öňe ilerletmek hem-de ilatyň durmuş şertlerini hasam gowulandyrmak döwlet syýasatymyzyň baş maksadydyr. Bu ugurda geljegi nazarlaýan tutumly maksatnamalar üstünlikli amala aşyrylyp, ykdysadyýetiň pudaklaryny diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmekde, tebigy serişdeleri aýawly, toplumlaýyn peýdalanmakda netijeli işler alnyp barylýar. Import edilýän önümleriň ornuny tutýan we eksport ugurly önümçilikleri ösdürmekde, innowasion sanly tehnologiýalary ornaşdyrmakda uly sepgitlere ýetilýär. Sergiň giň gerimli meýdançasynda milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklaryny döwrebaplaşdyrmak we diwersifikasiýalaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri, döwlet maksatnamalarynyň we innowasion taslamalaryň çäklerinde üstünlikli amala aşyrylýan çäreleri giňişleýin beýan edýän pudaklaýyn diwarlyklar ýerleşdirildi. Serginiň mazmuny häzirki wagtda Türkmenistanda ygtybarly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ösdürmegiň ileri tutulýandygy görkezilýär. Bu ugurda ykdysadyýetimiziň dürli ulgamlarynda, şol sanda ýangyç-energetika, senagat, gurluşyk, ulag-kommunikasiýa pudaklarynda alnyp barylýan işlere möhüm ähmiýet berilýär. Şol pudaklar türkmen ykdysadyýetiniň geljegi uly hem-de batly gadamlar bilen ösýän, maýadarlarda we potratçylarda uly gyzyklanma döredýän ugurlardyr. Bu ýerde dürli desgalaryň kiçeldilen nusgalary, şol sanda burawlaýyş, suw üpjünçiligi, yşyklandyryş, ýollary gurmak, işjeň dynç alyş we beýleki ugurlar boýunça innowasion işläp taýýarlamalar hem-de tehnologiýalar görkezildi. Hormatly Prezidentimiz innowasiýalary we döwrebap tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna gurluşyk pudagyny ösdürmegiň möhümdigi barada aýdyp, akylly şäher we akylly öý taslamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini, şeýle-de energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleriniň ýaşaýyş jaý gurluşygynda ulanylmagyny esasy wezipeleriň hatarynda kesgitledi. Şuň bilen baglylykda, Aşgabat-sitiniň we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň nyşanyna öwrülen Arkadag şäheriniň ägirt uly taslamalarynyň binagärlik şekil nusgalary serginiň esasy bezegine öwrüldi. Serginiň çäklerinde maliýe, ykdysadyýet we bank ulgamlarynyň diwarlyklary söwda pudagynyň işini guramakda geçirilen ykdysady özgertmeleriň oňyn täsirini beýan etdi. Obasenagat toplumynyň we söwda ulgamynyň hem-de welaýatlaryň häkimlikleriniň diwarlyklary sergide aýratyn orun tutdy. Olarda ýokary hilli azyk önümleriniň köp görnüşleri görkezildi. Harytlaryň köpdürlüligi soňky ýyllarda hususy telekeçiligiň önümçilik kuwwatlyklarynyň hasam ýokarlanandygyny, telekeçilik düzümleriniň döwrebap tehnologiýalar arkaly senagat taýdan ýokary derejelere ýetendigini görkezdi. Hususy pudagyň oba hojalygynda gazanan üstünlikleri, suw hojalygynda, atçylyk, maldarçylyk, tebigaty goramak, azyk, gaýtadan işleýän senagat ugurlarynda ýetilen belent sepgitleri beýan edýän diwarlyklar sergä gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýlelikde, mukaddes Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy mynasybetli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisi tamamlandy. Ol Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ösüşiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan Diýarymyzyň gazanýan üstünlikleriniň netijesinde halkymyzyň durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlanýandygyny aýdyň görkezdi. Bular barada Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy mynasybetli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň ýapylyş dabarasynda çykyş edenlerem aýratyn durup geçdiler. Çykyşlarda Watanymyzyň halkara derejesinde hemmetaraplaýyn ösüşini üpjün etmek arkaly şeýle ajaýyp zamanany döredendikleri üçin türkmen halkynyň Milli Liderine we döwlet Baştutanymyza hoşallyk we alkyş sözleri beýan edildi. Sergiň ýapylyş dabarasynyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar hormatly Prezidentimize biragyzdan ýüzlenme kabul etdiler. Häzirki günlerde giň gerimde ýaýbaňlandyrylýan çäreleriň baýramçylyk dabaralary bilen utgaşmagy möhüm ähmiýetlidir. Olar ýurdumyzyň ähli ugurlaryndaky ösüşleriniň özboluşly beýanydyr. Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň we Aşgabat şäher komitetiniň geçiren çäresi baýramçylyk dabaralaryna utgaşdy. Türkmenistanyň Ýokary kazyýetiniň we ýurdumyzyň Döwlet, hukuk hem-de demokratiýa institutynyň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk beýik gadamlaryň ganaty atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Türkmenistanyň Garaşsyzlygy Watanymyzyň berkararlygynyň we halkymyzyň bagtyýarlygynyň hem-de durnukly ösüşiniň maksatlaryna ýetmegiň kepilidir atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinde Türkmenistanyň şanly Garaşsyzlyk baýramynyň 33 ýyllygy mynasybetli hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüni esaslandyryjydyr atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe milli Garaşsyzlygymyzyň dabaralanmasy atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Maslahatda bilim ulgamynyň Garaşsyzlyk ýyllarynda ösüşi, türkmen ýaşlarynyň kämilleşmegi üçin döredilýän mümkinçilikler, alym hem Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly döredijiliginde Garaşsyzlygymyzy gözüň göreji deýin goramak barada ýazan mukaddes ündewleri barada halypa mugallymlar çykyş etdiler. Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda Garaşsyzlyk bilen galkynýar Watan atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Garaşsyzlyk erkinligimiz, parahatlygymyz, asudalygymyz, jebisligimizdir. Asudalygyň, agzybirligiň, jebisligiň bar ýerinde ösüşiň, özgerişiň, berekediň bolýandygyny, milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlar babatda ýeten derejesini açyk-aýdyňlygy bilen subut edýär diýip, çykyş edenler belläp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygynyň şanly baýramynyň öňüsyrasynda biri-birlerine utgaşyp gelýän taryhy wakalar türkmen halkynyň bagtyýarlygyny, berkarar döwletimiziň ösüşleriniň aýdyň alamaty bolup, ýüreklere ornaýandygy aýtdylar. Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Garaşsyzlyk berkararlygyň we bagtyýarlygyň gözbaşy atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Oň umumy mejlisinde Garaşsyzlyk bagtyýarlygyň binýadydygy, Garaşsyzlyk döwründe ylym-bilim ulgamlarynda gazanylan ösüşler, özgertmeler, Garaşsyzlygymyzyň taryhy kökleri hakynda çykyşlar diňlendi. Maslahata gatnaşyjylar Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli işleriniň hemişe üstünliklere beslenmegini arzuw etdiler. Halkara gatnaşyklar institutynda we welaýat merkezlerinde ýokary synp mekdep okuwçylarynyň arasynda Parahatçylygyň ýaş çaparlary atly hünäre ugrukdyryjy taslamasynyň saýlama tapgyry geçirildi. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeklerinden 800 den gowrak okuwçy gatnaşdy. Ýewropa Bileleşiginiň tehniki kömeginiň çäginde ýokary okuw mekdepleri üçin strategiýalar, QS we THA halkara reýtinglerinde üstünlik gazanmak we ýokary derejä ýetmek atly tema bagyşlanan çäre sanly ulgam arkaly Türkmen döwlet binagärlik-gurluşyk institutynda geçirildi. Türkmenistan Watanymyzyň baş baýramy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda geçirilen Garaşsyzlyk buýsanjymyz, bagtymyz atly baýramçylyk dabarasy turuwbaşdan ýokary galkynyşa eýe boldy. Onda çykyş edenler Garaşsyzlyk ýyllarynyň guwandyryjy gazananlary, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri barada buýsanç bilen söhbet etdiler. Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda Garaşsyz Watanymyzyň şan-şöhratyny dabaralandyrýan türkmen sporty atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet çeperçilik akademiýasynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Garaşsyz döwletimiziň ösüşleri şekillendiriş sungatynda diýlip atlandyryldy. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalar institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygy ösüşleriň we bagtyýarlygyň kepilidir diýlip atlandyryldy. Oguz han adyndaky Inžener-tehnologiýalar hem-de Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetlerinde geçirilen çäreler baýramçylyk dabaralaryna utgaşdy. Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda geçirilen çärä ýokary ruhubelentlik mahsus boldy. Onda hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleri netijesinde Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan üstünlikler belent heňlerde wasp edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika institutynyň, Berkararlyk etrap häkimliginiň, Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Berkararlyk etrap Geňeşleriniň bilelikde guramaklarynda Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 33 ýyllygy mynasybetli Garaşsyzlyk bagtyýarlygyň we rowaçlygyň girewi atly aýdym-sazly dabara geçirildi. Seýitnazar Seýdi adyndaky Türkmen döwlet mugallymçylyk institutynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly baýramçylygy mynasybetli Goý parlasyn has belentde parahatlyk baýdagy Garaşsyzlyk Bitaraplyk eýýamlaryň aýdymy atly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Ýagşygeldi Kakaýew adyndaky Halkara nebit we gaz uniwersitetinde geçirilen çäre ýokary okunentlige beslendi. Onda Garaşsyzlyk ýyllarynda hormatly Prezidentimiziň özgertmeleri netijesinde ýetilen belent sepgitler baradaky gürrüňlere uly orun berildi. Milli konserwatoriýada, Döwlet energetika institutynda geçirilen çäreler Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygyna bagyşlandy. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly baýramçylygy mynasybetli Türkmen oba hojalyk institutynda Hünärime hormatym bar, sarpam atly döredijilik bäsleşigi geçirildi. Onda talyp ýaşlar hünärine bolan söýgüsini, şeýle-de bu ugurdaky ukyp-başarnyklaryny, döredijilik zehinini çeper okaýşyň üsti bilen wasp etdiler. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Himiýa institutynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi we ýetilen belent üstünlikler atly maslahat geçirildi. Türkmen döwlet maliýe institutynyň guramagynda Aşgabat şägerinde ýerleşýän tebigy we takyk ylmy ugurly dersleri çuňlaşdyryp öwredýän ýöriteleşdirilen mekdepleriň ýokary synp okuwçylarynyň arasynda matematika dersinden bäsleşik geçirildi. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ýurdumyzyň ylym-bilim ulgamlaryny has-da kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän maksatnamalaýyn özgertmeleriň çäklerinde ýaşlaryň tebigy zehinini, başarnyklaryny, şahsy mümkinçiliklerini ýüze çykarmak we ösdürmek babatynda öňde goýulýan wezipelerini ýerine ýetirmek hem-de Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli geçirilen bu bäsleşik çekeleşikli häsiýeti bilen tapawutlandy. Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk instituty kompýuter grafikasy we elektrotehnika okuw derslerinden ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň gatnaşmaklarynda ders bäsleşiklerini geçirdi. Ders bäsleşigi sanly maglumat-kommunikasiýa tehnologiýalaryny ulanmagyň mümkinçilikleriniň giňeldilmegi zehinli talyplaryň ders we taslama bäsleşiklerine köpçülikleýin gatnaşmaklaryna mümkinçilik döredýär. Şeýle bäsleşikleriň geçirilmegi Türkmenistanyň okgunly ösýän bazar ykdysadyýetiniň innowasion tehnologiýaly pudaklary üçin ylmy gözleglere ukyply, çylşyrymly meselelere özbaşdak çözgüt tapyp bilýän zehinli ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam edýär. Türkmenistanyň Prezidentiniň çagalaryň tebigy zehinini, başarnygyny hem-de şahsy mümkinçiliklerini ýüze çykarmak we höweslendirmek boýunça berýän sargytlaryndan ugur alyp, Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersiteti tarapyndan Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Bilim ministrligi tarapyndan tassyklanan Tertibe laýyklykda umumy bilim berýän orta mekdepleriň ýokary synp okuwçylarynyň arasynda biologiýa dersinden bäsleşik geçirildi. Bäsleşigiň esasy maksady häzirki döwürde Türkmenistanyň bilim ulgamynyň dünýäniň ylym-bilim giňişligine sazlaşykly aralaşýan döwründe ýokary okuw mekdepleri tarapyndan umumy bilim berýän orta mekdepleriň okuwçylarynyň arasynda yzygiderli alnyp barylýan hünäre ugrukdyryş işleriniň çäklerinde tebigy ylymlaryň biri bolan biologiýadan zehinli ýaşlary ýüze çykarmak we orta mekdepler bilen ýokary okuw mekdepleriň arasynda hyzmatdaşlygy pugtalandyrmakdan ybaratdyr. Lukmançylyk uniwersiteti tarapyndan ýokary derejede guralan biologiýadan ders bäsleşigi oň düzgünnamasyna laýyklykda iki tapgyrdan, ýagny saýlawjy we jemleýji tapgyrlarynda geçirildi. Uniwersitetde Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli mekdep okuwçylarynyň arasynda biologiýa dersinden geçirilen bäsleşige gatnaşyjylar ýaş nesilleriň ylymly, bilimli bolup ýetişmekleri, dünýä derejesinde zehin-başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugrunda döredilýän giň mümkinçilikler üçin Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Garaşsyzlyk ýyllarynda ynsanperwer ylymlarynyň ileri tutulýan ugurlary atly ylmy maslahat Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar institutynda geçirildi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň Bagtyýarlyk, Köpetdag, Büzmeýin etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyýarlyk, Büzmeýin etrap komitetleriniň geçiren çäreleri ýokary ruhubelentlige beslenip, olarda buýsançly aýdym-sazly çykyşlara giň orun berildi. Aman Kekilow adyndaky mugallymçylyk mekdebinde Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 33 ýyllygy mynasybetli Mukaddes Garaşsyzlyk we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwri atly ylmy-döredijilik maslahaty we baýramçylyk dabarasy geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň guramagynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň welaýat, etrap, şäher Geňeşleriniň işgärleriniň we işjeň agzalarynyň hem-de Mejlisiň deputatlarynyň gatnaşmaklarynda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ak ýolundan öňe barýar bagtly ýaşlar atly çäre geçirildi. Mälim bolşy ýaly, Garaşsyzlyk ýyllarynda döwlet syýasatyna doly we dogry düşünýän, ony goldaýan ýaşlar kemala geldi. Syýasy taýýarlygy, şol sanda syýasy aňy, syýasy medeniýeti ýokary bolan ýaşlar Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir! Hormatly Prezidentimiziň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgesinden ugur alýan ýaşlar üstünlikleri wagyz edýärler. Çärä gatnaşanlar öz çykyşlarynda uly buýsanç bilen nygtap geçdiler we ýurdumyzy bagtyýarlyga ýetiren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş aýdyp, rowaçlyklary arzuw etdiler. Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýuna bagyşlanan baýramçylyk dabaralary Ahal welaýatynda-da barha giň gerime eýe bolýar. Şanly sene mynasybetli Ahal welaýat kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat zenanlar bölüminiň guramaklarynda geçirilen dabaralar göwün göteriji duýgulara beslendi. Şanly sene mynasybetli Kaka etrap häkimliginiň Medeniýet bölüminiň we Ýaşlar guramasynyň Ahal welaýat, Ak bugdaý, Bäherden we Kaka etrap Geňeşleriniň guramaklarynda geçirilen aýdym-sazly dabaralar ýokary ruhubelentlige beslendi. Demokratik partiýanyň Balkan welaýat, Türkmenbaşy şäher, Esenguly etrap komitetleriniň Bereket etrap häkimliginiň Ýaşlar guramasynyň Türkmenbaşy şäher we etrap Geňeşleriniň guramaklarynda geçirilen maslahat Galkynyşly gadamlaryň gözbaşynda Garaşsyzlyk diýlip atlandyryldy. Medeniýet ministrliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň hem-de Balkan welaýat häkimliginiň guramagynda Kitaphanalar asyrlaryň paýhas hazynasy atly maslahat baýramçylyk dabaralaryny utgaşdy. Daşoguz welaýat häkimliginiň, welaýat medeniýet müdirliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Ýaşlar guramasynyň welaýat we şäher Geňeşleriniň, welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň, Gyzyl Ýarymaý Milli jemgyýetiniň Daşoguz welaýat bölüminiň, Demokratik, Agrar we Telekeçiler partiýalaryň welaýat komitetleriniň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk dillerimiziň dessany ady bilen aýdym-sazly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Zenanlar guramasynyň Daşoguz welaýat bölümi Medeniýet müdirliginiň bilelikde guramaklarynda geçirilen çäre Garaşsyzlyk bilen bagta ýetenim, oň toýun tutýa eziz Watanym diýlip atlandyryldy. Zenanlar birleşiginiň Lebap welaýat bölüminiň, Türkmenabat şäher häkimliginiň, Ýaşlar guramasynyň welaýat hem-de Türkmenabat şäher Geňeşleriniň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk, ösüşleriň binýady, Türkmenistan dost-doganlyk mekany atly baýramçylyk maslahaty geçirildi. Agrar partiýanyň Lebap welaýat komitetiniň, welaýatyň Taryhy we ülkäni öwreniş muzeýiniň, welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk bilen Galkynan Watan ady bilen geçirilen baýramçylyk çäresi hem örän täsirli boldy. Mary welaýat şäher we Wekilbazar etrap häkimlikleriniň, Demokratik, Agrar, Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Mary welaýat komitetleriniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Mary welaýat birleşmesiniň, Ýaşlar guramasynyň Mary welaýat Geňeşiniň, welaýat zenanlar, bilim, saglygy goraýyş we medeniýet bölümleriniň bilelikde guramaklarynda baýramçylyk çäresi geçirildi. Sakarçäge, Baýramaly, Türkmengala we Ýolöten etrap häkimlikleriniň, Demokratik we Agrar partiýalarynyň Sakarçäge, Baýramaly, Türkmengala we Ýolöten etrap komitetleriniň bilelikde guramaklarynda geçirilen dabarada şowhunly çykyşlara giň orun berildi. Bagtyýar döwürde Galkynan Diýar, şanly Garaşsyzlyk toýun toýlaýar atly çäre Hydyr Derýaýew adyndaky mugallymçylyk mekdebinde geçirildi. Mary welaýat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebinde Garaşsyzlyk, milli buýsanjymyz atly aýdym-sazly dabara geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda şu gün 21-nji sentýabrda sagat ýigrimden 22 nji sentýabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 17-22 gradus, gündizine 27-32 gradus, kenarýaka etraplarynda bolsa 23-28 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on üç-on sekiz gradus, gündizine 27-32 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on üç-on sekiz gradus, gündizine 28-33 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on iki-on ýedi gradus, gündizine 29-34 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dokuz-on dört gradus, gündizine 25-30 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az-kem bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda on-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on bäş-on ýedi gradus, gündizine 30-32 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň ýigrimi ikisine magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Bular berjaý edilse, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň Innowasiýa maglumat merkezi tarapyndan ýola goýlan E-mekdep platformasy. E-mekdep platformasy arkaly siz çagalaryňyzyň mekdepdäki bahalary we mekdebe bolan gatnaşygy, okuw rejesi, geçilen temasy, öý işi, ders bahasy, gatnaşygy, çärýek bahalary, şeýle hem çagaňyzyň ugurlara we derslere görä höwesi bilen E-mekdep elektron günlüliginiň üsti bilen onlaýn usulynda günüň islendik wagtynda we islendik ýerde tanşyp bilersiňiz. E-mekdep platformasyny göçürmek üçin E-mekdep sözüni ýazmak bilen Google Play we App Store ulgamlaryna niýetlenip döredilen ýörite programmalary peýdalanyp bilersiňiz. Çagaňyzyň bilimine döwrebap tehnologiýaly E-mekdep platformasy bilen netijeli gözegçilik ediň we bilimini artdyryň. Çagaňyzyň bilimi siziň telefonyňyzda. Men Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Ýaşulular Geňeşiniň agzasy Ýazmyrat Atamyradow. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle hem peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly, öňdengörüjilikli, oýlanyşykly syýasy netijesinde eziz Watanymyz Türkmenistan gülleýär, gül açýar. Ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli pudaklarynda ägirt uly üstünlikler gazanylyp, gowşamaýan bady bilen täze sepgitlere tarap ynamly öňe barýar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragymyzyňam her bir güni uly zähmet üstünliklerine, ajaýyp özgertmelere, toýdur dabaralara beslenýär. Ine, bu günem bolsa şeýle şatlykly, toýly, dabaraly günleriň biri, ýagny Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine barýarys. Ýaşulular bolup, biz muňa begenýäris, buýsanýarys. Guwanýarys. Sebäbi türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz hem-de peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyz däp bolşy ýaly her ýyl Halk Maslahatynyň nobatdaky sany geçirilende ýurduň ähli gatlaklaryndan wekiller gatnaşdyrylyp, uly döwletli maslahatlar geçirilýär. Bize bolsa ol bir halk bilen her bir işde ara salýanlygyny, halkymyz bilen geňeşýänligini, geňeşli biçilen donuňam gysga bolmaz diýen bir türkmeniň nakyly bar-da. Şonuň üçin ýurdumyzam dan ýyl-ýyldan ösýär, pajarlaýar, gülleýär, ösýär, biz muňa diýseň guwanýarys. Indi häzirem bolsa gözel Aşgabat şäherine barýarys. Indi o ýerde bolsa Maslahatlar köşgünde nesip bolsa Hormatly Prezidentimiz hem mejlisde öz taryhy çykyşy bilen çykyp geplär. Gahryman Arkadagymyzam ýurdumyzda edilen işler barada, ediljek işler barada taryhy çykyşlar ederler we döwlet bähbitli, halk bähbitli birnäçe çäreler, çözgütler, kararlar kabul ediler. Bize bolsa halkymyzyň mundan beýlägem has eşretli durmuşda ýaşamagy alyp barar. Ine, biz görýäris, ýyl-ýyldan halkymyzyň ýagdaýy gowulanýar, ösýär. Çagajyklarymyzy görýäňmi, ýurdumyz parahat, ilimiz bir asuda, eliň uzadan ýeriňe ýetip dur. Bir arkaýyn ýatyp, arkaýyn turýarys. Bu nälik bagt, bagtly döwletiň bir sakasynda Gahryman Arkadagymyz dur. Arkadagly Gahryman Serdarymyz dur. Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş şygary. syýasatynyň durmuşa geçirilýändigini biz görýäris. Halkymyzyň bir bagtyýarlygy ugrunda, mundan hem has eşretli durmuşda ýaşamagy üçin gije-gündiz alada edýän, ýurdumyzy ösen ýurtlaryň deňine ýetirmek üçin, dünýä nusgalyk ýurda öwürmek üçin ähli tagallalary edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, mertebeleri mundan hem has belent bolsun! Olaryň il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri mundan buýana-da rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin! Şu pursatdan peýdalanyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy bilen hem-de Gahryman Arkadagymyzy, şeýle hem hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy hem-de ähli halkymyzy ähli ýaşulularyň adyndan tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Goý, olaryň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeleri belent bolup, il-ýurt bähbitli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Toýlarymyzam toý ulaşsyn! Men Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Annapolat Orazow. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli ulgamlarynda ägirt uly üstünlikler gazanyp, bedew bady bilen täze sepgitlere, beýik sepgitlere ynamly öňe barýar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň her bir güni uly zähmet üstünliklerine, ajaýyp özgertmelere, taryhy pursatlara, toýdur dabaralara beslenýär. Ynha, bu gün hem biziň Balkan welaýatymyzdan il sylagly ýaşulularymyz, kümüş saçly enelerimiz, edara-kärhanalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleri bolup, gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda geçiriljek maslahata barýar. Elbetde, bu maslahat her ýylda biziň ýurdumyzda däbe öwrüldi. Her ýyl şanly Garaşsyzlygymyzyň öňüsyrasynda Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda Aşgabat şäherimizdäki Maslahatlar köşgünde geçirilýär. Bu maslahatda Gahryman Arkadagymyz özüniň çykyşy bilen Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanan üstünlikler barada özüniň çykyşyny eder. Gahryman Arkadagymyzyň her ýylda geçirýän maslahatyna gatnaşyp, maslahatyň geçirilýänligine guwanýarys, buýsanýarys, begenýäris. Gahryman Arkadagymyz Her bir maşgalanyň agzybirligi, asudalygy, her bir raýatyň bagtyýar durmuş ugrunda uly aladalar edýär. Gahryman Arkadagymyzyň adyny uly hormat bilen göterýän haýyr-sahawat gaznasynyň hasabyna ençeme çagalaryň arzuwlaryna ganat ýagty geljegine umyt berýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Hemişe janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri hemişe ulaşdan ulaşlyklara beslensin, toýlarymyz toýlara, baýramlarymyz baýramlara ulaşsyn! He-a-ow, Garaşsyz Bitarap ösýän kuwwatly, Uçar guş dek ýyndam, bedew dek atly. Arkadaglarym bar, Hakdan hanasy, Beýik adyň arşa belent diýr. Gahrymanlarym bar, Hakdan hanasy. Ine, mähriban ildeşler, görşümiz ýaly, Balkan welaýatynyň merkezi Balkanabat şäherinden ugran Ýolagçy otlusynda bir bagtyýar ýaşlarymyzam görmek bolýar. Sebäbi Ýaşlar Watanyň daýanjy diýen hormatly Prezidentimiziň saýasynda, Garaşsyzlygyň saýasynda saýalaýan, Garaşsyzlygyň berýän eşretli günleriniň hözirini görüp ýaşaýan, okaýan, gurýan, döredýän ýaşlarymyzyňam şeýle döwlet ähmiýetli çärelerde, syýasy möhüm jemgyýetçilik çärelerinde öz tekliplerini aýdyp bilmekleriniň özi biziň ýurdumyzda ýaşlara bildirilýän uly ynamyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Biz bolsa bagtyýar ýaşlarymyzyň ýürek buýsançlary bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Özüňiz bilen tanyş etseňiz. Men Türkmennebit döwlet konserniniň nebit-gaz burawlaýyş trestiniň abatlaýyş-mehaniki zawodynyň tehniki-önümçilik bölüminiň inžener-tehnology, Türkmenistanyň Prezidentiniň Karary bilen Türkmenistan Ylymlar akademiýasynyň hem-de Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň bilelikdäki yglan eden Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda geçirilen ylmy işler boýunça bäsleşiginiň ýeňijisi Kemal Aýjanow. Ine, Kemal, şu gün ine, toý otlusyna münüp ýaşlaryň hatarynda beýleki jemgyýetçilik wekilleri bilen birlikde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine, ählihalk forumyna gatnaşmak bagtyna eýe bolupsyňyz-da. Ine, şol wekiliýetiň arasynda bolmagyň özi bagtyň nyşanyna. Bir ýürek buýsançlaryňyzy beýan etseňiz. Elbetde, dogry belläp geçdiň Näzli. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen ösüşlerden ösüşlere barýan Diýarymyzyň gujagynda bagtyýar zamanada şanly seneleriň şatlygy kalbymyzy gurşap alýar. Her bir güni guwandyryjy wakalara beslenýän ýurdumyzda gazanylan ösüşler toý-baýramçylyk duýgulary bilen birleşýär. Elbetde, bizem şu wagt Balkan topragynyň agzybir halky bilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmagyna barýas. Biziň muňa begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Gahryman Arkadagymyzyň her bir tutýan tutumly işleri biz ýaşlara ýan gollanma, tejribe bolup durýar. Öz alyp barýan işlerimizde hem has-da öndürijilikli zähmet çekmegimize ruhlandyrýar. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara öwrenmäge, döretmäne, ylymda täze açyşlar etmäne döretip berýän giň mümkinçilikler üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunlarymyzy aýdýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleriniň rowana ýollarda rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimden arzuw edýän. Köp sag boluň Kemal durmuşyňyzda işiňizde täze täze döredijilik gözlegleriňizde mundan beýlägem üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Ýol bolsun gowy bagtly günleriň şaýady bolup hemişe toýly baýramly günlerde didarlaşmak bize miýesser etsin. Sag boluň. Ine, mähriban ildeşler, balkanly ildeşlerimiz uly buýsanç bilen paýtagtymyz Aşgabat şäherinde geçiriljek Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine bir agzybirlikde, uly joşgun bilen bir gazallary ýerine ýetirip, birek-birege iň gowy söhbetlerini edip, bir agzybirlikde barýarlar. Biz bolsa ýene-de ýola düşen bir balkanly ildeşlerimiziň ýürek sözleri bilen gepleşigimizi dowam etýäs. Meniň häzirki söhbetdeşim Balkanabat şäherindäki on altynjy orta mekdebiniň mugallymy Gurbangül Esenowa. Gurbangül mugallym hoş gördük birek-biregi ine görýäs ýaşlarymyzam ýaşuly nesliň wekillerem jemgyýetçilik guramalarynyň işjeň agzalary Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary bir işjeň ýagdaýda agzybirlikde bir ýokary wekilçilikli edaranyň nobatdaky maslahatyna barýarlar bir kalbymyz joşgunly-da siziňem bir ýürek buýsançlaryňyzy diňlesek. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşly döwründe Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda toýlarymyz toýa ulaşýar. Ine, bu gün balkanly ildeşlerimiz bilen biz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine, şoňa gatnaşmagyna barýarys. Muňa begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzam ýurdumyzyň ähli taraplaýyn ösmeginde, özgermeginde hem-de ýurdy ykdysady tarapdan öňe giçikler alyp barmakda ähli ulgamlar boýunça uly işleri amala aşyrýarlar. Bu-da eýýäm bize Garaşsyzlygyň berýän miwesi bolup durýar. Elbetde, Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan üstünlikler sanardan örän köp. Ajaýyp bagtyýar zamanany peşgeş berýän, biziň bagtyýarlygymyz üçin ähli işleri alyp barýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jarlarynyň sag, belent başlarynyň aman, ömürleriniň uzak bolmagyny, olaryň bagtyýar geljek üçin alyp barýan işleriniň menzilli ýollarda rowaçlyklara beslenmegini arzuw edýärin. Köp sag boluň mugallym kalbyňyzdan çykýan arzuwlaryňyz hasyl bolsun sizede mundan beýlägem işiňizde durmuşyňyzda üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýäs ýol bolsun. Indi mähriban ildeşler görýäs bu ýerde ýaş gelin gyzlarymyzam zenanlarymyzam bir işjeň ýagdaýda bir şeýle toý gutlaglaryna goşulyşýarlar. Biz ýene-de zenanlarymyzyň ýürek buýsançlary bilen söhbetdeşligimizi dowam etýäs. Meniň häzirki söhbetdeşim Balkan welaýat kitaphanasynyň ýolbaşçysy Endap Elýasowa. Endap hoş gördük birek-birege ýol bolsun. Ine Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi biziň milli demokratiýamyzyň giňden dabaralanýanynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ine biziň ýurdumyzda sag-salamat bilen her bir günümiziň dogýanlygy, ýaşýanlygy, şeýle döwletli Diýarda ýaşaýanlygymyzyň bir aýdyň subutnamasy. Siziňem bir ýürek buýsançlaryňyzy eşitsek. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda biziň toýlarymyz toýa, baýramlarymyz baýrama ulaşýar. Elbetde, bu zatlaryň sakasynda biziň Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bolup dur. Ýene-de sanlyja günlerden, nesip bolsa, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk toý baýramy ýetip gelýär. Onuň öňüsyrasynda bolsa Türkmenistanyň Halk Maslahaty geçiriler. Oňa bolsa biz balkanly wekiller bolup gatnaşmak bize-de nesip etdi. Elbetde, şol Halk Maslahatynda geçiriljek Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň türkmen halkynyň agzybirliginiň, jebisliginiň, döwletliligiň aýdyň mysaly bolup durýar. Biz hem şol Halk Maslahatyndaky ediljek ähli çözgütleri giňden wagyz etmekde öz goşandymyzy goşarys diýip ynandyrasymyz gelýär. Bagtyýar zamanynda ýaşatýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň Endap arzuwlaryňyz hasyl bolsun mundan beýlägem alyp barýan işleriňizde üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Ine Güljemal Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň medeniýet merkeziniň folklor toparynyň çeper ýolbaşçysy bolup zähmet çekýär. Ine uzak ýyllaryň dowamynda medeniýet ulgamynda zähmet çekmek bilen ine sizem täze-täze eserleri döretmekde Garaşsyzlygymyzy, Watanymyzy, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan işlerini mynasyp wagyz etmekde öz mynasyp goşandyňyzy goşýaňyz. Bir birek-birek bilen didarlaşmak, şular ýaly gowy gürrüňler etmek, elbetde, bagtyň, bagtyýarlygyň nyşany. Ýürek buýsançlaryňyzy eşitdik. Hawa, Gahryman Arkadagymyzyň ýiti zehininden, egsilmez döredijilik ylhamyndan dörän Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýen ajaýyp şahyrana setirleri Garaşsyz Watanymyzyň tutuş bir ýylyny, ýagny 2024-nji ýyly bir ýokary ruhubelentlige, joşgunly şahyranalyga besleýär. Şu şanly ýylymyzda hem Magtymguly Pyragynyň belent ýadygärliginiň hem-de şahyryň adyny göterýän medeni-seýilgäh toplumynyň açylmagy-da biziň Gahryman Arkadagymyzyň Gündogaryň beýik akyldary Magtymguly atamyza goýýan belent sarpasynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Şu şanly wakalar, ajaýyp pursatlar, bir hoş habarlar bolsa biz medeniýet-sungat işgärlerini has-da bir kalbymyzy buýsançdan, guwançdan doldurýar. Men hem şu ajaýyp pursatda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň altyn güýzünde geçirilýän Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň geçirilmegi bilen, şeýle hem Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, mähriban halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Hawa, ine, toýa barýas, ak ýollardan rowana bolup aýdym bilen, saz bilen, gazallarymyz bilen şu pursatda şol gazallarymyzdan ýerine ýetirip beräýeli. Aýu he-ýe-ýe-ýe-ýeý boýa haý jan Allam siziň bilen şöhratly ýa siziň bilen a beýik biz toýlardan toýa barýas-a toý donuny geýip biz ýaşamaly Döretmeli güller açýan çagymyza Döwletli işleriňize ýa sag bol Arkadagymyz Alkyş size Arkadagly Gahryman Serdarymyz Aý alleý alleý heý Jan alleý alleý Tagty köşgi eýwanlar Sowulmajaga döwranlar Tagty köşgi eýwanlar Sowulmajak döwranlar Gahryman Arkadagymyza Dünýäň ýüzi ýa haýrandyr Arkadagly Serdarymyza Älem jahana haýrandyr, Aý alleý alleý heý, jan alleý alleý, Aý janlar saňa ýarahaý, men gurban alleý. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Alyp barýan beýik işleri mundan beýläk hem üstünliklere beslensin! Köp sag boluň Güljemal siziňem kalbyňyzdan çykýan arzuwlaryňyz hasyl bolsun ine görýäs hemme kişi bir Gahryman Arkadagymyza Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlary ýollaýarlar Goý şeýle halkymyzyň kalbyndan syzylyp çykýan alkyşly sözler Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň. Ýollaryna nur çaýsyn. Ine, mähriban ildeşler, biz ýagşy arzuw-niýetleri size ýollamak bilen, Balkanly ildeşlerimiziň ýürek buýsançlary bilen ýene-de gepleşigimizi hem söhbetdeşlik arkaly dowam ederis. Ine, mähriban ildeşler, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe toý yzyna toý sepläp, uly ruhubelentlik bilen Garaşsyzlygyň 33 ýyllyk toýuna, şaly toýuna bir sabyrsyzlyk bilen garaşýan, barha ýakynlaşýan halkymyz agzybirlikde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga uly ruhubelentlikde barýarlar. Toý lybasyna beslenen Balkan welaýatynyň merkezi Balkanabat şäheriniň demir ýol menzilinden ugran otluda balkanly ildeşlerimiz öz ýürek buýsançlaryny, bir joşgunlaryny, Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlaryny birek-birege ýetirýärler. Elbetde, mukaddes toýuň öňüsyrasynda şeýle döwlet ähmiýetli, syýasy möhüm çärä gatnaşmak ählimizde buýsanç duýgusyny oýarýar. Ine, bizem balkanly ildeşlerimiziň ýürek buýsançlary bilen gepleşigimizi dowam edýäris. Meniň häzirki söhbetdeşim Balkan welaýat Baş bilim müdirliginiň esasy hünärmeni, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty Annabagt Maýewa. Annabagt, hoş gördük birek-birege ýol bolsun! Nesip bolsa, ine, Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýunyň öňüsyrasynda geçiriljek ählihalk maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga barýas. Ählimiziň kalbymyzda öz Watanymyza bolan buýsanç bar. Ine, sebäbi Garaşsyzlyk halkymyza bir özygtyýarlygy, erkinligi berdi. Ine, Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň üçünji maddasynda-da Türkmenistanyň özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar, döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk gözbaşydyr diýip bellenilýär-de. Ine, biziň demokratiýamyzyň giňden dabaralanýanynyň esasy alamaty bolan şol Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde kabul ediljek bir çözgütlere, kararlara biz sabyrsyzlyk bilen garaşýarys. Şular dogrusynda bir buýsançly gürrüňlerini diňlesek. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýuna hasam bir ýakynlaşýarys. Hemmämiziň bilşimiz ýaly, her ýylda Garaşsyzlyk baýramynyň öňüsyrasynda ýurdumyzda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi geçirilýär. Ine, şu gün hem Balkan welaýatynyň merkezi şäherinden ugran ýolagçy otlusynda Halk Maslahatyna gatnaşmaga barýan balkanly agzybir ildeşlerimiz uly buýsanç, bir uly şatlyk bilen paýtagtymyz Aşgabat şäherine barýarlar. Nesip bolsa, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde halkymyzyň ýagty gelejegi üçin ata Watanymyzyň bir ösüşine gönükdirilen birnäçe çözgütlerdir kararlar kabul ediler. Bizem Mejlisiň deputatlary, welaýat, etrap, şäher halk maslahatynyň agzalary bolup, Halk Maslahatyndan gelip çykýan wezipeleri halkymyzyň arasynda bir wagyz etmekde, olary bir üstünlikli durmuşa geçirmekde öz zähmetimizi gaýgyrmarys. Şu pursatda-da ata-babalarymyzyň döwletli ýollaryny mynasyp dowam etdirýän Döwlet adam üçindir! diýen taglymatyna bir esaslanýan Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle-de Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygary bilen döwlet döwlet syýasatyny durmuşa geçirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Alyp barýan ähli beýik işleriniň hem diňe rowaç bolmagyny arzuw edýärin. Köp sag boluň Annabat kalbyňyzdan çykýan arzuwlaryňyz hasyl bolsun hemişe bir syýasatymyzy üstünlikli durmuşa geçirmekde, kämil kanunçylyk binýadymyzy berkitmekde alyp barýan işleriňizde mundan beýlägem üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edip, indi ýoldaşlarymyza-da söz nobatyny geçirýäs. Ine, mähriban ildeşler, biziň indiki söhbetdeşimiz Balkanabat şäherindäki daşary ýurt dillerini ýöriteleşdirilen üçünji orta mekdebiniň müdiri, welaýat halk maslahatynyň başlygynyň orunbasary Maýsagül Annataganowa. Maýsagül mugallym, hoş gördük birek-biregi. Bir döwletli çärä gatnaşmak bagtyna eýe bolup, ine, agzybirlikde bir zenanlar bolup şeýle döwletli çärä gatnaşmaga barýanlygymyz üçin biz özümizi döwrüň bagtyýar zenanlary hasaplaýarys. Ine, şu ugran otluda bir Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary, welaýat, etrap, şäher halk maslahatynyň agzalary, zenanlar guramasynyň işjeň agzalary, şeýle hem bir öňdebaryjy jemgyýetçilik wekilleri, jemgyýetçilik guramalarynyň işjeň agzalary barýarlar-da, bir ýürek buýsançlary birek-birege ýetiremizde biz öz Diýarymyza hasam buýsanýas. Siziň hem bir toý gutlaglaryňyzy, ýürek buýsançlaryňyzy eşitsek. Elbetde, bu günki günde türkmen halky özüniň Garaşsyzlyga eýe bolan ilkinji günden bäri biziň ýurdumyzda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda türkmen halky diýseň bagtly, bagtyýar döwrüň bir bolelin durmuşynyň hözirini görüp ýaşaýar. Ine, bu günki gün ýurdumyzda bir türkmen halkynyň öz milliligine, senenamalaýyn bir mukaddes şanly seneler bilen baglanyşykly birnäçe baýramlarynyň, baýramçylyklarynyň, toýdur dabaralarynyň eýesi boldy. Ine, bu günki günde uly toýdur dabaralar bilen. bellemeklik üçin her biri özüniň zähmet ýolunda yhlasly zähmet çekýärler. Her bir zähmetkeş türkmen raýaty bu baýramçylyga özüniň zähmet ýeňişleri bilen, zähmet üstünlikleri bilen barýar. Ine, bu günki günde ata-babalarymyzdan gelýän däp-dessurlara uly hormat-sarpa goýýan hormatly Prezidentimiziň tagallasy bilen her ýylda biziň ýurdumyzda bellenilýän Garaşsyzlyk baýramymyzyň öňüsyrasynda bir il-ulusyny bir ýere jemläp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň giňden bir döwlet derejesinde geçirilmegi, munuň özi biziň ýurdumyzda bir iň bir ýörgünli däbe öwrülen esasy kanuna laýyk gelýän mukaddeslikleriň biri bolup durýar. Sebäbi ine bu günki günde bizem hem Balkan welaýatynyň birnäçe jemgyýetçilik wekilleri bilen Aşgabat şäherine Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmana barýarys. Bu günki günde adamlaryň bir ýüzündäki şatlygy, Toý dabarasynyň şatlygy has hem joşgunly görülýär. Elbetde, bu günki günde balkanly bagşydyr sazandalaryň bir aýdym-sazly dabaralary bilen, bir şahyrana goşgy setirleri bilen, bir özümiziň şeýle bir toýa gatnaşýan deň-duşlarymyz, toýa gatnaşýan birnäçe wekillerimiz bilen şeýle bir ajaýyp söhbetdeşlik bilen barýarys. Munuň özi biziň ýurdumyzda bir agzybirligiň, bitewiligiň, jebisligiň has bir aýdyňlygyny görkezýär. Elbetde, Garaşsyzlyk baýramymyz, Garaşsyzlyk döwrümiz barada gürrüň edenimizde bir Garaşsyzlyk bize birnäçe türkmen halkyna bir iň bir bagtly döwürleriň birnäçesini peşgeş berdi. Garaşsyzlygymyzyň 33 ýylynyň içinde biziň ýurdumyzda bir asyrlar bara bara gelýän birnäçe döwletli, il bähbitli, ýurt ähmiýetli işleriň birnäçesi amala aşyryldy. Bu günki günde biz hem Balkan welaýat Halk Maslahatynyň işjeň agzalary bolup, häzirki wagtda bir Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taryhy çykyşlaryndan bir Halk Maslahatynyň dowamynda edilen birnäçe kararlardyr kanunlar barada Balkan welaýat Halk Maslahatynyň agzalary bolup, bir halkyň arasynda bolup, işjeň wagyz-nesihat ederis. Nesip bolsa, biz hem şeýle döwlet ähmiýetli işleri bir halkyň arasynda ýaýratmakda özümiziň yhlasly zähmetimizi alyp bararys. Men hem şu pursatdan peýdalanyp, bütin türkmen halkyny, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mukaddes şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toý dabarasy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý, hemişe türkmen halkynyň toýlary toýlara, baýramlary baýrama ulaşsyn! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, il-ýurt bähbitli işleriniň mundan buýana-da rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýärin. Köp sag boluň, Maýsagül mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mundan beýlägem ylym-bilim ulgamyny ösdürmekde mynasyp goşant goşmakda alyp barýan işleriňizde rowaçlyklar ýaranyňyz bolsun! Ine, mähriban ildeşler, türkmençilikde Maksatly il myrada ýeter diýýär. Bu günki gün türkmen halky öz maksat-myratlaryna ýetýärler. Bu günki günde bagtyýar zenanlarymyzam döwlet işlerine mynasyp goşant goşýarlar. Biz hem ýene-de bagtyýar zenanlarymyzyň ýürek buýsançlary bilen gepleşigimizi dowam edýäris. Meniň häzirki söhbetdeşim Balkan welaýat ýörite sungat mekdebiniň mugallymy Annagül Balkanowa. Annagül, hoş gördük birek-biregi. Ine, toý otlusynda şeýle ajaýyp bir söhbet etmek Garaşsyzlyga bolan buýsanjymyzy, öz döwrümize bolan buýsanjymyzy hasam goşalandyrýar. Toý gutlaglaryňyzy, ýürek arzuwlaryňyzy diňlesek. Sag boluň Näzli, dogrudanam goýnuna ençe milleti kemala getirip mekan beren goja dünýäde bir ajaýyp döwlet döredi. Şol ajaýyp döwletem biziň ajaýyp Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz. Biziň ajaýyp Watanymyz, asuda parahat durmuşymyz dogrudanam arzuwlaryň hasyl bolýan mekany. Biziň Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän şu ajaýyp syýasaty, ýörelgeleri esasynda häzirki wagtda biziň agzybir raýatlarymyz bolup, Balkan welaýatynyň wekilleri bolup, biz hem Garaşsyzlyk baýramymyzyň 33 ýyllyk baýramçylygynyň öňüsyrasynda geçirilýän Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine agzybirlik bolup gatnaşmaga ýola düşdük. Biz hem ine, jemgyýetçilik dersleriniň mugallymy hökmünde Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde kabul ediljek Türkmenistanyň konstitusion gurluşynyň esaslaryna daýanýan her bir kanunlarymyzy, her bir täze kabul ediljek täzelikleri döwrümiziň döwrüne ses goşup, talyp ýaşlara ylym-bilim bermekde, wagyz etmekde özümiziň işlerimizi mundan buýana-da üstünlikli alyp bararys. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik, tutýan tutumly işleriniň mundan beýlägem rowaç bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Köp sag boluň, Annagül mugallym. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ýol bolsun! Garaşsyzlyk ýyllarynda buýsanmak, guwanmak, şol üstünlikleri mynasyp dowam etdirmäge mynasyp goşant goşmak biziň her birimize ýar bolsun! Gutly bolsun baýramlygyňyz! Sag boluň! Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyzyň dürli künjeginiň bagtyýarlyga beslenen şaýollarynda we köçelerinde pyýadalar bilen sürüjileriň arasyndaky hukuk medeniýetini ýetirmek maksady bilen, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy öz maslahatlary bilen ýüzlenýär. Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadalarynyň umumy düzgünlerinde pyýada diýmek, ulagdan daşarda bolan we ýolda iş geçirmeýän adam, maýyplaryň hereketlendirijisiz arabajyklarynda hereket edýän, tigir, moped, motosikl idip barýan, galtagy, çaga ýa-da maýyp arabajygyny çekip barýan adam pyýadalar bilen deňeşdirilýär. Pyýadalar ýoluň çem gelen ýerlerinden peýdalanmaly däldir. Olar ýoluň gatnaw bölegini diňe pyýadalar üçin niýetlenen geçelge ýerlerinden, ýerasty we ýerüsti geçelgelerden kesip geçmelidirler. Pyýadalar golaýlap gelýän awtoulagyň ýokdugyna anyk göz ýetirmän, duran ýa-da düşen ulaglarynyň, şonuň ýaly-da gözýetimi çäklendirýän başga päsgelçiligiň öňünden köçäniň gatnaw bölegine çykmaly däldir. Hormatly sürüjiler! Pyýadalaryň geçmegi üçin düzgünleşdirilýän ýa-da düzgünleşdirilmeýän pyýada geçelgelerine golaýlaşyp gelýän awtoulagyň sürüjileri, gatnaw böleginden geçip barýan ýa-da geçmek üçin ýoluň gatnaw bölegine çykan pyýadalary gören badyna, olary geçirmek üçin ulagynyň tizligini peseltmäge ýa-da geçelgäniň öňünde säginmäge borçludyr. Eger-de düzgünleşdirilmeýän pyýada geçelgesiniň öň ýanynda ulag tizligini peselden ýa-da säginen bolsa, olar şol bir ugur boýunça goňşy hatardan barýan beýleki ulaglaryň sürüjileri hem ulagyň tizligini peseltmäge ýa-da säginmäge borçludyrlar. Diňe hereketini şol ulagyň öňünde pyýadalaryň ýokdugyna anyk göz ýetirenden soňra hereketlerini dowam edip bilerler. Şeýle-de sürüjiler saga ýa-da çepe öwrülende, öwrülýän ýolunyň gatnaw böleginden geçip barýan pyýadalara saklanyp hem-de olaryň geçirýändigini aňladyp, el ýa-da yşyk duýdurmalar arkaly yşarat edip, ýol bermäge borçludyr. Ýoluňyz ak bolsun, eziz watandaşlar! Salam älik, mähriban adamlar, sag-aman oturanmysyňyz? Eziz watandaşlar, ine, Türkmenistan döwletimizde uly toýumyz, baş baýramçylygymyz, döwletlilik toýumyz, Garaşsyzlyk toýumyzam ýetip geldi. Elbetde, her ýylam şu uly toýumyzyň öňüsyrasynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geçirilýär. Eziz adamlar, bu gün biz döredijilik toparymyz bilen paýtagtymyz Aşgabat şäherindäki demir ýol menzilinde myhmançylykda. Sebäbi ir säher bilen biziň welaýatlarymyzdan eýýäm ildeşlerimiz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin toý otlysy bilen paýtagtymyz Aşgabat şäherine geldiler. Elbetde, bu ýerde gelen myhmanlary gelen döwlet diýip, aýdym-sazlar bilen, toý pişmesi bilen, toý saçagy bilen garşy alynýar. Eziz adamlar, biz gepleşigimiziň başynda adam hakyndaky aladany iň bir ýokarda goýýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň elmydama janlary sag bolsun, tutumly işleri rowaç bolsun! Eziz adamlar, bizem welaýatlarymyzdan paýtagtymyz Aşgabat şäherine Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga gelýän Welaýatlarymyzyň ýaşaýjylary bilen şu ýerde söhbetdeş bolarys, olaryň toý ruhuny, toý şatlygyny bilelikde paýlaşarys. Ine, mähriban adamlar, az salymdan toý otlusy Balkan welaýatyndan, Lebap welaýatyndan, Mary welaýatyndan gelýän raýatlarymyzy edil şu demir ýol menziline getirer, bizem olaryň ýürek buýsanjyny size ýetireris. Ynha, mähriban adamlar, Türkmenbaşy, Aşgabat ugry boýunça tiz ýöreýän otly öz myhmanlaryny paýtagtymyz Aşgabat şäherine alyp geldi. Ine, şu Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga gelýän adamlar toýuň ruhy bilen geldiler, baýramçylyk ruhy bilen geldiler. Bizem paýtagtymyza gelen welaýatymyzyň ähli ýaşaýjylaryny Paýtagtymyza hoş geldiňiz diýýäs mähriban adamlar. Görşüňiz ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen geçiriljek Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde bizem işine uly üstünlikler arzuw edýäs. Arkadagly Serdar döwrüň paýhasy, Ýaşlaryň golunda Watan baýdagy. Baky parahatlyk döwrüň aýdymy, Şöhrat bolsun Arkadagly Serdara. Baky parahatlyk döwrüň aýdymy, Şöhrat bolsun Arkadagly Serdara. Şöhrat Watana, Türkmenistana, Şöhrat bolsun Arkadag Serdara. Şöhrat Watana, Türkmenistana, Şöhrat bolsun Arkadag Serdara. Şöhrat Watana, Türkmenistana. Men Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Ýaşulular Geňeşiniň agzasy Ýazmyrat Atamyradow. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Baştutanlygynda eziz Watanymyz Türkmenistan gülleýär, gül açýar. Ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli pudaklarynda ägirt uly ösüşler gazanylyp, gowşamaýan bady bilen täze sepgitlere tarap ynamly öňe barýar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragynyň hem her bir uly üstünliklerine toý dabaralary beslenýär. Ine, bu günem bolsa şeýle uly şatlykly, toýly, dabaraly günleriň biri. Ine, bu Türkmenistanyň bir Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine welaýatymyzyň ýaşululary, ähli raýatlaryň ähli gatlaklaryndan wekiller gatnaşyp barýar. Biz muňa begenýäris, buýsanýarys, guwanýarys. Nesip bolsa, gözel paýtagtymyz Aşgabadyň Halk Maslahatlar köşgünde geçiriljek bu mejlisde ýurdumyzyň ähli gatlaklaryndan wekiller gatnaşdyrylyp, uly bir döwletli maslahat edilýär. Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyz bu halk bilen geňeşýär. Her bir işiň başyny başlanda o halk bilen geňeşmegi bolsa dogry netijä gelip çykýar. Her bir karar edilen kararlaryň, çözgütleriň durmuşa geçip dur. Halkymyzyň hal-ýagdaýy, durmuş ýagdaýy ýyl-ýyldan gowulanýar. Halkymyz bagtly durmuşda ýaşaýar. Elleri uzan ýerine ýetýärler. Arkaýyn ýatyp, arkaýyn turýarlar. Ýurdumyz parahat, ilimiz asuda. Bu zatlaryň hemmesiniň arkasynda-da bolsa hormatly Arkadagymyz, şeýle hem hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyzyň taýsyz tagallalary ýatyr. Biz muňa begenýäris, buýsanýarys. Halkymyzyň bagtyýarlygy ugrunda ähli tagallalary edýän ýurdumyzy uly dünýä nusgalyk ýurda öwürmek üçin ähli aladalary edýän, mundan hem has eşretli durmuşlarda ýaşamaklary üçin ähli işleri alyp barýan Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle hormatly Prezident Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeleri mundan hem has belent bolsun! Şu pursatdan peýdalanyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllygy bilen Gahryman Arkadagymyzam, Gahryman Arkadagly Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzam tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Mähriban adamlar, ine görşüňiz ýaly, biziň bereketli güýz paslymyzda bellenilýän beýik toýumyz, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň toýunyň toý tutumy eýýäm birnäçe gün öňünden başlady. Bu günki gün ir säher bilen biziň paýtagtymyzdaky demir ýol menzili aýdym-saza, şatlyk-şowhuna beslendi. Welaýatlarymyzdan gelýän, baýramçylyga gatnaşmaga gelýän ildeşlerimiz uly aýdym-sazlar bilen garşy aldy. Hoş geldiňiz paýtagtymyz Aşgabat şäherine! Sag boluň. Men Balkan welaýatynyň Balkanabat şäherindäki daşary ýurt dillerine ýöriteleşdirilen üçünji orta mekdebiniň müdiri, Balkan welaýat Halk Maslahatynyň başlygynyň orunbasary Maýsagül Annataganowa. Ine, bu günki günde ykbaly göterilen türkmen halky bir supranyň başynda jem bolup, özüniň iň bir naýbaşy baýramy bolan mukaddes şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toý dabarasyny uly şatlyk-şowhun bilen belleýär. Elbetde, biziň ýurdumyzda hormatly Prezidentimiziň tagallasy netijesinde däp-dessura öwrülen bir Garaşsyzlyk baýramymyzyň öňüsyrasynda türkmen halkynyň il-ulusyny bir ýere jem eýläp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň geçirilmegi bu biziň üçin diýseň has hem bir mukaddes gymmatlyklarymyzyň biri bolup durýar. Ine, biz bu gün Balkan welaýatyndan toý otlusyna uly dabara, şatlyk-şowhun bilen, aýdym-sazlar bilen bir Ýüregi joşgunly şahyrana goşgy setirler bilen paýtagtymyz bolan Aşgabat şäherine geldik. Elbetde, bizi bu ýerde diýseň uly toýdur dabaraly bilen garşylap durlar. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň bir has hem bagtly raýaty, çünki biziň şeýle ýurt Baştutanymyzyň bir tagallasy netijesinde biziň bu günki günde ýurdumyzyň ýaşaýyş-durmuş şertleri has hem gowulanýar. Ýurdumyzda bir Garaşsyzlyk baýramymyz üçin her bir zähmet çekýän raýat özüniň zähmet ornuna birnäçe zähmet ýeňişleri bilen, zähmet üstünlikleri bilen gelýär. Elbetde, biziň ýurdumyzda geçirilýän Türkmenistanyň Halk Maslahatynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň taryhy çykyşlaryndan gelip çykýan kararlardyr kanunlary hem bizem halkyň arasynda bolup wagyz-nesihatlarymyzy dowam etdirjekdigimize ynandyrýar. Men şu pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde bir uly üstünlikleri arzuw edýärin hem-de şu pursatdan peýdalanyp bütin türkmen halkyny, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Serdarymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toý dabarasy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý halkymyzy bagtly bagtyýar döwranly günlerde, toýly diýarlarda ýaşadýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Ýurdumyzda toýlar toýlara, baýramlar baýramlara ulaşsyn! Köp sag boluň! Bu gün toýuň ruhy bilen paýtagta geldiňiz. Elbetde, biz bagtly döwrüň bagtly raýatlary ýene bir gezek baýramymyz gutly bolsun! Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň işleri üstünlikli geçsin! Sag boluň! Men Balkan welaýatynyň Magtymguly etrabynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň il ýaşulusy Nyýazmuhammet Rejepow. Ynha bu gün toý, baýram beslenip dur. Balkan welaýatynyň biz ýaşulular bolup, beýleki pudaklar bolup Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmana geldik. Toý baýrama beslenip dur. Biziň Türkmenistan döwletimiz günsaýyn ösýär, özgerýär. Ýurdumyz günsaýyn toý baýramlara beslenip gelýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geldi gatnaşmanda men şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymy, ähli türkmen halkymyzy Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary aman bolsun! Il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Toýlar toýa ulaşsyn! Men Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty Annabagt Maýewa. Balkan ilinden ildeşlerimiz bilen Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşmak üçin geldik. Bizem, nesip bolsa, Mejlisiň deputatlary, welaýat, etrap, şäher halk maslahatynyň agzalary bilen bilelikde şol maslahatdan gelip çykan wezipeleri durmuşa geçirmekde, halkymyzyň arasynda wagyz etmekde öz zähmetimizi gaýgyrmarys. Şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy bilen hem tüýs ýürekden gutlaýan. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun, il-ýurt bähbitli işleri hem hemişe rowaçlyklara beslensin! Mähriban adamlar, bu günki gün Türkmenistan döwletimiz uly toýy, baş baýramçylygymyz, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň toýuny toýlaýar. Welaýatlarymyzyň ähli ýerlerinden biziň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin raýatlar paýtagtymyz Aşgabat şäherine geldiler. Ir säher bilen mähriban adamlar Balkan topragyndan, Balkan welaýatyndan gelen toý otlusy welaýatyň ýaşaýjylaryny baýramçylyk ruhy bilen alyp geldi. Ine, mähriban adamlar, paýtagtymyzda gelen adamlary aýdym-sazlar bilen, duz-çörek bilen, toý pişmesi bilen garşylandy. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň zamanasy toýlaryň toýlanýan zamanasy. Eziz adamlar, gelen myhmanlara biz paýtagtymyza hoş geldiňiz diýip, ýene-de Balkan welaýatyndan gelen enelerimiz bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Hoş geldiňiz paýtagtymyza. Sag boluň Aýjemal. Ine bu gün Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň daşary ýurt dillerine ýöriteleşdirilen on altynjy orta mekdebiniň baýram mugallymaty Gurbangül Esenowa. Bu gün biz balkanly ildeşlerimiz bilen ýurdumyzyň paýtagty bolan Aşgabat şäherinde geçiriljek şeýle uly maslahata gatnaşmana geldik. Muňa biziň buýsanjymyzyň, begenjimiziň çägi ýok. Garaşsyzlyk ýyllarynda alnan ähli üstünlikleriň amal bolýan ýyllarynda-da biz şoňa diýseň guwanýarys. Sebäbi her bir ulgamy, her bir işi alamyzda-da, ýa bilim ulgamyny alamyzda-da, ondaky bolup geçýän özgerişler bizi çäksiz buýsandyrýar. Nesip bolsa biz häzir maslahata gatnaşarys, ondaky çözgütli meseleleri tanşarys, Balkan welaýatyna baryp olary öwüt-ündew işlerini alyp bararys. Pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri, Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, Türkmenistanyň Prezidenti Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen halkymyzy Garaşsyzlygyň 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman, ömürleri uzyn bolsun! Olaryň alyp barýan il-ýurt bähbitli işleri rowana menzillerde rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň! Baýramyňyz gutly bolsun! Böyle sag boluň! Men Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Balkan welaýat Geňeşiniň başlygy, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputady Guwanç Çendirow. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň her bir güni ýatdan çykmajak taryhy wakalara, toýdur baýramlara, şanly senelere beslenýär. Ine, bu gün hem şeýle taryhy wakanyň aýdyň şaýady bolýarys. Golaýda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi geçiriler. Elbetde, şol maslahata gatnaşmak bagty miýesser etdi. Ine, Balkan welaýatynyň Halk Maslahata gatnaşmak üçin ine biz paýtagtymyz bolan Aşgabat şäherine geldik. Mälim bolşy ýaly, Halk Maslahatynyň geçirilmegi Türkmenistan döwletiniň gülläp ösmegine, mähriban halkymyzyň bagtyýar durmuşda ýaşamagyna uly itergiler berer. Elbetde, Halk Maslahatynda mähriban halkymyzyň bähbidine gönükdirilen birnäçe çözgütler kabul ediler. Elbetde, şu geçirilýän Halk Maslahatyndan gelip çykýan wezipeler Döwlet adam üçin ýöredilýän baş taglymatyň ýurdumyzda durmuşa geçirilýäniniň aýdyň mysaly bolýar. Pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara okamagyna, döretmäne, halal zähmet çekmäne şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halk Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, bagtyýar ýaşlaryň durmuş uniwersiteti Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, halkymyza bähbitli, ýurdumyza ähmiýet alyp barýan dünýä nusgalyk beýik işleriň elmydama rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýärin. Garaşsyzlyk toýumyz gutly bolsun! Hormatly adamlar, ine görşüňiz ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýene-de bir toý otlusy Türkmenabat, Aşgabat ugry boýunça özem tiz ýöreýän otly gelip gowuşdy. Elbetde, Lebap welaýatyndan, şol sanda-da Mary welaýatyndan Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin, biziň Garaşsyzlyk toýumyza gatnaşmak üçin birnäçe myhmanlarymyzy demir ýol menziline ine, şu toý otlusy alyp geldi. Häzir biziň ildeşlerimiz uly toýuň ruhy bilen. düşerler, özlerine niýetlenen myhmanhanalarynda ýerleşerler. Elbetde, mähriban adamlar, bu günki gün toýuň tutumy ýokary derejede. Bizi şeýle toýly diýarda ýaşadýan biz Gahryman Arkadagymyza hem Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdyp, Lebap welaýatyndan, Mary welaýatyndan paýtagtymyza myhman bolup gelen, toýa gatnaşmaga gelen ildeşlerimiz bilen biz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Lebap welaýatyndan Ergeşow Jorakuly, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Lebap welaýatyndan Aşgabat şäherimizden maslahata gatnaşmaga geldim. Türkmenistanyň ýaşulularyna hormatly Arkadagly Prezidentimiz alkyş goýýar. Näme kömek bolsa edýär. Pagtalara mine bu ýylam nesip bolsa dolsun, dolup aşsyn. Türkmenistanymyz elmydama asuda, agzybirlikli şu ýurdumyzda ýaşamak nesip etsin. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan işleri elmydama rowaçlyga beslensin. Garaşsyzlyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Azyzow Mämmetguly. Berkarar döwletimiziň Täze eýýamynyň Galkynyş döwründe her bir günümiz toý bilen baýramlara beslenýär. Bu günki biziň baýramymyz, toýumyz pederlerimiziň asyrlar boly arzuw eden günlerine Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyl baýramçylygyny geçirmäge hut Lebap welaýatynyň ilatynyň adyndan wekil bolup Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşmaga geldik. Şu geçen 33 ýylyň içinde Berkarar döwletimiz iň bir ösen döwletleriň ýany bilen bedew gadam bilen öňe barýar. Şu günki günde biziň ýurdumyzda birnäçe-birnäçe medeni-durmuş binalaryň, daşdan gelýän halkyň sarp eden harytlarynyň öz ýurdumyzda öndürmek üçin, ýaşaýyş jaýlary bilen üpjün etmek üçin ähli amatlyklar bar bolan ýaşaýyş jaýlary gurlup ulanmaga berilmegi bu biziň halkymyzyň begenjiniň çägi ýok. Men şu pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlanmagy bilen hormatly Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy hormatly Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly Prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Il-ýurt bähbitli ähli tutumly işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Garaşsyzlyk şanly 33 ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Ynha, mähriban adamlar, gündogar welaýatyndan ugran Türkmenabat, Aşgabat ýokary tizlikli ýolagçy otlusy biziň ildeşlerimizi paýtagtymyz Aşgabat şäherine getirdi. Biz Lebap welaýatyndan gelen enelerimiz bilen gepleşigimizi dowam edýäris. Paýtagtymyza hoş geldiňiz! Sag boluň! Men Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjysy Ogulbol Çopanowa. Äleme ýaň salan ýüpek ýollary, 60 ganat köşgi-eýwan öýleri, uludan tutulýan geňeş toýlary eziz Arkadagly Watanda bardyr, arzuwlar wysala ýetende bardyr. Arzuwlary wysal tapan türkmen halkymyz bu gün toýuny uludan tutýar. Ynha, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda geçiriljek Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga ýokary ruhubelentlik bilen, begenç bilen, buýsanç bilen geldik. Çünki bu maslahatda kabul ediljek kararlar halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini mundan beýläk-de ýokarlandyrylmagyna gönükdiriljekdigini biz eneler berk ynanýarys. Bu gün biz eneleriň ýürek buýsanjymyz, guwanjymyz şeýle bir Garaşsyzlyk toýumyzyň aýdymy bolup ýaňlanýar. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň hem üstünlikli geçmegini arzuw edýärin. Köp sag boluň! Bu günki gün türkmen halky gelen döwlet diýýär paýtagtymyza hoş geldiňiz! Nesip bolsa toýlamyza gatnaşarsyňyz, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine özüňizem sesiňizi berersiňiz. Işiňiz ileri bolsun, janyňyz sag bolsun, baýramyňyzam gutly bolsun! Sag boluň. Men Lebap welaýatynyň Halaç etrabynyň ýaşaýjysy Senem Möwliýewa. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyl her bir güni şanly senelere, taryhy wakalara, toýdur baýramlara beslenip gelýär. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda. Gahryman Arkadagymyzyň başda durmagynda şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşmana geldik. Şu Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşýan mähriban adamlary, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, bütin türkmen halkymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jany sag, ömri uzak, belent başy aman bolsun! Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde bolsa uly üstünlikli geçmegini arzuw etýärin. Hormatly adamlar, ine görşüňiz ýaly, Mary welaýatyndan ugran toý otlusy paýtagtymyz Aşgabat şäherine geldi. Ine biziň baýramçylygymyza gatnaşmaga, toýa gatnaşmana, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin gelen enelerimizem biziň ýanymyzda. Biziň söhbetdeşimiz Wekilbazar etrabynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň Daňatar Öwezow adyny göterýän on sekizinji orta mekdebiniň matematika mugallmy Baýry mugallym Owşirin Ataýewa. Mugallym hoş geldiňiz paýtagtymyza bir şatlygyňyzy paýlaşsaňyz. Sag boluň. Ynha bu gün türkmen halky ata-baba arzuwlan ajaýyp şöhratly zamanasynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň her bir güni şatlykly wakalara, toý-baýramlara beslenýär. Ine bu günem mukaddes Garaşsyzlygymyzyň Şanly 33 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda ak şäherimiz Aşgabat şäherinde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga Mary welaýatynyň wekilleri bolup geldik. Nesip bolsa, maslahatda kabul ediljek çözgütler ilimiziň alkyşy, halkymyzyň goldawy bilen ýurdumyzyň täze ösüşlerine uly badalga berer. Biz enelerem şu döwletli maslahata gatnaşýandygymyz üçin begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Ine, şular ýaly döwletli maslahatda hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň kabul etjek çözgütlerini biz enelerem tüýs ýürekden goldaýarys. Döwletli maslahatymyzyň şowly geçmegini tüýs ýürekden arzuw etýäris. Türkmen halkyny baky bagtyýarlyga alyp barýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik bolsun, ömürleri uzak bolsun! Tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklara beslensin. Köp sag boluň. Bizem näme döwletli maslahatyň işine üstünlik arzuw edýäs. Siziň hem elmydam baýramyňyz gutly bolsun. Sag boluň. Salam alik mähriban adamlar. Men Mary welaýatynyň Wekilbazar etrabynyň ýaşaýjysy Muhammedowa Nurjemal. Ynha, asuda asmanyň astynda, parahat zeminiň üstünde Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasyny gülleýän, gül açýan Türkmenistan döwletimiziň her bir güni şanly wakalara, toý-baýramlara beslenýär. Biz hem ynha Mary welaýatyndan şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy mynasybetli toýlary bellemäne geldik. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem jany sag, ömri uzak, il, ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Ömrüň uzak bolsun, ýurduň abadan! Sen bizi inderdiň dünýä ýaňadan! Gurýan ymaratlaň örän owadan. Size saglyk dilär bagtly eneler, Size saglyk dilär bagtly atalar. Men Baýramaly şäheriniň ýaşaýjysy Akjagül Babagulyýewa. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda biziň her bir günümiz toýlara, baýramlara beslenýär. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallasy netijesinde bedew bady bilen öňe barýan ýurdumyz ine bu günki gün uly baýramçylyga biz ine Mary welaýatynyň ýaşaýjylary agzybirlik bilen Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda geçiriljek Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşmak üçin geldik. Şanly Garaşsyzlygyň 33 ýyllygy mynasybetli Halk Maslahatymyzyň ýokary derejede geçjekligi bizi örän guwandyrýar, begendirýär. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary aman bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç alsyn. Baýramlaryňyz gutly bolsun, mähriban adamlar! Men Öwezmyrat Döwletjan, Mary welaýatynyň Baýramaly etrabynyň Gökdepe daýhan birleşiginiň kärendeçisi, Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Baýramaly etrap komitetiniň işjeň agzasy. Ynha şu gün biz paýtagtymyz Aşgabat şäherine Halk Maslahatyna wekil bolup gatnaşmaga geldik. Garaşsyzlygyň sanlyja ýyl içinde Türkmenistan döwletimiz uly ösüşlere, özgerişe eýe boldy. Ykdysadyýetiň ähli pudaklary bilen bir hatarda ine şu günki gün oba hojalyk pudagy hem uly ösüşlere eýe boldy. Bu dünýä ýurtlaryna dostluk goluny uzatýar. Maslahatymyz hem şowly geçer. Halk bähbitli, il-halk ähmiýetli işlere gol çekiler. Şu pursatda Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-halk bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli işlerinde üstünlik arzuw etýäris. Maslahatyň hem şowly geçmegini arzuw etýäris. Baýramlaryňyz hem gutly bolsun! Men Mary welaýatynyň Sakarçäge etrabynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Begenç Meredow. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwri, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyz her günümiz toý-baýramlara, şanly taryhy çärelere beslenýär. Ine biz şu gün Türkmenistanyň Halk Maslahatyny geçirmäne geldik. Ol ýerde halk bähbitli, ýurt ähmiýetli birnäçe kararlary kabul ediler. Biz şoňa gaty guwanýarys, begenýäris. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý, toýlarymyz toýlara ulaşsyn! Hormatly adamlar, bizem Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza türkmen halky üçin döredip berýän hemme mümkinçilikleri üçin köp sagbolsun aýdýas, elmydama janlary sag bolsun, tutumly işleri rowaç bolsun, Garaşsyzlyk toýumyz gutly bolsun! Şeýle arzuwlar bilen mähriban adamlar, biz gepleşigimizi jemleýäs. Häzirlikçe hoş wagtyňyz! Essalawmaleýkim eziz watandaşlar hormatly adamlar gülleýän gül açýan eziz diýarymyzda siziň agzybir ojagyňyzda älem gowluklarynyň bagtyýarlygyň parahatçylygyň ýar bolmagyny arzuwlap bize işlemäge döredijilikli zähmet çekmäge Ata Watan Türkmenistan döwletimiziň ösüşlerini özgertmelerini halka ýetirmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş aýdýas, sagbolsun aýdýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolsun! Her bir başyna barýan mukaddes işleri elmydama üstünliklere, rowaçlyklara ýar bolsun! Eziz watandaşlar, Ine, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk toýy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Ine, Türkmenistanyň Halk Maslahaty ýokary derejede geçirilýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi bu günki günde biziň her birimizi begendirýär, buýsandyrýar. Ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan dili senaly, il sylagly ýaşulularymyz, kümüş saçly enelerimiz, şeýle hem jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, talyp ýaşlar buýsanç bilen ak şäherimiz Aşgabadymyzda 24 dördünji sentýabrda geçjek Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak maksady bilen jem boldular. Eziz ildeşler, ine biziň häzirki duran ýerimiz Aşgabat Halkara howa menzili. Ine ýurdumyzyň demirgazyk welaýaty bolan Daşoguz welaýatyndan howa uçarynda Ençeme bagtyýar raýatlarymyz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga geldiler. Biz häzir gepleşigimizi şolar bilen söhbetdeşlik arkaly dowam ederis. Gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen ýaýlymda galyň. Watanymyň ýüregi sen, Watanymyň ýüregi sen, Watanymyň ýüregi sen, Ýüregi Aşgabat. Watanymyň ýüregi sen, Watanymyň ýüregi sen, Watanymyň ýüregi Aşgabat. Eziz watandaşlar, hormatly adamlaryny Aşgabat Halkara howa menziline Daşoguz welaýatyndan howa uçaryndan Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, dili senaly, il sylagly ýaşulularymyz, kümüş saçly enelerimiz geldi. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Daşoguz welaýat häkimliginiň esasy hünärmeni Täçmyrat Mätgeldiýew. Täçmyrat, ine, Halk Maslahaty diýlende, bir ýere jem bolmak, döwletli tutumlaryň durmuşa geçýändigini aýdyň görmek, duýmak bolýar. Sebäbi döwletliniň başlan işi oň bolar diýilýär. Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde her ýylda ýurdumyzda Halk Maslahaty ýokary derejede geçirilýär. Ine, sizem gatnaşmaga gelipsiňiz. Ine, şu wagt. Aşgabat Halkara howa menzilinde durus. Häzir bararsyňyz, görersiňiz, bu günki günde alnyp barylýan işler ýokary guramaçylyga eýe bolýar. Şolar dogrusynda bir söhbet etseňiz. Dogrudanam, Nowruz, ýaňam belläp geçişiň ýaly, biziň ýurdumyzda her bir toýuň öň ýanynda bir döwletli maslahat edilýär. Has dogrusy, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde ata-babalarymyzdan gelýän bir döwletli ýörelgelerimiz, ýagny bir maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýlişi ýaly, her bir toýuň öň ýanynda bir il-ulsumyz bilen, il sylagly ýaşulularymyz bilen bir jemgyýetçilik wekilleri bilen, halkymyz bilen bilelikde şu döwletli maslahat geçirilýär. Ynha, bul asylly däbe öwrülip, ynha, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň şeýle bir ajaýyp gününde, onda-da mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramynyň bir giňden bellenilýän günlerinde, şu baýramçylygyň öň ýanynda Türkmenistanyň Halk Maslahaty geçirilýär. Ynha, şu Halk Maslahatyna gatnaşmak üçin hem ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan, şol bir sanda biziň Daşoguz welaýatymyzdan hem il sylagly ýaşulularymyz, mährem enelerimiz, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, syýasy partiýalaryň wekilleri, umuman, Daşoguz welaýatyndan hem wekiller geldiler. Şu Türkmenistanyň Halk Maslahatyna biziň welaýatymyzdan gatnaşýan wekillerimiz şu gün Aşgabat şäherinde bir guramaçylykly bir Toý aýdym-sazly, dabaraly garşylandy. Ine, munuň özi eýýäm şu döwletli toýuň badalgasy boldy. Şu mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda geçjek, ýurdumyzyň syýasy-jemgyýetçilik durmuşynda bir aýratyn ähmiýete eýe boljak Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň bir dabaraly pursatlaryna şaýat bolýarys. Munuň özi bizi diýseň bir begendirýär, guwandyrýar. Şu mähriban Watanymyza, bir hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza, Gahryman Arkadagymyza bolan bir söýgimizi, hormatymyzy hasam bir belende göterýär, joşurýar. Şeýle bir joşgunly pursatlarda bir ýürek buýsanjyňy aýtmazlyk asla mümkin däl. Sebäbi bu gün ýurdumyzda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramy uludan toýlanýar. Şu toý mynasybetli hem il-ulsumyz bilen birlikde döwletli maslahat geçirilýär. Eýýäm munuň özi ýurdumyzda milli demokratiýanyň dabaralanýandygyny, halk häkimiýetlik ýörelgeleriniň dabaralanýandygyny, şeýle hem Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir beýik tutumlarynyň özüniň bir ajaýyp miwelerini berýändigini, halkymyz bilen, il-ulusymyz bilen döwletimiziň bir jebisligini alamatlandyrýar. Şu şatlykly pursatdan peýdalanyp, men mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramy mynasybetli ähli halkymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, Gahryman Arkadagymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň bir üstünlikli geçmegini arzuw edýärin. Bizi şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan il-ýurt bähbitli umumadamzat ähmiýetli tutumly işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Baýramyňyz gutly bolsun! Köp sag boluň Täçmyrat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Size geljekde işleriňizde uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Halk Maslahatyny bir ýokary derejede geçmegini tüýs ýüregimizden arzuwlaýas. Şowly bolsun! Köp sag boluň! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Baýramlarymyzam baýramlara ulaşsyn! Eziz watandaşlar, hormatly adamlar, gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Daşoguz welaýatynyň Köneürgenç etrabynyň Köneürgenç şäheriniň ýaşaýjysy Halnazar Nurmuhammedow. Halnazar aga, Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşmaga geldiňiz. Ýokary derejede taýýarlyk işleri görüldi. Ýaşuly wekil hökmünde şo ýerde ençeme bir durmuşa geçjek işler sizi begendirýändir, buýsandyrýandyr. Ýürek buýsançlaryňyzy paýlaşsaňyz. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly öňdengörüjilikli ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda eziz Diýarymyzyň, ata Watanymyzyň her bir güni, aýy ösüşlerden ösüşlere, zähmet üstünliklerine, toýdur baýramlara beslenip, halkymyza bagtyýar durmuşy, buýsançly we şanly wakalary bagyş edýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer ýörelgelere ýugrulan ajaýyp döwlet syýasaty häzirki wagtda hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ajaýyp sözlerinde beýan edilişi ýaly bu günki gün üstünlikli dowam etdirilýär. Hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Gahryman Serdarymyz Ýurdumyzy hemmetaraplaýyn döwrebap we toplumlaýyn ösdürmek barada gije-gündiz uly-uly aladalary edýär we bimöçber şertleri döredip berýär. Ýurdumyzyň ýüregi hasaplanýan merjen şäherimiz, gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň parasatly baştutanlygynda. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geçiriljek. Biz hem şuňa wekil höküminde Daşoguz welaýatyndan geldik. Bizi şu ýerde howa menzilinde gelen wagtymyz şu ýerdäki adamlar mähirli garşyladylar. Biziň buýsanjymyzyň, guwanjymyzyň çägi ýok. Sebäbi öz ýurdumyzda şular ýaly maslahatlary geçirmäge, şular ýaly forumlary geçirmäge, şeýle hem toýlarymyzy toý edip bellemäge bir giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde şu zatlar durmuşa geçirilýär. Biz şu ýerde geçjek dürli gatlaklaryň wekillerinden gelen adamlar bilen ara alyp maslahatlaşyk, çözgütleriň we kabul ediljek kararlaryň biziň bagtyýar raýatlarymyz her biriniň kalbynda egsilmez begenç, buýsanç duýgularyny döretjekdigini uly ynam bilen aýdyp bileris. Ynha, görşümiz ýaly, ýurdumyz geçen maslahatdan bäri birnäçe özgertmeler durmuşa geçirildi. Esasy bir zadam belläp geçmeklik, şu ýerde Köpetdagyň gözel künjeginde Gahryman Arkadagymyzyň ýadawsyz aladalary, hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde örän gysga döwrüň içinde sebitde deňi-taýy bolmadyk ýeke-täk akylly şäher Arkadag şäheri peýda boldy. Munuň özem biziň ýurdumyzda şular ýaly bir döwletli işleriň başynyň başlanýandygyny alamaty bolup durýar. Biz şu zatlary görüp dursak, ýurdumyzda bir asudalygyň, parahatçylygyň, bagtyýarlygyň, döwletliligiň alamaty, nyşany diýip düşünýäris. Şular ýaly eşretli durmuşy bagyş eden türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, mundan hem beýläk il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli beýik tutumly işleriň hemişe rowaçlyklardan rowaçlara beslenmegini tüýs ýüregimden arzuw edýän. Halk Maslahatynyň işine-de rowaçlyklar arzuw edýän. Köp sag boluň Halnazar aga arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size geljekde ýaşyl wekil hökmünde şular ýaly döredip berilýän mümkinçilikleri halkymyza, il-günümize, ýaşlara düşündirmekde uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň ýokary derejede geçmegini arzuwlaýas. Sag boluň. Sag boluň. Men Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Nazly Gylyjow adyndaky geňeşliginiň ýaşaýjysy Mährem ene Täçgeldiýewa Amangül. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ata Watanymyz Türkmenistan döwletimiziň her bir güni şanly wakalara, belent ösüşlere, toýlara beslenip gelýär. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzyň hem her bir güni uly üstünliklere, medeniýetde, saglykda, bilimde, oba hojalyk ugurlarynda uly üstünliklere beslenip geldi. Şu gün ynha türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Türkmenistanyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Ynha şu gün biz Daşoguz welaýatyndan Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşmaga wekil bolup geldik. Muňa biziň begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Bizi şeýle eşretli durmuşda ýaşadýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň işine-de uly rowaçlyklar arzuw edýän. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar, ine biziň häzirki duran ýerimiz Aşgabat Halkara howa menzili. Ine ýurdumyzyň demirgazyk welaýatyndan, Daşoguz welaýatyndan ýörite Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga dili senaly, il sylagly ýaşulularymyz, kümüş saçly enelerimiz, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary ýokary derejede gatnaşmaga geldiler. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Daşoguz welaýat Geňeşiniň başlygy, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputady Maksat Otuzow. Maksat, toýlar gutly bolsun! Sag boluň Nowruz, dogrudanam ine Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Gahryman Arkadagymyzyň dowamaty dowam bolýan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda toý toýlanýan ajaýyp Diýarymyzda ine uly dabara, uly baýramçylyk, ýagny ine şanly Garaşsyzlygymyň 33 ýyllyk toýunyň toýlanýan günleriniň öňüsyrasynda ine görşümiz ýaly Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň ine geçirilmegi üçin welaýatymyzyň dürli künjeklerinden watandaşlarymyz, ildeşlerimiz ýagny şu Ajaýyp ak şäherimiz Aşgabada ýygnaşýarlar. Elbetde, munuň özem bir toýuň, bir şatlyk-şowhuna beslenýändiginiň alamaty. Ine, şu howa menziline gelenimizde-de, ine, şu ýere düşenimizde bizi bir mähirli duz-çörek bilen garşylamaklarynyň özem, ine, elbetde, türkmen halkymyzyň bir myhmansöýerliginiň ýene bir aýdyň mysalyny subut edýär. Elbetde, toýlarymyz toý ulaşýar. Şu Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde ýene şu halkymyzyň bir abadan durmuşda ýaşamagyna gönükdiriljek bir ajaýyp. birnäçe kararlardyr kabul ediler. Sebäbi her bir edilýän iş şu günki günde Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda biziň bir ajaýyp Watanymyzda halkymyzyň bagtyýar durmuşda ýaşamagyna gönükdirilen. Elbetde, türkmen halky elmydama bir toý tutanda, bir biziň ata-babalarymyzam bir bir maslahat edende üýşüp, sala salnyp, ine şu günki günde şu ata-babalarymyzdan gelýän däp-dessur Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda biziň ajaýyp Watanymyzda dowam edýär. Elbetde, bulam bizi has hem begendirýär, buýsandyrýar. Nowruz şu toý toýlanýan ajaýyp gününe şeýle bir şatlykly, buýsançly günde bagtyýar türkmen halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýas. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine-de uly üstünlikler arzuw edýäs. Bize şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin, toýlarymyzam, baýramlarymyzam gutly bolsun! Köp sag boluň Maksat arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň ýokary derejede geçmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäs sag boluň! Sag boluň! Salam ýeri hormatly adamlar! Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ermenistan Respublikasynyň Prezidenti Wagen Haçaturýana, Premýer-ministri Nikol Paşinýana hem-de ýurduň ähli halkyna Ermenistan Respublikasynyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyza dürli ugurlarda ýola goýlan we özara hormat goýmak hem-de ynanyşmak ýörelgelerine esaslanýan dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň halklarymyzyň bähbidine mundan beýläk-de ösdüriljekdigine hem-de pugtalandyryljakdygyna ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Wagen Haçaturýana hem-de Premýer-ministr Nikol Paşinýana berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Ermenistan Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş hem-de rowaçlyk arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Alžir Halk Demokratik Respublikasynyň Prezidenti Abdylmajid Tebbuna we ýurduň ähli halkyna iki döwletiň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklylyga hem-de öňe gitmegi we gülläp ösmegi maksat edinmäge esaslanýandygyny, şeýle-de Türkmenistanyň ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini belläp, bu gatnaşyklaryň iki halkyň bähbidine mundan beýläk-de yzygiderli ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Abdylmajid Tebbuna tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Alžiriň dostlukly halkyna bolsa ösüş hem-de rowaçlyk arzuw etdi. Ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda möhüm ähmiýetli wakalary mynasyp garşylamak asylly däbe öwrüldi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramçylygynyň hormatyna her ýylda geçirilýän Halk Maslahatynyň mejlisi ähmiýetli wakalaryň hatarynda mynasyp orun alýar. Bu döwletli maslahata ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan dürli wezipedäki we dürli ýaşdaky adamlar işjeň gatnaşýarlar. Döwletli maslahata gatnaşmak bagty miýesser eden adamlar Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilýän ýeri bolan Paýtagtymyz Aşgabada gelip başladylar. Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin oňa gatnaşyjylar Arkadag şäherinden, Ahal, Balkan, Daşoguz, Lebap, Mary welaýatlaryndan ýerleşişimiz ýerli howa menzilleridir demir ýol ýa-da awtomenzillerden Aşgabada ugramak üçin agzybirlik bilen jemlendiler. Olaryň ählisi ata Watanymyzyň beýik Garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda geçiriljek Halk Maslahatynyň mejlisine we baýramçylyk mynasybetli Beýleki möhüm çärelere gatnaşjakdyklary üçin kalplary belent buýsanç we guwanç duýgulary bilen barýarlar. Welaýatlarymyzdan umumymilli foruma we beýleki ähmiýetli çärelere gatnaşjak ildeşlerimiz ýerlerden dabaraly ýagdaýda ugradyldy. Bu wakanyň hormatyna ugradylyş dabaralarynyň geçirilýän ýerlerinde medeniýet we sungat ussatlary çykyş edip, aýdym-sazlary bilen olaryň ruhlaryny hasam belende göterdiler. Dabara gatnaşyjylar Watanymyzyň ýüregi Aşgabada tarap ýola düşen ildeşlerimiziň sag-aman dolanyp gelmegini arzuw etdiler. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşmak üçin welaýatlardan paýtagtymyza gelýän ildeşlerimiz Aşgabadyň Halkara howa menziline, demir ýol menziline we awtoulag menziline gelip düşýärler. Olar milli myhmansöýerlik däpleri bilen mähirli hem-de aýdym-sazly çykyşlar bilen garşylandy. Munuň özi eýýämden Garaşsyzlyk baýramçylygynyň aýdyň alamatlaryny ýüze çykarýan göwün galkyndyryjy ajaýyp pursatlary emele getirýär. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar Garaşsyzlyk baýramçylygynyň dabaralaryna-da gatnaşarlar. Olaryň baýramçylyk günlerinde ýaşajak ýerleri kesgitlenip, ýerleşdiriljek ýerlerine barmaklary üçin ähli zerur şertler üpjün edildi. Bu bolsa ýurdumyzda döwletli tutumlaryň, şol sanda Halk Maslahatynyň Mejlisiniň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegine örän jogapkärçilikli we hemmetaraplaýyn çemeleşilýändigini aýdyň görkezýär. Bu çäreleriň guramaçylykly ýola goýulmagy bilen baglanyşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Üstünlikli durmuşa geçirýän döwlet syýasaty halkymyzyň abadan durmuşynyň üpjün edilmegine we ähli adamlaryň ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýete eýe bolan döwletli tutumlara işjeň gatnaşmagyna gönükdirilendir. Il-ýurt ähmiýetli möhüm meseleleň çözgüdini tutuş halk bolup agzybirlikde kabul etmek asylly däbe öwrüldi. Munuň özi halkymyzyň taryhyň dowamynda döreden we dünýä nusgalyk asylly ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede ösdürilýändiginiň we dowam etdirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýen paýhasly jümläni döreden halkymyz her bir meseläniň tutuş il bolup agzybirlikde çözülmegi baradaky ýörelgä pugta eýerýär. Şol ýörelge bolsa Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen asyly şygaryny esasy ugur edinýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýip aýdan Ýüreklere jaýdar ornan ajaýyp şygarynda öz beýanyny tapýar. Ýurdumyzyň abadançylygynyň, halkymyzyň bagtyýarlygynyň we ykdysady ösüşiň bähbidine gönükdirilen döwletli tutumlar rowaçlyklara beslensin! Şeýle asylly işler ýurdumyzda dowamat-dowam bolsun! Ata Watanymyz Türkmenistanyň Milli Garaşsyzlyk gününiň belleniljek güni ýakynlaşyp gelýän şu günler paýtagtymyzyň ilatyna hyzmat edilişiniň hili we medeniýeti hasam ýokarlanýar. Çünki ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň şu ýyl belleniljek 33 ýyllygy hemmeleriň guwanjyny we buýsanjyny artdyrýar. Şu mynasybetli Aziýanyň berçin şäheri paýtagtymyz Aşgabadyň ajaýyp şaýollaryna we köçelerine yzygiderli gatnap ilata hyzmat edýän döwrebap awtobuslaryň ruhlandyryjy toý şygarlary bilen bezelmegi Garaşsyzlyk baýramçylygyny hem-de bu beýik sene mynasybetli geçiriljek hemme beýleki möhüm çäreleri, şol sanda ýakynda geçiriljek Halk Maslahatynyň mejlisini dabaralandyrmaga bagyşlanan çäreleriň hatarynda mynasyp orun eýeleýär. Halkymyzyň beýik baýramçylygynyň barha ýakynlaşyp gelýän şu günlerinde alnyp barylýan işiň görnüşleri özboluşly aýratynlygy bilen hasam tapawutlanýar. Şolaryň hatarynda paýtagtymyzyň ilatyna hyzmat edýän awtobuslaryň ajaýyp baýramçylyk mynasybetli dürli täsirli şygarlar bilen bezelmegi aýratyn tarypa mynasypdyr. Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň halkymyzyň abadançylygy we eşretli durmuşy baradaky yzygiderli aladalary esasynda dünýäniň ösen döwletlerinden satyn alnan iň döwrebap derejedäki awtobuslaryň şu günler watançylyk mazmundaky şygarlar bilen bezelip, ilata hyzmat etmegi örän täsirli we ähmiýetli çäredir. Şoňa görä-de, şu günler awtobuslaryň hyzmatlaryndan peýdalanýan ildeşlerimiz alnyp barylýan şeýle işlerden ruhlanýandyklaryny aýdyp, munuň üçin Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyk bildirýärler hem-de ýakynda geçiriljek Halk Maslahatynyň mejlisiniň işiniň üstünlikli geçmegini arzuw edýärler. Döwrümizde sebitde deňi-taýy bolmadyk Arkadag şäherine bolan gyzyklanma barha artýar. Ýurdumyzda saparda bolýan myhmanlar döwrebap akylly şäher bilen tanyşmaga yzygiderli gyzyklanma bildirýärler. Ýakynda paýtagtymyzda uly üstünlik bilen geçirilen Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça Hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň nobatdaky mejlisine Türkmenistanyň oba hojalygynyň gazananlaryna bagyşlanan sergä we oba hojalyk ekinleriniň tohumçylygynda ýetilen sepgitler we öňde durýan wezipeler atly halkara ylmy maslahatyna gatnaşmaga gelen myhman Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça Hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň başlygynyň orunbasary, ylymlaryň doktory akademik Kuzmin Köpetdagyň eteginde gurlan häzirki zaman Arkadag akylly şäheri bilen tanyşdy. Gahryman Arkadagymyzyň binagärlik taýdan ýiti zehininiň önümi bolan, ýurdumyzyň iň döwrebap şäheriniň Akhan binasynyň ýanynda myhman degişli ýolbaşçylar tarapyndan mähirli garşylandy. Akhan binasy Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň başlygynyň orunbasary, ylymlaryň doktory, akademik Kuzminiň ünsüni çekdi. Ol binany ýakyndan synlamak bilen, onuň ýerine ýetiriliş aýratynlygyny aýratyn nygtady. Arkadag şäheriniň çäklerine gadam basan dessine özünde şeýle uly täsir galdyran şäher bilen tanyşmak myhmanda uly höwes döretdi. Döwrebap elektrobusa münmek arkaly hereket edip başlan tanyşlygyň çäginde myhmana Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasy barada gürrüň berildi. Bu ýerde az salym säginilende, myhmana akademiýa we onda döredilen şertlerdir mümkinçilikler barada gürrüň berildi. Akademiýada alnyp barylýan işler barada aýdylyp, bu ýerde talyplaryň nazaryýetde alan bilimlerini tejribede berkitmekleri ugrunda ähli şertleň üpjün edilendigi, ýaşlaryň atçylyk ulgamyna degişli milli ýörelgeleri özleşdirýändikleri barada nygtaldy. Şeýle hem hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda geçen ýyl açylyp ulanmaga berlen Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda şu ýyl Türkmen bedewiniň milli baýramynyň ilkinji gezek geçirilendigi bellenildi. Soňra Arkadag şäheri bilen tanyşlyk şäheriň ikinji tapgyrynda gurulmagy meýilleşdirilen Oba hojalyk uniwersitetiniň peýda boljak ýerinde dowam etdi. Bu ýerde myhmana guruljak täze ýokary okuw mekdebiň taslamasy, şekil çyzgylary görkezildi. Oba hojalygy boýunça alyma Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bildirýän talaplary esasynda oba senagat toplumynyň hemmetaraplaýyn sazlaşykly ösüşinde möhüm ähmiýeti boljak täze ýokary okuw mekdebiniň ähli desgalarynyň bu şäheriň binagärlik aýratynlygy bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirmek ugrunda tagalla edilýändigi barada gürrüň berildi. Şunda bellenilişi ýaly, oba senagat toplumyna degişli bilim ojaklarynyň, ylmy-barlag institutlarynyň gurluşygyna örän jogapkärçilikli, hemmetaraplaýyn çemeleşilýär. Binalaryň ýerleşdiriljek ýerleri ylmy esasda içgin öwrenildi. Şol bir wagtyň özünde degişli toplumlaryň ýanaşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylmagyna, ekologiýa talaplarynyň berk berjaý edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda hemmetaraplaýyn bilimli, ýokary hünärli, zähmetsöýer ýaş hünärmenleň ýetişdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunda ýaşlaryň häzirki zaman ylmyndan, dünýäň ösen tejribesinden, täzeçil tehnologiýalardan habarly bolmaklary hem-de olara berilýän bilimiň tejribe bilen utgaşykly alnyp barylmagy üçin zerur çäreler görülýär. Gurulýan oba hojalyk uniwersitetiniň täze binasam şol maksada gönükdirilendir diýlip, myhmana gürrüň berildi. Arkadag şäheri bilen tanyşlygyň dowamynda bu ýerde ýaýylyp ýatan üzümçilik meýdany alymyň ünsüni çekdi. Kuzminiň oba hojalykçy alym bolmagy, onuň bu ugra şeýle uly üns bermegini aýdyň görkezýär. Myhman bu ýerde ösdürilip ýetişdirilýän üzümleň, beýleki miweli baglaryň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Habar berlişi ýaly, bu ýerde üzümiň hem-de miweli baglaryň, şol sanda şetdalyň dürli görnüşleri ösüp ýetişýär. Bu künjekde üzümçiligi, bagçylygy ösdürip ýetişdirmek üçin oňaýly toprak-howa şertleriniň bardygyna üns çekilip, bu ugurda alnyp barylýan işler ýurdumyzda azyk üpjünçiligini pugtalandyrmak bilen bir hatarda, ekologiýa ýagdaýynyň gowulanmagyna mümkinçilik berýär. Çünki ýurdumyzyň dürli künjeklerinde miweli baglardan ybarat zolaklaryň meýdanynyň giňeldilmegi, üzümçiligiň ösdürilmegi gaýtadan işleýän senagatyň netijeliligini ýokarlandyrmakda, daşary ýurtlardan getirilýän önümleň ornuny tutýan önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmakda has-da möhümdir. Üzümiň täze görnüşleriniň ýetişdirilmegi ugrunda degişli işleň alnyp barylýandygyna üns çekilip, munuň bolsa öz netijelerini berýändigi, şunuň bilen baglylykda alynýan täze görnüşli üzüm tohumlaryna döwrebap atlaň dakylýandygy barada gürrüň berildi. Myhman bu ýerdäki dürli miwelerden dadyp gördi hem-de olaň tagamlaryna ýokary baha berdi. Kuzmin tanyşdyrmalary we berlen gürrüňleri diňläp, üzümçilik meýdanyny we her dürli almalary hem-de beýleki miweleri synlamak bilen, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyryjy geňeşi bilen hyzmatdaşlygy giňeltmegiň üzümçilik we beýleki miweçilik ugurlarynda uly mümkinçilikleri açjakdygyna ynam bildirdi. Tanyşlyk täze şäheriň giň gözýetimlere uzap gidýän gözelliklerini synlamak bilen dowam etdi. Myhmany ýurdumyzyň bu döwrebap we täze iri şäheri bilen tanyşdyrmak bilen, oňa tebigatyň ajaýyp künjeginde gurlan Arkadag şäheriniň aýratynlyklary barada gürrüň berildi. Kuzminiň gelen nobatdaky ýeri Arkadag şäheriniň häkimligi boldy. Bu ýerde oňa Arkadag şäherinde gurulmagy meýilleşdirilen Oba hojalyk uniwersitetiniň binalar toplumynyň, Ylmy-barlag, däneçilik we ekerançylyk institutlarynyň taslamalary hem-de şekil çyzgylary görkezildi. Tanyşdyrmagyň barşynda gurulmagy meýilleşdirilýän desgalaryň, oba senagat toplumynyň düzümleri üçin zerur bolan ylmy açyşlaryň, bu ugra degişli ylmy işleň ýokary derejede geçirilmegi ugrunda ähli zerur tagallalaryň edilmegine gönükdirilendigi nygtaldy. Bu ugurda ýaýbaňlandyrylan we meýilleşdirilýän maksatnamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagy ýurdumyzda azyk bolçulygynyň berkidilmeginiň, oba senagat pudagynyň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Bellenilişi ýaly, täze şäheriň keşbinde milli binagärligiň iň gowy däpleri binagärlik we bezeg babatda häzirki zaman usullary bilen sazlaşykly utgaşdyryldy. Bu ýerde halkara ölçeglere, şol sanda tebigaty goramak ulgamyndaky ölçeglere laýyk gelýän toplumlaýyn infrastrukturanyň döredilmegi şäher ýaşaýjylary üçin oňaýly ýaşaýyş-durmuş şertlerini üpjün edýär. Köpetdagyň ajaýyp dag eteklerinde ýerleşýän täze şäher öňdebaryjy sanly, maglumat-aragatnaşyk, ýaşyl tehnologiýalara esaslanýan akylly şäheriň aýdyň nusgasy. Bu ýerde ekologiýa ýaly möhüm ugra aýratyn üns berilýär. Desgalaryň gurluşygynda ekologik taýdan arassa serişdeler ulanyldy. Arkadag şäheriniň Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sebitinde durnukly, ýaşyl, howa üçin oňaýly we innowasion çözgütli şäherleri ösdürmek taslamasyna goşulýandygy baradaky güwänamanyň berilmegi bu ulgamda öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli çözülýändigine şaýatlyk edýär. Bular barada Arkadag şäheri bilen tanyşlygyň dowamynda myhmana gürrüň berildi. Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça Hökümetara utgaşdyryjy geňeşiniň başlygynyň orunbasary, ylymlaryň doktory, akademik Kuzmin Arkadag şäheri bilen onuň oba hojalyk we ekologiýa ulgamlaryndaky üstünlikleri hem-de bu ugurda amala aşyrylmagy meýilleşdirilýän beýleki işleň ählisi bilen tanyşmagyň özünde ýatdan çykmajak ýakymly täsirleri galdyrandygyny aýdyp, Täze döwrebap akylly şäher bilen ýakyndan tanyşmaga döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilik üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Men oba hojalyk boýunça geçirilen ýokary derejedäki halkara maslahata gatnaşmak üçin Türkmenistana geldim. Maňa sebitde ilkinji akylly şäher Arkadag şäherine gelip görmäge mümkinçilik döredi. Bu ýerde örän gysga wagtyň içinde şeýle ajaýyp şäheriň dörändigine haýran galdym. Bu ýerde ýaşamak üçin ähli şertleň döredilendigini belläsim gelýär. Bu ýere gelemde sebitde deňi-taýy bolmadyk akylly şäheriň Gahryman Arkadagyň tagallasy bilen bina bolandygyna, edil şoň ýalam şäherde ösüp oturan ösümlikleň, baglaňam alym Arkadagyň yhlasy bilen gurşalyp alnandygyna göz ýetirdim. Şeýle-de Arkadag şäherinde Ahalteke atçylyk akademiýasy hem ýerleşýär eken. Şoň ýalam bu ýerde ahalteke atçylyk toplumy, aýlawam bar. Türkmeniň ahalteke atlarynyň dörän ýerinde atçylyga bagyşlanan desgalaryň bina edilmegi aýratyn ähmiýete eýedir. Türkmen halky uzak asyrlaryň dowamynda ahalteke atlarynyň tohumyny ýitirmän biziň günlerimize çenli ýetirendikleri aýratyn buýsançlydyr. Özümem seçgiçi alym bolanym üçin muň ýeňil iş däldigini, örän köp zähmedi talap edýändigini nygtasym gelýär. Gahryman Arkadagyň ahalteke atlaryna bolan söýgüsine, bedew atda ynamly oturyşyna, ony ezberlik bilen çapyşyna hut özüm şaýat boldum. Men muňa türkmen halkynyň bedew atlara bolan belent söýgüsi diýip düşünýän. Şeýle-de men oba hojalyk uniwersitetiniň guruljak ýeri bilen tanyşdym. Geljekde bu ýokary okuwda bilim almak üçin dünýäniň dürli ýurtlaryndan ýaş talyplar gelerler. Menem şol ýaşlaň öňünde Türkmenistanda gazanylýan dünýä derejesindäki ösüşler barada leksiýalar bermäge geljekdigime söz berýän. Türkmen halkynyň beýik akyldary Magtymguly Pyragynyň şygyrlaryny örän gowy görýän, her gün diýen ýaly okaýan. Magtymguly Pyragynyň öňdengörüjiligi mende uly täsir galdyrýar. Onuň baryp on sekizinji asyrda türkmen halkynyň geljegi hakynda öz şygyrlarynda beýan edenleri bu günki gün amala aşdy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hormatly Prezidenti Gahryman Arkadagyň ähli başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýär. Men hormatly Prezidentiň häzirki wagtda ýurdy gülledip ösdürmekde alyp barýan dünýä ähmiýetli. ähli adamlaryň bähbidine gönükdirilen işlerine şaýat bolýan. Türkmenistanyň ýaş, başarnykly Prezidentiniň Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki abraýly halkara guramalarynyň gollamagyndaky alyp barýan örän wajyp işlerine diýseň buýsanýan. Türkmenistanyň halkynyň eşretli ýaşaýşyna bolsa men şu gezekki gelemde-de göz ýetirdim. Bazarlaryna, söwda nokatlaryna aýlanyp gördüm. Türkmenistanyň ösüşiniň dürli ugurlaryna bagyşlanan sergä aýlananymda türkmen halkynyň bolelin durmuşda ýaşaýandygyna anyk şaýat boldum. Men sergide türkmen halkynyň mele-myssyk çöregini dadyp gördüm. Oň tagamy henizem agzymdan gidenok. Ýanym bilen gelen gallaçylyk bilen bagly ylmy-barlag işlerini alyp barýan alymlaram ýörite çörek bişiriliş aýratynlyklary bilen tanyşdylar. Türkmen alymlarynyň döreden Serdar, Arkadag hem-de Pyragy diýlip atlandyrylan bugdaýlaryň täze görnüşlerem bu topraklara uýgunlaşanlygy, dykyzlygy, ýokumlylygy bilen tapawutlanýar. Ak bugdaýyň mekany bolan Türkmenistanda şeýle ýokary häsiýetli bugdaý tohumlarynyň bolmagy guwandyryjydyr. Pursatdan peýdalanyp Gahryman Arkadagy, Türkmenistanyň hormatly Prezidentini, ähli türkmen halkyny şanly Garaşsyzlygyň 33 ýyllyk toýy bilen gutlaýan. Şeýle-de men Gahryman Arkadaga, Türkmenistanyň hormatly Prezidentine alyp barýan tutumly işlerinde mundan beýlägem uly üstünlikleri arzuw edýän. Sag boluň! Paýtagtymyzda ýurdumyzyň Beýik Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy mynasybetli giň gerime eýe bolan Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisi öz işini tamamlady. Üç gün dowam eden nobatdaky bu gözden geçiriliş ösüşiň aýdyň ýoluna düşen milli ykdysadyýetimiziň guwandyryjy üstünliklerini bütin aýdyňlygy bilen görkezdi. Diýarymyzyň ykdysadyýetini durnukly ösdürmek, bazar özgertmelerini öňe ilerletmek hem-de ilatyň durmuş şertlerini hasam gowulandyrmak döwlet syýasatymyzyň baş maksadydyr. Bu ugurda geljegi nazarlaýan tutumly maksatnamalar üstünlikli amala aşyrylyp, ykdysadyýetiň pudaklaryny diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmekde, tebigy serişdeleri aýawly, toplumlaýyn peýdalanmakda netijeli işler alnyp barylýar. Import edilýän önümleriň ornuny tutýan we eksport ugurly önümçilikleri ösdürmekde, innowasion sanly tehnologiýalary ornaşdyrmakda uly sepgitlere ýetilýär. Sergiň giň gerimli meýdançasynda milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklaryny döwrebaplaşdyrmak we diwersifikasiýalaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri, döwlet maksatnamalarynyň we innowasion taslamalaryň çäklerinde üstünlikli amala aşyrylýan çäreleri giňişleýin beýan edýän pudaklaýyn diwarlyklar ýerleşdirildi. Serginiň mazmuny häzirki wagtda Türkmenistanda ygtybarly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ösdürmegiň ileri tutulýandygy görkezilýär. Bu ugurda ykdysadyýetimiziň dürli ulgamlarynda, şol sanda ýangyç-energetika, senagat, gurluşyk, ulag-kommunikasiýa pudaklarynda alnyp barylýan işlere möhüm ähmiýet berilýär. Şol pudaklar türkmen ykdysadyýetiniň geljegi uly hem-de batly gadamlar bilen ösýän, maýadarlarda we potratçylarda uly gyzyklanma döredýän ugurlardyr. Bu ýerde dürli desgalaryň kiçeldilen nusgalary, şol sanda burawlaýyş, suw üpjünçiligi, yşyklandyryş, ýollary gurmak, işjeň dynç alyş we beýleki ugurlar boýunça innowasion işläp taýýarlamalar hem-de tehnologiýalar görkezildi. Hormatly Prezidentimiz innowasiýalary we döwrebap tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna gurluşyk pudagyny ösdürmegiň möhümdigi barada aýdyp, akylly şäher we akylly öý taslamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini, şeýle-de energiýaň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleriniň ýaşaýyş jaý gurluşygynda ulanylmagyny esasy wezipeleriň hatarynda kesgitledi. Şuň bilen baglylykda, Aşgabat-sitiniň we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň nyşanyna öwrülen Arkadag şäheriniň ägirt uly taslamalarynyň binagärlik şekil nusgalary serginiň esasy bezegine öwrüldi. Serginiň çäklerinde maliýe, ykdysadyýet we bank ulgamlarynyň diwarlyklary söwda pudagynyň işini guramakda geçirilen ykdysady özgertmeleriň oňyn täsirini beýan etdi. Obasenagat toplumynyň we söwda ulgamynyň hem-de welaýatlaryň häkimlikleriniň diwarlyklary sergide aýratyn orun tutdy. Olarda ýokary hilli azyk önümleriniň köp görnüşleri görkezildi. Harytlaryň köpdürlüligi soňky ýyllarda hususy telekeçiligiň önümçilik kuwwatlyklarynyň hasam ýokarlanandygyny, telekeçilik düzümleriniň döwrebap tehnologiýalar arkaly senagat taýdan ýokary derejelere ýetendigini görkezdi. Hususy pudagyň oba hojalygynda gazanan üstünlikleri, suw hojalygynda, atçylyk, maldarçylyk, tebigaty goramak, azyk, gaýtadan işleýän senagat ugurlarynda ýetilen belent sepgitleri beýan edýän diwarlyklar sergä gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýlelikde, mukaddes Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy mynasybetli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisi tamamlandy. Ol Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ösüşiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan Diýarymyzyň gazanýan üstünlikleriniň netijesinde halkymyzyň durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlanýandygyny aýdyň görkezdi. Bular barada Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy mynasybetli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň ýapylyş dabarasynda çykyş edenlerem aýratyn durup geçdiler. Çykyşlarda Watanymyzyň halkara derejesinde hemmetaraplaýyn ösüşini üpjün etmek arkaly şeýle ajaýyp zamanany döredendikleri üçin türkmen halkynyň Milli Liderine we döwlet Baştutanymyza hoşallyk we alkyş sözleri beýan edildi. Sergiň ýapylyş dabarasynyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar hormatly Prezidentimize biragyzdan ýüzlenme kabul etdiler. Häzirki günlerde giň gerimde ýaýbaňlandyrylýan çäreleň baýramçylyk dabaralary bilen utgaşmagy möhüm ähmiýetlidir. Olar ýurdumyzyň ähli ugurlaryndaky ösüşleriniň özboluşly beýanydyr. Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň we Aşgabat şäher komitetiniň geçiren çäresi baýramçylyk dabaralaryna utgaşdy. Türkmenistanyň Ýokary kazyýetiniň we ýurdumyzyň Döwlet, hukuk hem-de demokratiýa institutynyň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk beýik gadamlaryň ganaty atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Türkmenistanyň Garaşsyzlygy Watanymyzyň berkararlygynyň we halkymyzyň bagtyýarlygynyň hem-de durnukly ösüşiniň maksatlaryna ýetmegiň kepilidir atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinde Türkmenistanyň şanly Garaşsyzlyk baýramynyň 33 ýyllygy mynasybetli Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüni esaslandyryjydyr atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe milli Garaşsyzlygymyzyň dabaralanmasy atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Maslahatda bilim ulgamynyň Garaşsyzlyk ýyllarynda ösüşi, türkmen ýaşlarynyň kämilleşmegi üçin döredilýän mümkinçilikler, alym hem Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly döredijiliginde Garaşsyzlygymyzy gözüň göreji deýin goramak barada ýazan mukaddes ündewleri barada halypa mugallymlar çykyş etdiler. Awannaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda Garaşsyzlyk bilen galkynýar Watan atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Garaşsyzlyk erkinligimiz, parahatlygymyz, asudalygymyz, jebisligimizdir. Asudalygyň, agzybirligiň, jebisligiň bar ýerinde ösüşiň, özgerişiň, berekediň bolýandygyny, milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlar babatda ýeten derejesini açyk-aýdyňlygy bilen subut edýär diýip, çykyş edenler belläp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygynyň şanly baýramynyň öňüsyrasynda biri-birlerine utgaşyp gelýän taryhy wakalar türkmen halkynyň bagtyýarlygyny, Berkarar döwletimiziň ösüşleriniň aýdyň alamaty bolup, ýüreklere ornaýandygy aýtdylar. Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Garaşsyzlyk berkararlygyň we bagtyýarlygyň gözbaşy atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Oň umumy mejlisinde Garaşsyzlyk bagtyýarlygyň binýadydygy, Garaşsyzlyk döwründe ylym-bilim ulgamlarynda gazanylan ösüşler, özgertmeler, Garaşsyzlygymyzyň taryhy kökleri hakynda çykyşlar diňlendi. Maslahata gatnaşyjylar Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli işleriniň hemişe üstünliklere beslenmegini arzuw etdiler. Halkara gatnaşyklar institutynda we welaýat merkezlerinde ýokary synp mekdep okuwçylarynyň arasynda Parahatçylygyň ýaş çaparlary atly hünäre ugrukdyryjy taslamasynyň saýlama tapgyry geçirildi. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeklerinden 800-den gowrak okuwçy gatnaşdy. Ýewropa Bileleşiginiň tehniki kömeginiň çäginde ýokary okuw mekdepleri üçin strategiýalar, QS we THA halkara reýtinglerinde üstünlik gazanmak we ýokary derejä ýetmek atly tema bagyşlanan çäre sanly ulgam arkaly Türkmen döwlet binagärlik-gurluşyk institutynda geçirildi. Türkmenistan Watanymyzyň baş baýramy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda geçirilen Garaşsyzlyk buýsanjymyz, bagtymyz atly baýramçylyk dabarasy turuwbaşdan ýokary galkynyşa eýe boldy. Onda çykyş edenler Garaşsyzlyk ýyllarynyň guwandyryjy gazananlary, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri barada buýsanç bilen söhbet etdiler. Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda Garaşsyz Watanymyzyň şan-şöhratyny dabaralandyrýan türkmen sporty atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet çeperçilik akademiýasynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Garaşsyz döwletimiziň ösüşleri şekillendiriş sungatynda diýlip atlandyryldy. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalar institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygy ösüşleriň we bagtyýarlygyň kepilidir diýlip atlandyryldy. Oguz han adyndaky Inžener-tehnologiýalar hem-de Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetlerinde geçirilen çäreler baýramçylyk dabaralaryna utgaşdy. Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda geçirilen çärä ýokary ruhubelentlik mahsus boldy. Onda hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleri netijesinde Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan üstünlikler belent heňlerde wasp edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika institutynyň Berkararlyk etrap häkimliginiň Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Berkararlyk etrap Geňeşleriniň bilelikde guramaklarynda Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 33 ýyllygy mynasybetli Garaşsyzlyk bagtyýarlygyň we rowaçlygyň Girewi atly aýdym-sazly dabara geçirildi. Seýitnazar Seýdi adyndaky Türkmen döwlet mugallymçylyk institutynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly baýramçylygy mynasybetli Goý parlasyn has belentde parahatlyk baýdagy Garaşsyzlyk Bitaraplyk eýýamlaryň aýdymy atly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Ýagşygeldi Kakaýew adyndaky Halkara nebit we gaz uniwersitetinde geçirilen çäre ýokary okunentlige beslendi. Onda Garaşsyzlyk ýyllarynda hormatly Prezidentimiziň özgertmeleri netijesinde ýetilen belent sepgitler baradaky gürrüňlere uly orun berildi. Milli konserwatoriýada, Döwlet energetika institutynda geçirilen çäreler Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygyna bagyşlandy. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk şanly baýramçylygy mynasybetli Türkmen oba hojalyk institutynda Hünärime hormatym bar, sarpam bar atly döredijilik bäsleşigi geçirildi. Onda talyp ýaşlar hünärine bolan söýgüsini, şeýle-de bu ugurdaky ukyp-başarnyklaryny, döredijilik zehinini çeper okaýşyň üsti bilen wasp etdiler. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Himiýa institutynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi we ýetilen belent üstünlikler atly maslahat geçirildi. Türkmen döwlet maliýe institutynyň guramagynda Aşgabat şägerinde ýerleşýän tebigy we takyk ylmy ugurly dersleri çuňlaşdyryp öwredýän ýöriteleşdirilen mekdepleriň ýokary synp okuwçylarynyň arasynda matematika dersinden bäsleşik geçirildi. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ýurdumyzyň ylym-bilim ulgamlaryny has-da kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän maksatnamalaýyn özgertmeleriň çäklerinde ýaşlaryň tebigy zehinini, başarnyklaryny, şahsy mümkinçiliklerini ýüze çykarmak we ösdürmek babatynda öňde goýulýan wezipelerini ýerine ýetirmek hem-de Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli geçirilen bu bäsleşik çekeleşikli häsiýeti bilen tapawutlandy. Türkmen döwlet binagärlik gurluşyk instituty kompýuter grafikasy we elektrotehnika okuw derslerinden ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň gatnaşmaklarynda ders bäsleşiklerini geçirdi. Ders bäsleşigi sanly maglumat-kommunikasiýa tehnologiýalaryny ulanmagyň mümkinçilikleriniň giňeldilmegi, zehinli talyplaryň ders we taslama bäsleşiklerine köpçülikleýin gatnaşmaklaryna mümkinçilik döredýär. Şeýle bäsleşikleriň geçirilmegi Türkmenistanyň okgunly ösýän bazar ykdysadyýetiniň innowasion tehnologiýaly pudaklary üçin ylmy gözleglere ukyply, çylşyrymly meselelere özbaşdak çözgüt tapyp bilýän zehinli ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam edýär. Türkmenistanyň Prezidentiniň çagalaryň tebigy zehinini, başarnygyny hem-de şahsy mümkinçiliklerini ýüze çykarmak we höweslendirmek boýunça berýän sargytlaryndan ugur alyp, Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersiteti tarapyndan Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Bilim ministrligi tarapyndan tassyklanan Tertibe laýyklykda umumy bilim berýän orta mekdepleriň ýokary synp okuwçylarynyň arasynda biologiýa dersinden bäsleşik geçirildi. Bäsleşigiň esasy maksady häzirki döwürde Türkmenistanyň bilim ulgamynyň dünýäniň ylym-bilim giňişligine sazlaşykly aralaşýan döwründe ýokary okuw mekdepleri tarapyndan umumy bilim berýän orta mekdepleriň okuwçylarynyň arasynda yzygiderli alnyp barylýan hünäre ugrukdyryş işleriniň çäklerinde tebigy ylymlaryň biri bolan biologiýadan zehinli ýaşlary ýüze çykarmak we orta mekdepler bilen ýokary okuw mekdepleriň arasynda hyzmatdaşlygy pugtalandyrmakdan ybaratdyr. Lukmançylyk uniwersiteti tarapyndan ýokary derejede guralan biologiýadan ders bäsleşigi oň düzgünnamasyna laýyklykda iki tapgyrdan, ýagny saýlawjy we jemleýji tapgyrlarynda geçirildi. Uniwersitetde Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli mekdep okuwçylarynyň arasynda biologiýa dersinden geçirilen bäsleşige gatnaşyjylar ýaş nesilleriň ylymly, bilimli bolup ýetişmekleri, dünýä derejesinde zehin-başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugrunda döredilýän giň mümkinçilikler üçin Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Garaşsyzlyk ýyllarynda ynsanperwer ylymlarynyň ileri tutulýan ugurlary atly ylmy maslahat Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar institutynda geçirildi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň Bagtyýarlyk, Köpetdag, Büzmeýin etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyýarlyk, Büzmeýin etrap komitetleriniň geçiren çäreleri ýokary ruhubelentlige beslenip, olarda buýsançly aýdym-sazly çykyşlara giň orun berildi. Aman Kekilow adyndaky mugallymçylyk mekdebinde Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 33 ýyllygy mynasybetli Mukaddes Garaşsyzlyk we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwri atly ylmy-döredijilik maslahaty we baýramçylyk dabarasy geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň guramagynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň welaýat, etrap, şäher Geňeşleriniň işgärleriniň we işjeň agzalarynyň hem-de Mejlisiň deputatlarynyň gatnaşmaklarynda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ak ýolundan öňe barýar bagtly ýaşlar atly çäre geçirildi. Mälim bolşy ýaly, Garaşsyzlyk ýyllarynda döwlet syýasatyna doly we dogry düşünýän, ony goldaýan ýaşlar kemala geldi. Syýasy taýýarlygy, şol sanda syýasy aňy, syýasy medeniýeti ýokary bolan ýaşlar Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir! Hormatly Prezidentimiziň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgesinden ugur alýan ýaşlar üstünlikleri wagyz edýärler. Çärä gatnaşanlar öz çykyşlarynda uly buýsanç bilen nygtap geçdiler we ýurdumyzy bagtyýarlyga ýetiren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş aýdyp, rowaçlyklary arzuw etdiler. Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýuna bagyşlanan baýramçylyk dabaralary Ahal welaýatynda-da barha giň gerime eýe bolýar. Şanly sene mynasybetli Ahal welaýat kärdeşler arkalaşygynyň welaýat zenanlar bölüminiň guramaklarynda geçirilen dabaralar göwün göteriji duýgulara beslendi. Şanly sene mynasybetli Kaka etrap häkimliginiň Medeniýet bölüminiň we Ýaşlar guramasynyň Ahal welaýat, Ak bugdaý, Bäherden we Kaka etrap Geňeşleriniň guramaklarynda geçirilen aýdym-sazly dabaralar ýokary ruhubelentlige beslendi. Demokratik partiýanyň Balkan welaýat, Türkmenbaşy şäher, Esenguly etrap komitetleriniň Bereket etrap häkimliginiň Ýaşlar guramasynyň Türkmenbaşy şäher we etrap Geňeşleriniň guramaklarynda geçirilen maslahat Galkynyşly gadamlaryň gözbaşynda Garaşsyzlyk diýlip atlandyryldy. Medeniýet ministrliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň hem-de Balkan welaýat häkimliginiň guramagynda Kitaphanalar asyrlaryň paýhas hazynasy atly maslahat baýramçylyk dabaralaryny utgaşdy. Daşoguz welaýat häkimliginiň, welaýat medeniýet müdirliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Ýaşlar guramasynyň welaýat we şäher Geňeşleriniň, welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň, Gyzyl Ýarymaý milli jemgyýetiniň Daşoguz welaýat bölüminiň, Demokratik, Agrar we telekeçiler partiýalaryň welaýat komitetleriniň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk dillerimiziň dessany ady bilen aýdym-sazly baýramçylyk dabarasy geçirildi. Zenanlar guramasynyň Daşoguz welaýat bölümi Medeniýet müdirliginiň bilelikde guramaklarynda geçirilen çäre Garaşsyzlyk bilen bagta ýetenim, oň toýun tutýar eziz Watanym diýlip atlandyryldy. Zenanlar birleşiginiň Lebap welaýat bölüminiň, Türkmenabat şäher häkimliginiň, Ýaşlar guramasynyň welaýat hem-de Türkmenabat şäher Geňeşleriniň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk, ösüşleriň binýady, Türkmenistan dost-doganlyk mekany atly baýramçylyk maslahaty geçirildi. Agrar partiýanyň Lebap welaýat komitetiniň, welaýatyň Taryhy we ülkäni öwreniş muzeýiniň, welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň bilelikde guramaklarynda Garaşsyzlyk bilen Galkynan Watan ady bilen geçirilen baýramçylyk çäresi hem örän täsirli boldy. Mary welaýat şäher we Wekilbazar etrap häkimlikleriniň, Demokratik, Agrar, Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Mary welaýat komitetleriniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Mary welaýat birleşmesiniň, Ýaşlar guramasynyň Mary welaýat Geňeşiniň, welaýat zenanlar, bilim, saglygy goraýyş we medeniýet bölümleriniň bilelikde guramaklarynda baýramçylyk çäresi geçirildi. Sakarçäge, Baýramaly, Türkmengala we Ýolöten etrap häkimlikleriniň, Demokratik we Agrar partiýalarynyň Sakarçäge, Baýramaly, Türkmengala we Ýolöten etrap komitetleriniň bilelikde guramaklarynda geçirilen dabarada şowhunly çykyşlara giň orun berildi. Bagtyýar döwürde Galkynan Diýar, şanly Garaşsyzlyk toýun toýlaýar atly çäre Hydyr Derýaýew adyndaky mugallymçylyk mekdebinde geçirildi. Mary welaýat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebinde Garaşsyzlyk, milli buýsanjymyz atly aýdym-sazly dabara geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda şu gün 21-nji sentýabrda sagat ýigrimden 22 nji sentýabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 17-22 gradus, gündizine 27-32 gradus, kenarýaka etraplarynda bolsa 23-28 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on üç-on sekiz gradus, gündizine 27-32 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on üç, 18 gradus, gündizine 28, 33 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 12, 17 gradus, gündizine 29, 34 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 9-14 gradus, gündizine 25-30 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az-kem bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda on, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on bäş, on ýedi gradus, gündizine 30, 32 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň ýigrimi ikisine magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Bular berjaý edilse, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Eziz watandaşlar, hormatly adamlar, gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäris. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Daşoguz welaýat Geňeşiniň başlygynyň orunbasary, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputady Ýakup Atabaýew. Ýakup, ine Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga geldiňiz. Bir buýsançlaryňyzy paýlaşsaňyz. Köp sag bol, Nowruz. Ine, her bir güni ösüşlere beslenýän ýurdumyzyň durmuşynda bir ösüşler, özgertmeler giň gerimde amala aşyrylyp, bir göwün guşumyzy ganatlandyrýar. Gülleri günden zyýada Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň her bir güni ajaýyp taryhy wakalara beslenýär. Ine, şul ajaýyp üstünlikler bolsa bizi täze üstünliklere ruhlandyrýar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ine, bu günki günde Türkmenistan döwletimiz ykdysadyýetde, senagatda, bilimde, ylymda, oba hojalyk pudagynda, umuman, ähli ulgamlarda uly ösüşleri gazanyp, bir dünýäde has çalt depginler bilen ösýän ýurt höküminde uly meşhurlyga eýe boldy. Häzirki günlerde Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň bellenilen ajaýyp ýylynda, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda ine, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şaly 33 ýyllyk toýuny ine, ata-babalarymyzdan gelen asylly ýörelgelere eýerip, bagtyýar halkymyz özüniň bir zähmet üstünlikleri bilen mynasyp garşylaýar. Ine, şol mukaddes baýramçylygymyzyň öňüsyrasynda bolsa milli ýörelgelerimiziň biri bolan, ine, halk bilen maslahatlaşyp, halk bilen geňeşip, Bagtyýar halkymyzyň mundan beýläk-de bolelin durmuşda, eşretli zamanada ýaşamak babatda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda ine bu günki günde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine ine biz Daşoguz welaýatyndan bir wekiller bolup gatnaşmaga geldik. Ine şul Halk Maslahatynyň işine-de bir uly üstünlikler arzuw edýän. Nesip bolsa näme, Türkmenistan Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde bir ýurdumyz üçin, halkymyz üçin çözgütler kabul ediler. Bu hem çözgütler bolsa näme bir maksatnamalaýyn, meýilnamalaýyn işler bolup, halkymyzy bagtyýar, abadan durmuşda ýaşamak babatda alnyp barylýan bir üstünlikli işleriň ýene-de has-da rowaçlanmagyna. ýol açar. Şol Halk Maslahatynda kabul edilen çözgütleri halkyň arasynda bolup, kanunçylyk ähmiýetini düşündireris, wagyz-nesihat işlerini geçireris. Pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Ine, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Köp sag boluň Ýakup arzuwlaryňyz hasyl bolsun size geljekde wagyz-nesihat işlerini halkymyza ýetirmekde uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs sag boluň. Sag boluň. Eziz watanaşlar, hormatly adamlar, gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmen oba hojalyk institutynyň uly mollumy, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputady Atageldi Musaýew. Atageldi aga toýlar gutly bolsun! Ine Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga gelipsiňiz. Täze döwrebap howa uçarlary bilen şular ýaly mümkinçilikler döredilýär. Ir ertirden ine Aşgabat Halkara howa menzili aýdym-sazly, belent ruhda kalbymyzda joşgun döredýär. Köp sag boluň! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzy hemmetaraplaýyn ösdürmeklige gönükdirilen aýdyň maksatlar bilen bir ösüşiň täze belentlerine tarap aýgytly gadam urýan Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzyň gülleri baýramlara, toýlara ulaşýar. Nowruz ynha şu gün görşümiz ýaly bir halkymyza bir mynasyp ruhda ata-baba dowam edip gelýän asylly ýörelgeler bilen ynha Aşgabat Halkara howa menzilinde uly myhmansöýerlik bilen toý dabaralary beslenip garşy alynmagy indi Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine uly taýýarlyk görülýän ynha şu günki günlerde ýurt Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllygy toýunyň öňüsyrasynda bir aýratyn bellenmäge mynasyp ýeri ynha şu Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda beýik akyldaryň doglan gününiň 300 ýyllyk toý dabaralarynyň bellenilýän günlerine gabat gelmekligini ha baýramlarymyzyň baýramlara, toýlarymyzyň toýlara ulaşýandygynyň nobatdaky subutnamasy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda bir asylly ýörelgelerimiziň, däp-dessurlarymyzyň mynasyp dowam etdirilýändigine aýdyň göz ýetirýäris. Ynha bir halkymyzyň asyrlaryň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan köpasyrlyk sungatyna, köpasyrlyk mirasyna ser salanymyzda-da bir uly toý döwreleriniň öňüsyrasynda maslahatlaşmak, ýaşululara sala salmak müňýyllyklardan gözbaş alyp gaýdýan asylly ýörelge. Ynha şol asylly ýörelgeler hem biziň bu günki günümizde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda döwrüň ösen hem-de ösýän talaplaryna mynasyp dowam etdirilýär. Ine, görşümiz ýaly, ynha, şu Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde-de il-ýurt bähbitli, halkara ähmiýetli, umumadamzat ähmiýetli beýik tutumly maksatlaryň, bir döwletli kararlaryň, sahawatly kararlaryň kabul ediljekdigine ynanýarys. Çünki Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda başy başlanan Ajaýyp özgertmeler bu günki günde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, özi-de 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda mynasyp, özi-de paýhasly, ylmy esasda ösdürilýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzy hemmetaraplaýyn ösdürmek babatyndaky, özi-de toplumlaýyn, töwerekleýin, ylmy esasda ösdürmek babatyndaky ajaýyp özgertmeler, dünýä ülňülerine laýyklykda ösdürmek babatyndaky döwletli tutumlar bu günki günde özüniň mynasyp beýanyny tapýar. Ine, bir halkymyzyň geljekde abadan durmuşda ýaşamagy, bolelin durmuşda ýaşamagy, ähli babatda, ýagny ýurdumyzyň durmuş-ykdysady ösüşleriniň bir geljekde hem has ýokary derejelerde ösmegi babatyndaky alnyp barylýan ajaýyp özgertmelerden ynha ýurt Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllygynyň mysalynda doly göz ýetirmek bolýar. Nowruz bir şeýle alanymyzda 33 ýyl taryh üçin bir gysgajyk möhlet. Ýöne Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda ýurt Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygy içinde asyrlara, müňýyllyklara barabar işler durmuşa geçirildi. Özi-de umumadamzadyň bähbitlerine, diňe bir biziň halkymyzyň ýa-da ýurdumyzyň raýatlarynyň bähbitlerine däl-de, sebitiň, umumadamzadyň bähbitlerine nazarlaýan beýik tutumly özgertmeler durmuşa geçirilýär. Şu mynasybetli ynha bir halkymyzyň, ýurdumyzyň, Türkmenistanyň başlangyjy bilen öňe sürülýän döwletli tutumlar halkara jemgyýetçiligi tarapyndan. tarapyndan hem ykrar edilýän, ha ýeri gelende belläp geçsek, ynha şu üstümizdäki ýylyň, 2024-nji ýylyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip bir atlandyrylmaklygy, özi-de beýik akyldaryň doglan gününiň 300 ýyllygy toýunyň bir mynasyp bellenilmekligi, özi-de ýaňy belläp geçişimiz ýaly şu halkara başlangyçlarynyň dünýä derejesinde sebit birleşmeleridir halkara guramalary tarapyndan bir gyzgyn gollanma eýe bolýandygyny ynha beýik akyldaryň doglan gününiň bir 300 ýyllygyň toý dabaralarynyň bellenýän ýylynda ynha geçen ýylda 2023-nji ýylda Magtymguly Pyragynyň goşgular ýygyndysynyň Ýunesko-nyň bir dünýäniň hakydasy halkara sanawyna goşulmaklygy dünýä döwletleri bilen, halkara guramalary bilen bir mynasyp işleriň alnyp barylýandygyny görkezýär. Has dogrusy, bu halkara guramanyň bir bütindünýä medeni we tebigy mirasy gorap saklamak babatyndaky maksatnamasynyň, adamzadyň maddy däl medeni mirasyny gorap saklamak babatyndaky maksatnamasynyň hem-de Adam we biosfera hem-de dünýä hakydasy maksatnamasynyň çäklerinde ýurdumyzda amal edilýän özgertmeler aýratyn bellenilmäge mynasyp. Ynha, bu ugurda bolsa alnyp barylýan özgertmeler bir görşümiz ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda başy başlanan ajaýyp özgertmeleriň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda häzirki günde mynasyp dowam etdirilýändigini görkezýär. Ynha, häzirki wagtda ine, indi şu günki günde, edil häzirki bir säheriň sergin howasynda dogan ak Gün ýurdumyzyň geljeginiň ak ýollaryndan habar berýär. Şu ýerde görkezilen bir myhmansöýerlik halkymyzyň asyrlardan, müňýyllyklardan gözbaş alyp gaýdýan asylly ýörelgeleriň häzirki wagtda dowam etdirilýändiginiň nobatdaky subutnamasy. Toý döwreleri, elbetde, kalbyňyza joşgun berýär, geljekki ýaşaýşa hyjuw berýär. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda beýik geljege bolan ynamy kemala getirýär. Bilşimiz ýaly, bir säherleriň güller bilen açylyşy ýaly, şonuň bilen birlikde-de deňizleriň damjalar bilen açylyşy ýaly, döwrümiziň beýik hakykaty Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýürek sözlerinde açylýar. Ine, her bir çykyşlarynda muňa magat göz ýetirýäris. Elbetde, Nowruz bir bir çykyşyň dowamynda, bir söhbetdeşligiň dowamynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň Ýurt Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygynyň dowamynda ýetilen belent sepgitler, öňde goýlan wezipeler ýa-da Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine taýýarlyk görülýän çäreler babatyndaky söhbetimizi sygdyrmak mümkin däl. Ýaňy belläp geçişimiz ýaly, bu asylly ýörelgeler asyrlary, müňýyllyklary nazarlaýar. Şu ajaýyp pursatda biziň bir zähmet çekmegimiz, ýaşamagymyz üçin ähli şertleri, mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimize özümiziň tüýs ýürekden sagbolsunymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli tutumly işleri mundan beýläk-de rowaç alsyn. Şu ajaýyp pursatda Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimizi, tutuş türkmen halkymyzy şanly Garaşsyzlygyň 33 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýarys. Baýramlaryňyz baýramlara, toýlaryňyz toýlara ulaşsyn! Köp sag boluň Hataýly aga, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size-de geljekde ýurdumyzyň ösüşlerini, özgertmelerini halka ýetirmekde uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Sag boluň. Köp sag boluň. Indi ýurdumyzyň Daşoguz welaýatyndan dili senaly, il sylagly ýaşulularymyz, kümüş saçly enelerimiz, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary, mollumlar, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri ir ertirden howa uçary bilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga geldiler. Eziz ildeşler, şeýle hem ýurdumyzyň Balkan, Lebap, Mary welaýatlaryndan bagtyýar raýatlarymyz demir ýol arkaly Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaga geldiler. Filmiň edebi esasyny ýazan Myrat Hudaýgulyýew. Režissýory Arazbike Jumaýewa. Meýdanda ýangyna garşy nähili belgileri paýlaşdyrdyňyzmy? Hemme tabşyryklar ýerine ýetirildi başlyk. Operatory Juma Çaryýew. Alýo. Diňleýän. Başlyk sizi soraýarlar. Bolýa gelibersin. Filmi kebşirlän Arslan Gurbangeldiýew. Bolýa onda Kerwen, işläber. Ynha, işgärler bilenem düşünşersiň-dä. Bolýa, bolýa başlyk. Geldiňmi kakasy? Hä, geldim. Otyrmysyňyz sag-aman? Hawa-la. Hany bu Azady öýdemi? Azady ýaňrak gitdi. Şo diýýän kärhanasyna gitdi. Hmm. Iş meselesi bilen. Hmm. Bolýa. Bolýa. Hormatly Prezidentimiziň. Tagallasy bilen ýaşlarymyzyň öňünde giň ýol açylýar. Siz ýaly ýaş hünärmenler bize gerek. Ýöne öňünden aýdýan, işimiz-ä aňsat däldir. Köplenç tebigatda, ýalaz meýdanda bolmaly-da. Habarym bar, çagalykdan arzuwym, tebigatyň goragynda bolmakda. Hormatly Prezidentimiziň tebigatymyzyň waspyny ýetirýän eserlerini okamyzda, meň ol arzuwlam hasam goşalandy. Şoň üçinem işden-ä ýaýdanar öýtmäň. Ine munyň bolýa. Onda ertirden resminamalaňy getirip işe başlaber. Bar onda, işiň ileri. Sag boluň. Nahar guýaýynmy? Aý ýok-la, häzirlikçe çaýa güýmenäýeli. Azady gelensoň, bile iýip-içäýeris. Ol eglense näme? Ýa-eý. Ana, ogluň özem jaň edýä. Näme diýýä? Aý, ilki bir alaýyn-a-how, gürleşip göreýin-ä. Onsoň bilerin-ä näme diýýänini. Alýo. How, oglum. Hä, şeýlemi, sag-aman bardyňmy? Häý, berekella. Bolýa, oglum. Ejeňem sen gelmeseň maňa nahar bermän otyr-a. Bolýa, sag-aman gel, oglum. Haýt, aýlan janawar, aýlan! Haýt! Aýlan! Üýtgeşik zat ýok diýýäler o taýda. Kompýuterler bilen işleşmelimiş. Käwagt oňa-muňa iş saparyna gitmeli diýýä. Onda-da, ýerlerdäki bölümleriň kompýuterlerine seredip gaýtmaly. Kämilleşmek üçin gowy bolarmyka diýýän men-ä. Wah, gowy-la welin, ýöne şü, köplenç ýalazy meýdanda bolmaly diýýänini bir hili görýän-dä. Sowuk bar, yssy bar, mör-möjekler bar. Eje, sowukdan, yssydan, mör-möjekden goranarça wagt bolandyr-a. Gullugy tamamlap geldim, ýokary okuw jaýy tamamladym. Şonça zatlary görendirin-ä. Bor-da, oglum, oň ýaly bolsa geçäýeli. Aho, o ýere iki bolup geçmeli däl. Diňe ogluň geçmeli. Waý, bilýän-le, şo ýere gitmeli däldigimi. Men näme, kompýutere düşünýänmi? Bir kemi seň kompýutere düşünmegiňdi-dä. Onsoň-a böýden başyňy alyp gaçyp gidäýmeli bordy. Be, bir zat aýdar ýaly däldir-le bul öýde. Rugsat berseňiz meň-ä azajyk kompýuterlik işim bardy. Bor oglum, işiň bile boluber. Şu öňküje işi gowudy-da. Kompýuterine güýmenip ýörmeli. Ahow, ýaşlykda dürli kärleri görse, tejribe toplamak üçin gowy bor-da. Ine görersiň, bir gezek iş saparyna gidip gelsin, onsoň öňki işini özem küýsemez. Belki şeýle bolsun-da. Şeýle bolaram, nesip bolsa. Esasy öňki sanawlary okasaň hany şolar. Näçesi gerek? Üç-dört sany okasaň bolýar. Hany görünýän başgalar. Ine Azady, şulary gözden geçir, özem ýanyňda bolsun. Tebigata degişli kitaplar bolsa hasam gowy. Hormatly Prezidentimiziň kitaplary-a bar mende. Kompýuterimde-de eslije maglumatlar bar. Gaty gowy. Şul edaradan girip çykýanlaryň barsynyň biläýmeli zatlary. Hatda sürüjilerimizem tebigat bilen baglanyşykly maglumatlary ilk düwme öwrenýär. Sürüjilere nämä gerek? Göz öňüňe getirip gör, biz bärden barýas. Öňümizden düzgün bozujy çykýar. Aýdaly, sähra ýerlerimizde ot ýakyp ýör. Ana şonda biz bolsak bolmasak, islendik işgärimiz tebigaty goramagyň düzgünlerini şol adama düşündirip bilmeli. Göz öňüme getirişimden-ä hasam çylşyrymly bu zatlar. Bir öwrenseň kyn zady ýok öwrenşersiň. Hudaýberdi, goşlam taýynmaý jigim? Ine agam şulary alyp gitýäň Hä dälmi? boldy sag bol hawa hawa. Näçe günlük iş saparyna gidýäň agam? Aý bäş-alty gün-ä diýýä. Bäş-alty gün? Onça-da bir iş sapary bolarmy? Onsoňam dagyň içine barýan diýýäňmi oglum? Diňe dagam däl eje, çöle-de gitmeli. Öň aýtdym-a şu zatlaryň boljagyny. Alada etmesene eje. Wah, balajygym, şu işiňi üýtgedesim gelmedi-dä meň. Ýüregim bir zatlar syzýady-la. Daş ýola çyksaň çörek ýoldaş bolýandyr oglum, sag-aman gidip gel. Bolýa onda jaňlaşyp duraryn eje. Bolýa onda hany ugradym-da. Ine Azatjan, bäş-üç gün şu gözel tebigatda gezersiň welin, ömür boýy şeýdip ýaşan ýaly bolup gidersiň. Hawa dost, bizem başda öwrenişmejek ýalylyk. Azatjan, aý bu dagyň ortasyna barýançaň şeýdip göwnlük berip aldamaly-da. Bir baraňsoň aňryk baraňsoň, gaýdylbejeňe gözleri ýetensoň, çynlaryny aýdyp başlaýarlar. Görersiň entek. Hydyr jan, hany çynlaryny aýdyp başlaýançalar bir göreli onsoňam tebigaty synlamagyň lezzeti bir başga. Gözelligem-ä gözellikdir welin, bärlerde kynçylygam-a ýetikdir. Sen-ä gezip börsüň. Bizem bir zat ederis. Özüm-ä öwrenişemsoň, gatnan bolup ýörün welin, onsoňam çagalykdan öwrenişen ýerlem bolansoň, maňa bildirenogam welin. A-how, Hydyr! Näme diýýäň-how sen? Aý, ýok-laý, Sapar aga, men-ä ýöne maslahat berýän. Bir daga geleňde näme işlemelidigi barada. Men gowy bilýän näme maslahat berýäniňi. Hany gowja bol. Görýäňmi? Olar meň seň ýanyňda bolýanymy gaty bir halaýan däldirler. Bilýäňmi näme üçin şeýdýärler? Ýok. Sebäbi şulaň arasynda saňa menden başga dogry zat aýtjak ýok. A men aýdýan saňa. Ýalan sözläp bilemok men. Düşünýäňmi? Ýalan sözläp bilemok. Bäh. Onda bärler gaty gorkunç-da. Aý, ýylandan, çyýandan, möjekden, çagaldan, ýekegapandan, zemzenden gorkmasaň-a, erbet ýerem däl. Şolardan gorkýan dälsiň-ä? Aý, edil görmesem-ä gorkamok, ýöne göremsoň aýdaýmasam. Aý onda seňki bu daglaň arasynda Azatjan kyn bolar. Gaty kyn bolar. Eý Hydyr. Känmi? Näme? Aý ýaňky aýdanyň. Nirde? Aý şu töwerekde diýdiň-ä. Şu töwerek şo jandarlardan dos-doly. Iň erbet ýerem häzir baryp ýatjak ýerlerimizem Şo jandarlardan doly. Arada bar-a, ýatyryn bir gün. Şu taýym buz ýaly bolup birhili sowan ýaly boldy. Onnoň? Nemekä diýip, şeýdip elledim. Ýylan-a! Ýylan? Ýylan. Buz ýaly bolup dur. Ýylan görsem. Hawa, ýatan ýeriň dag ýeri bolsa, senem şolar ýaly zatlara taýyn bolmaly. How eje. Jana balajygym, nirede sen? Eje, gaty owadan ýerlerde. Işdeşlerimiz bilen tebigatda aýlanyp ýörüs. Onda azar bermäýin. Jaň edip durgun, oglum. Ahow ýigitler! Hany onda ýöräliň! Bolýa, bolýa. Häzir aňryk baryp bölünişikde bar-a. Haýsy toparda boljak diýseler, meň ýanymda boljak diýgin, bolýamy? Bolýa, ýöne sendenem sorasalar, meň toparymda diýip aýdarsyň-da. Bolýa, bolýa. Ýanyňda sen ýaly dostuň bolsa gowy-da. Jynyň alyşýan adama duşmagam kyn. Bulara içiň açar ýaly däl, görýäň-ä. Alaý, uly bir täzelik aýdan ýaly edip aýdýaň-aýt senem. Öň aýtdym-a saňa üýtgeşik zat ýok diýip. Gaýtam durşy bilen hezillik diýip. Waý-eý, göwnüme bolmasa, basan ýeri ýylan çyandan doly ýaly bolup dur-da. Düýşümde dagy ýassygymyň içinden zemzen çykýamyka diýýän. Seň gürrüňleňňi diňläbem ýüregi ýaryljak adamlaň. Ogluňa bir gürrüň bermediň dämi? Waý ýok-la, oguljygyma aýdarynmy beýle zatlary. Hany indi bir goý şoň ýaly gürrüňleňi. O meňem çagam. Şoň eline tiken batsa, meňem ýüregime tiken batan ýaly bolýa. Meň berip bilmedik terbiýämi tebigat berer. Meň sypdyran zatlamyň öwezini tebigat dolar. Saňa-da kyndyr, bilýän. Ýöne gaýrat et. Ogluň jaňyna beýle üns berip ýörme. Wah, alada edýän-dä, nädeýin, çagam-a. Sapar aga, şu-ýa gaty gowy boljag-aý. Ähli zat eliň aýasynda ýaly görnüp dur. Hormatly Prezidentimiziň biziň üçin döredip berýän mümkinçiligi-de. Sanly ulgamy durmuşa ornaşdyrmak bilen, hormatly Arkadagymyz her birimiz üçin alada edýär. Azady, nähili bolýamy? Ine Sapar aga, taýyn diýseňem bolýa. Barlap gördüňmi? Hemme bölümler bilen aragatnaşyk barmy? Hawa, hawa, barlap gördüm. Gowy. Ine, Çary jan, nesip etsin. Diňe merkez däl, welaýatdaky bölümlerimiz bilenem islän wagtyň göni aragatnaşykda habarlaşyp bilýäň. Onda ýüzüni görüp arkaýyn gürleşip oturmaly-la onda. Şeýle dälmi? Onsoňam meýdanda işläp ýören işgärleriňiz telefonda, internediň üsti bilen şekilli görnüşde-de gürleşip bilýärler. Bir mesele ýüze çyksa, şol ýerden ýagdaý habar beribem bolýar, hem görkezibem bolýar. Munyňyz-a gaty gowy boldy. Sag boluň. Hany onda Azady ýör, toparymyz bilen tebigata aýlanaly. Sag boluň. Sag-amanja baryň. Sag boluň. Bolýa, sag bol agam. Bolýa, sag boluň. Sapar aga, owadan ýerlerimiz-ä kän. Ine oglanlar, türkmeniň bir ajaýyp tebigatynyň iň gözel ýerleri. Muňa türkmeniň tebigaty diýýärler. Nähili owadan, nähili ajaýyp. Şu ýeriň her bir ösümliklerem derdimize dermandyr, oglanlar. Hydyr jan, sen Alatjany äkidersiň. Bor Sapar Ýöne aga. seresabrak boluň. Aradaky aýlanan ýerlerimizi aýla, görkez. Esasy aýlanmaly ýerleri özüň gowy bilýänsiň. Ýöne, Bolýa. agşam gijä galman goşa dolanyp gelmelisiňiz. Bolýa, bolýa. Söhbet jan, biz ýöräli. Baryň oglanlar, işiňiz şowuna bolsun. Bolýa. Ýör, Söhbet jan. Azady, şu bärde bar, owadan ýerler şu tarapda-da. Dürs aýdy, gowy edip Hä? surat düşürdiler. Surata? Gel düşeli, bolýa. Şu gözelliklerem görünsin-de. Seret hany. Ana, gül ýaly. Boldumaý dos, ýör onda Ýör gideli. ondan soň bu tarapa gideli, hawa. Beýle. Hydyr. Haw. Dogry barýasmy? Näme ynanmaýan bolsaň, Sapar aga dagy bilen gitmeli ekeniň-dä. Ahow, seň bilen zordan barýan. Ýük özüm dagy alsam, tapjagam däl. Onda sesiňi çykarma-da, kän gürleme-de düşüber-dä yzyma. Ine-ine, tapdym. Şu taýdan ýokarlygyna gitmeli. Şundanmy? Hawa, şundan ýokarlygyna gitmeli. Ahow, aý, sen-ä beterinden beterini tapýaň. Men-ä indi şu taýda garaşaýynlaý. Hany, bolan bol, ejizleme, bolsana. Gorkar ýaly zat ýok. Ýör, münüber yzym bilen. Baý, bahym öwrenişersiň-ä. Dyrmaşarsyň, dyrmaşarsyň. Eý Hydyr, ýadadym-eý dos. Eý ýylan! Ýylan! Ýylan Azady ýylan! Ýylan! Eý Hydyr nähili-aý meň ýylandan gorkýanymy bilýäň-ä. Şeýle gorkaksyň öýdemokdym-aý, gorkýaňmy? Şon ýaly oýun etmesene. Borla, arasyna bir tebigatda bir degişilýä, gülşülýä. Haýran galýan-aý, beh. Gaty görüp ýörme beýdibem Şeýdibem arasyna oýun edilýärmi? degişilýä, gülşülýä. Hany, bol hany. Hany. Hany, bol. Boldy. Bol. Hany. Hany. Dost! Näme boldy? Hany eliň ber. Hany hany. Saklan. Dost. Ýekeje min. Kömek et. Azady. Kömek et dost. Eliň ber. Dost. Bol. Gaýrat et. Aýagym. Aýagym. Bol. Azajyk galdy. Ýene, ýene azajyk. Ine boldy. Dost. Dost sag bol. Sag bol. Bol. Ýene seret ýokaryk. Kän ma. Hadi beý. Ýetmezmikäk? Dost, senden bir zat haýyş edäýin. Aýdyber. Ýaňky bolan zatlary Sapar aga aýtmaý-da. Aý, aýdyp-aýtma dä o taýda näme bar? Her kimde-de şular ýaly zat bolubilýär-ä. Aý onda-da seň meni halas edeniňi Sapar aga dagy bilse, birhili üstümden güläýjek ýaly. Dost sarpasyny saklap gezilen ömür, ömürlerden ömürlere dowamdyr. Kän gezek demlenip içilmän galan çaýam diňe dostlam üçin sowandyr. Inim, alyşdyrdyňmy? Oglanlar armaň, salowmalikim. Bar bol, waleýkim. Salowmalik, gowumy ýagşymy? Şükür, gowumy özüňizem? Armaň-da, oglanlar. Salowmalikim. Waleýkim essalam. Oglanlar dynç alýaňyzmy? Hawa. Özüňiz nirden borsuňyz, oglanlar? Şu golaýdaky obadan. Özüňiz kim bolarsyňyz? Biz Tebigaty goramak jemgyýetiniň işgärleri, wagyzçylar bolýas. Biz-ä tebigata zeper ýetirjek iş edýän däldiris bärde. Ýöne wagtal-wagtal oglanlar bilen gezelenje çykýas. Düzgün bozamzak diýýäňizmi? Ýok, ýok. Bu agaçlary näme üçin döwüp dursuňyz? Aý guran şahalar dagam çaý gaýnadaýjak bolduk. Çaý gaýnadanyňyz-a gowy welin, guran şahalary döwmek bilen şu agaja-da zyýan ýetirýäňiz-dä. Ody nirde ýakjak bolýaňyz? Aý şu töwereklerde. Ine şu ýerde. Ana munyňyz ýene bir düzgün bozma bolýar. Ot ýakmagyňam tebigatda bir öz düzgünleri bar. Ot ýakmak üçin ilki on bäş, 20 metr şoň daş töweregini arassalamaly bolýar ot-çöpden. Soňam çukur gazmaly bolýar. Şo çukuryň içinde-de ot ýakmaly bolýar. Sebäbi biz daş töweregi häzir arassalamasak şol ot-çöpden. Onda uçgun syçrap tebigata ot düşmek ahmal oglanlar. Ana ol oklan suwly gabam tebigata zyýan ýetirmek bolýada. Hemä tebigat hapalanýar, hemem tebigatda ýaşaýan jandarlara uly zyýan ýetirmek bolýar. Oglanlar, tebigat biziň umumy öýümiz. Ony tebigaty goramak barada iş alyp barýanlar däl, oglanlar. Ony ählimiz bilelikde goramaly tebigaty. Düşündim. Bagyşlarsyňyzda. Bolýa onda oglanlar, ýöräliň. Baram bolýa. Sag boluň. Bolýa oglanlar, bidüzgünçilik etmäliň. Bolýa. Hökman. Gör-ä bu ajaýyp tebigaty. Aýlan! Aýlan diýen men saňa! Sapar aga. How. Hemişe şowur adam bilen gidip ýörmän, arasynda çalyşsak bolmazmy? Bolar. Näme bolman? Aý, bir gün siz bilen gitsem, bir gün Söhbet bilen gitsem, özüme-de tejribe toplamany gowy bolar diýip pikir edýän. Hä, onyňam-a dogry. Ýöne şu gün öňki-öňküligimize gideli. Ertir onsoň üýtgetmeli bolsa üýtgedäýeris. Bolýamy? Bolýa. Ýaňkyň aýdanlaryny neneň gördüň? Teklipmi? Aý ol hemişe-de edilýän zad-a. Ýok, gep onda däl. Olaň boluşlaryna üns bermediňmi? Bir zad-a bolupdyr olaň arasynda. Olary şu günem bile goýberenim şoň üçin-dä. Mazaja düşünişsinler diýän. Ýa Hydyr oňa azar berýärmika? Aý, ýok. Azady Hydyrdan çekinip durjak oglan-a däl. Bu ýerde başga gep bolmaly. Hydyryň häsiýetine ikimizem belet. Hawa, hawa. Ol Azadyň ýüregine düşen bolaýmasa. Üns berýän bolsaň, Azady indi başdakylar ýaly-a däl. Şona menem pikir edýän. Beýle bil aýlanasyň gelmeýän bolsa, oň ýoly gyt däl. O nähili ýol? Aý, aýratyn aýlanaýmaly. Ýöne, sen gorkarmykaň diýip ýanymdan aýyrman ýörün. Ana sorap göräý. Sapar aga dagam aýratyn aýlanýandyrlar. Bu ýerde zatdan gorkaryn diýib-ä aladam ýok, ýöne azaşarsyň diýseň-ä ugruna bar. Ana görýäňmi, meň gadyrymy bilmäge derek Sapar aga daga baryp arz edýäň-ä sen. Arz etdimmaý men? Arz etmek-dä şol. Näme, Sapar aga daga düşünen däldir öýdýäňmi? Men-ä seni ýanymdan aýyrman iş öwredýän, aýlaýan, zat öwredýän. Sapar aga daga goşulan bolsaň, bu wagta çenli ýeke özüň aýlanardyň. Minnet çekenden-ä ýeke aýlananyň gowudyr. Men-ä daga gelip, üçünji gün ýeke özüm aýlanyp başladym. Saňa üç-dört aý dagy gerek bolmagam ahmal, bu bolşuňa. Şeýlemi? Sen haýsy tarap gitjek? Çynyňmy? Hüm. Sen onda şu taraba gidýäň. Menem beýle. Gün ýaşmaka-da, edil şu ýerde duşuşarys. Bolýa. Hä, ýöne özüň günüňi görübilerimkä? Galanynam görübereris. Aý bolýa, men-ä ýöredim onda. Göräýmäge ap-aňsat ýalydyr dagyň içinde aýlanmak. Gelersiň, gelersiň. Görüberýäs entäk. Men-menlik edýäň bu wagt. Ediber. Entäk görersiň. Bäh, men azaşaýdym öýdýän. Be, muňa näme bolýaka? Ertirden bäri aýlaýan, hiç alanok-a bi. Ejem meni alada edýändir öýdenok-a bi. Muňa näme bolýaka? Men muňa gitme diýdim. Näçe diýdim? Meni diňlänoklar-a. Wah, men alada edýän-ä. Näme bolýakan, bilmedik, görmedik ýerleri. Wah, Aman! Aman! Kakasy! Eşitýäňmi? Ýeri näme boldy? Oglumyza jaň edýän, hiç eline alanok-a. Alaý, senem-aý diýýän-ä. Eli öçürilendir diýýär-ä. Alada edýän-ä, kakasy. Ahow, seň ogluň şäherde gezip ýörenok-a. Tebigatda, meýdanda iş üstünde gezip ýör. Deň-duşlaryny aýla, işgärlerini aýla, bir zatlar edäýeli-le, kakasy ynjalamog-a. Ahow, sen oňa gije-gündiz jaň edip işlemäge goýaňog-a. Belki telefonyny öçürip goýandyr. Ýa telefonynyň güýji gaçan bolmagy mümkin. Suw. Ýa bolmasa başlygyna jaň edip gör. Başlygyna jaň edip göräýsemmikäm? Ohow, ne döw çaldy saňa? Bar. Bar indi. Bar, bar, gidiber öz ýoluňa. Bar. Bar-da indi ýoluň bilen. Salowmaleýkim ýaşuly. Waleýkim essalam. Armaňda. Bar boluň özüňiz armaň. Gowumy Bä ýagdaýlaryňyz? inim men seni bu töwerekden görmändim weli näme azaşyp dagy ýörmüň bärde. Ýaşuly, men Türkmenistanyň Tebigaty goramak jemgyýetiniň işgäri. Şu janly tebigatyň wagyzçylary bolýas biz. Aý tüweleme wagyzçy diýsene. Gaty gowy, sogap iş etýäňiz inim. Tebigatyň janly jandarynam, oty çöpünem goramaly. Özümiňki-dä bu zatlaň bary. Nätýäň onsoň? Düzgün bozýanlara duşýaňmy? Aý, ýaşuly iki-ýeke duşýa. Olaram bilmezlikden edýäler. Aý, hawa-la, şeýledir, şeýledir. Aý, bilip etýän-ä ýokdur-la. Hawa, hawa. Bi nemem onsoň? Şeýdip, paý-pyýada aýlanyp ýörmüň onsoň? Aý, ulagymyz bar ýaşuly. Ýöne ulagymyzy bir ýerde goýup, pyýada bölünişip aýlanýas. Aý, hawa-da, beýle kyn işi näme boýnuňa alaňsoň, kynçylyga dözmeli bolýa-da. Berekella, inim, oňarýaňyz, oňarýaňyz. Bäh, bi ýaşula azaşanymy aýtsaň maňa gelşiksiz boljak. Aýtmasa, men oňa nädip men yzymy aşyryň diýeýin. Bäh. Kyn ýagdaýda galdym-aý. Ýaşuly. Hä. Ana, bir-ä gelýär ulagly tanaňzokmy? Hä, o gelýänmi? Süleýman gelýär öýtýän. Süleýman? Kim o Süleýman? Aý, şi obaň oglanlarynyň biri-dä. Haýyş etsek, meni alyp gitmezmikä? Sen nirä howlukýaňmy? Myhman bolup gitdä-ow bize. Ol çopan goşuna baraly, çaý iç. Onsoň gidersiň. Aý, ýoldaşlarym garaşýandyr maňa. Hä, şeý diýsene. Hany onda, sorap göreli. Ýör hany, baraly ýanyna. Bolýa. Salowmaleýkim Waleýkim ýaşuly, essalam. armaňda. Bar bol, bar bol. Salowmaleýkim agam. Geçip barýadym-da sowlaýyn diýdim. Oňarypsyň, oňarypsyň. Näme ýetmeýän zatlaryňyz bar, ýaşuly? Aý, ýok, hemme zat gül ýaly tüweleme. Aý, tüweleme, tüweleme. Çaý içip geçäý senem. Aý, ýok, çaýlaşyp oturmaýyn men, ýaşuly. Hany çaý içmejek bolsaň, şu inimizi bir ýoldaşlarynyň arasyna taşlasaň. Bolar, bolar, ýaşuly, alada etme. Ýörüň hany Ýör onda, hany ýörüň inim, hany. ýöräli. Ýörüň. Bar, min. Şuny yzyna ataýyn-da. Hä, şeýt oglum, bar yzyna Ataý, ataý. ataý inim. Beh. Hä, inim, näme boldy? Düzgüni bozupsyňyz-a. Aý, ýok, inim, men-ä düzgün bozamok. Wah, agam jan, sered-ä muňa. Be, hany, näme? Näme bar düzgüni bozup? Ýa belgisi ýalňyşmy? Wah, ýaşuly, belgisi ýalňyş däl. Hä. Bu tüsse çykaryjy enjama ýörite uçgun syçratmaz ýaly enjam dakylýar. Şonsy ýok diýjek boldum, ýaşuly. Aý, huşum gurasyn, ol gün gaçansoň yzyna ataýdym. Sen münüber bakaly, men on-a bir muntda dakaryn. Ha, Ýaşuly, bolýa, sag ýör. boluň, Taňry ýalkasyn Bolýa. köp-köp. Sag-aman bar. Sag-aman işläň. Bolýa inim. Aý, ýaşlarymyz gül ýaly tüweleme. Agam, siz meni bagyşlaň. Biziňkä aýtmak dogrusy, şu giden meýdany, tebigatymyzy gorap saklamaly. Şu gözellige, şu Mal-gara zyýan ýetýär, bagyşlaň siz meni, ýöne biz şolary gorap saklamaly. Düşünýän inim, düşünýän. Beh, bärlerde görnenok-aý. Atajan, jigim, owlaklaňňa sered-ä. Ýok, seretjek däl. Waý-eý, jigim jan. Bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, waý, Batyrjan! Garagoljan! Batyrjan, nirde sen? Wah, meň garagolja owlajygym nirä ýitirim bolduňkaň sen? Batyrjan! Garagoljam! Bagyşlaň, owlagyňyz azaşypdyr öýdýän. Waý, Batyrjan! Garagoljam, nirä ýitdiň sen? Gözledim-ä men seni. Wah, Batyrjan! Salam. Salam. A siz kim? Men Azady. Siz meň Batyrjamy nirden tapdyňyz? Şo depäň güýzünden. Hä. Siz näme, aýagyňyzy agyrtdyňyzmy? Azajyk. Nirede? Özümem bilemok. Dogrymy aýtsam, nirde gezip ýörenimem bilemok men şu wagt. Onda-da meň owlajygymy halas edeniňiz üçin sag boluň. Jan ýalyja owlajygyňy halas eden bar aljagym sag bolsunmy? Size başga näme gerek? Senem meni halas et-dä. O näme diýdiň? Men şu wagt azaşyp ýörün. Nirä düşüp, nirde näme işläp ýörenimem bilemok. Telefonymam açyp, ýoldaşlarym bilenem habarlaşyp bilemok. Ýeri bolýa, menem häzir oba gitmekçi. Şo ýerde sen telefona jaňam edersiň, onnoň aýaňa-da seretdireris. Atajan, jigim, ýör öýe gaýdaly. Bagyşlaň welin, men siziň adyňyzam soramandyryn. Meň adym Maral. Owadan adyňyz bar eken. Onsoň kitap siziň ünsüňizi soganokmy? Ýok, çagalygymdan şu ýerlerde goýun bakyp ýöremsoň, halys öwrenişipdirin. Günde-günde gatnap ýöremsoň, kitabam hemişe ýanymda. Maşgalamyzda biz ýedi gyz. Iň körpejämiz oglan. Öň gyz doganam bakardy, indem meň gezegim. Indem bahym kiçi gyzjygym bakar. Aý, goýun diýibem näme, gapymyzdaky mallar-da. Hawa, indem meň bakmaly döwrüm. Howa gowy wagty, baharda, tomusda mallary alyp çykýas. Ýene sähel wagtdan kiçi gyzjygym meň ýerimi alar. Siz okuwa synanyşjak bolmadyňyzmy? Sen meni gepe güýmäp durma-da, gün gijigip barýa. Ýör çaltrak, oba gaçaly. O siziň beýleki işgärleriňiz ýaly däl-dä, Bäşim. Biraz tejribesiz-dä entek. Aý, öz-ä-hä erbet oglan däldir ol. Sapar agaň aýtmagyna görä Azady ömrüni tebigatda geçiren ýalymyşyn. Aý, o diýeniňe-dä ynanybiljek men. Hawa. Bolýa, onda bir habarlaşsyn, aýdarsyňyz-a şoňa. Hökman, arkaýyn boluň. Wah, men arkaýyn-la, ejesi alada edýä. Alada eder ýaly iş ýok. Men topar ýolbaşçylary bilen habarlaşyp durun. Hökman size habar ýetirerin. Ähä, bolýa, sag boluň. Bolýa, saglykda görşeliň. Alaý, senem şular ýaly zat tapsaň hezil edäýýäň-dä. Näme diýýä? Aý, senem aýt walla. Hä? Näme diýer öýdýäň, bolan zat ýok. Telefonyny öçürip goýupdyr. Hä, öçürip goýupdyr. Hawa, agşamara işden soň düşelgä baramda ejem bilen özüm jaňlaşaryn diýipdir. Jaň etjek diýipmi? Hawa, sen arkaýyn bolaý. Wah, bolýa, bor kakasy. Onsoňam, sen beýdip biynjalyk bolup ýörme how. Sen biynjalyk bolsaň, menem alada galýan. Bor kakasy, bor. Bolýa. Aý şeýdäýmeseň, goýma ýarabi. Ýaman ýerem ýüregagyrysy bar. Gatyrak alada etse, muň özem iş bor. Ana şeýleräk. Nesip bolsa, geljek ýyl okuwa synanyşmakçy. Sen bu işde işlemek üçin haýsy ýokary okuw jaýyny tamamladyň? Oba hojalyk uniwersitetini tamamladym. Kärim şu gözel tebigat, janly-jandarlar bilen baglanyşykly. Ýöne özüm kompýuter tehnologiýalaryna köpräk üns berdim. Hormatly Prezidentimiz biz ýaşlaryň dürli ugurlardan tejribe toplamalydygy barada aýdanlary hiç erkime goýmady. Ine, şeýdibem şu ajaýyp ýerlere düşdüm. Dogrymy aýtsam, Edil ertekä düşen ýaly boldum. Menem tebigaty gowy görýän. Şu ugurda okasam diýýän. Sen nähili pikir edýäň? Aý, dogrymy aýtsam-a, meň şu wagt oturmakdan başga hiç hili kelläme pikir gelenok. Oturamsoň pikirlenäýmesem. Uf, bu gidişimize gitsek agşama-da oba barmaýas. Gyýw, agşam düşse, bärde her hili ýyrtyjy haýwanlaram bar. Aý, şu wagda Meň şu bolşumy görüp ýyrtyjylaňam ýüregi awaýmasa. Bir diňe seň ýüregiň awanok-a. Wiý, bul oglany, ýör, ýör! Eýwa, Sapar aga, oňa seret. Hydyr jan-a ýadap ýatypdyr öýdýän. Şş, özüm turzaýyn. Hany sen ýatyber bakaly. Häzir. Aýsana. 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 Seret-ä muňa. Aýsana. Aý sene. Aý bagyşla dostjan. Gelmedimi? Näme hüýrmeleňe garaşýaňmy? Azady gelmedimi? Ha? Azady? Kim kim? Azady. Kim? Azady. Hany dur entek. Azady näme seň ýanyňda dämi? Ýaňy ýanymdady. Nirä ugratdyň? Nirä gitdi ol? Ýaňy ýanymdady, aýlanmaga gitdi. Näme samrap dursuň? Nirä gitdi ol? Ýeke, ýeke, ýeke özi aýlanmaga gitdi. Ýeke özümi? Näme üçin goýberýäň ony? Hany Sapar aga özem gelýä. Ahyryn tapdym-ow. Geldim Sapar aga. Üst-başyň-a tüýs dag adamsyna meňzäp gidipdir. Hany näme bolanynam gürrüň ber hany. Sapar aga näme? Hydyr ýene bir zatlar toslap tapdymy? Aý şundan derekli zat eşitmämsoň senden soraýan-da. Nädip ýeke özüň gidip bilýäň? Aý Sapar aga neme-dä. Gelenimize ep-esli wagt boldy onnoň. Ýeke özüm aýlanyp göreýin diýdim. Edil köp ýerlerin-ä bilýänem. Hydyr maňa gitme-de diýdi. Ýöne özüm Hydyra azajyk gulak asmadym dogrymy aýtsam. Meň özüm Hydyr degme maňa. Özümem bir şu ajaýyp ýerlere aýlanyp göreýin diýdim. Özbaşdak işläsiň gelýän gowy zat. Ýöne Hydyryň tejribesi bar. Sen ony diňlemeli. Bu ýerde seresaply bolmak artykmaçlyk etmez. Hany gelen bolsaň, ýöräliň ýigitler. Salowmaleýkim. Gurgunmysyňyz? Sapar aga, gidiberiň, ýetdim yzyňyzdan. Bolýa. Aýak çeksene. Agy saňa diýýän toý. Salam. Salam. Wiý, siz ugrap barýaňyzmy? Şu wagt ýörejek bolýas. Aýagyň agyrysy nätdi? Aý, gowulaşdy azajyk. Onda näme üçin ýüzüň solgun görünýär? Aý, aladadandyr-da. Meň düýnki tapylmadygymy eşidip, ejemiň birazajyk ýüregi agyrypdyr. Wiý, ýogsa-da, sen ejemiň ýürek agyrysy bar diýipdiň-ä. Ynha, dag otlaryndan ýörite borjak ösümligini ýygdym. Al, çaý edip demlenip içersiňiz. Borjak ösümligi ýüregi berkidip, gurplandyrýar. Bilýäňmi näme? Hormatly Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabynda şu ösümlikleriň peýdasy barada ähli maglumatlar bar. Menem şo kitapdan öwrendim köp zatlary, guradyp ejeňizi içiriň. Bolýa sag boluň. Sag boluň, sag-aman baryň. Sag boluň. A gyz, beýdip durmasana, aýyp bor-a, ýör. Alyp uzaklarda batma sen gama Men seniň ýanyňa bararyn älem Dünýäň gözelligin bagyş edip saňa Men seniň ýanyňa bararyn älem Ak säherler gözüm düşse gül Sapar aga! Ýöreýäsmi? Ýöreýäs. Han Hydyram gelsin ýokardan. Onnoň Aşgabada ýöräbereris. Alan şuny. Hany gel, getir. Dost, sen-ä uzakdaky daň ýyldyzyna duşaýdyň öýdýän. Hakykatdanam, uzakdaky daň ýyldyzym. Hany onda, ýöräli. Söhbet, ýeri boljakmy? Hawa Sapar aga üýtgeşik zat ýog-a bolýan häzir. Oglanlar, Azadyny synlap göreliňmi? Nädip? Aý düzgünnamany nähili öwrenenini bileris-dä. Göreli göreli halypa. Sapar aga, ulag-a taýýardyr. Ýörüň. Me Hydyr, zyňsana şuny. Bolýa. Boldumy gurluş? Hawa. Aý bolýa ýöräli onda. Hydyr, näme etdigiň boldy? Kim, menmi? Hawa sen. Näme etdim men? Esgi nirä zyňýaň? Nirä zyňaýyn başga? Nä, gerekdimi? Ýa el ýalyňy ýitirdiňmi? Hany bolýa oglanlar, ýolda düşünişersiňiz. Ýöräliň. Sapar aga beýtseňem bolýamy? Näme boldy? Ile ýagly esgini meýdana zyňmaly däl. Gün düşüp ot döreme ahmal diýýäs. Ilki bilen şu zatlary özümizden başlamaly dälmi? Berekella! Azatjan, sen gün saýyn däl, sekunt saýyn ösüp barýaň. Näme, oýun etýäňizmi? Nätdi? Jedelli oturlyň gerek? Aý nä öň aýdansyňmy nämemi? Ýöräliň! Uzaklarda batma sen gama Men seniň ýanyňa bararyn älem Dünýäň gözelligin bagyş edip saňa Men seniň ýanyňa bararyn älem. Azady, dost, sen-ä şol oba gidip geleliň bäri öňküligiň ýog-aý. Aý, öňkülig-ä galmady öýdýän. Sen o gyzyň telefon belgisini almadyňmy? Wah, şoňa janym ýanýa. Beýle ýagdaýa düşjegimi näbileýin. Özümizden maslahat soramaly-la how şon ýaly. Indiki gezek soraýaryn. Indiki gezek bizi bimaza edip oturma-da, baryp özüň soraý. Aý ýöne näbileýin, indi duşmaýmasa. Duşarsyň dost, nesip bolsa duşarsyň. Sen esasy zat Hydyryň yzyndan galma. Hydyryň yzyna düşüp näme gün gördüň diýsene şeýle-de. Hany, bolýa, ýör dost, işläli ýerimize baraly. Eje armyda. Bar bol oglum. Oglum, öňki işleýän ýeriňe jaň etseň, gaýdyp almazlarmyka seni? Habarlaşyp görjekmi? Näme üçin eje? Aý ejeň işiňi birneme kynrak görýämi nämemi oglum? Öňki işiň gowy bolaýmasa diýýän menem. Aý ýok-laý kaka, meň-ä işimi täzeleme niýetim ýok. Maňa şondan başga işem gerek däl. Eje, kaka, gaýrat ediň indi meň işime goşulyşmaýyň, haýyş edýän, men indi çaga däl-ä. Nesip bolsa ýarym aýdan ýene şo giden ýerlerimize gitmeli diýýä. Men-ä gaýtam şoňa howlukýan. Wah, balam, men alada edýän-ä seni. Eje, sen şu taýda gezip ýörkämem meni alada edýäň-ä. Arkaýyn bol, nirde bolsamam başym çararyn. Kaka, sözüňizi ýykýa diýmäň. Men-ä, bagyşlaň ony, hakyky kärimi tapdym. Bor oglum, olar ýaly bolsa işiň ileri bolsun. Esasy zat käriňi söýüp, Watana peýda getirýän nesillerden bolsaňyz bolýa. Biziň-ä ine, bar arzuwymyz şol oglum. Şeýlläm keýwany. Wah, oguljygym, biz üçin-ä gezen ýeriňde sag gezseň bolýa, ýöne. Alaýt. Ýönäň näme? Ýene bir zat tapdy-ow bi-ä. Indi näme boldy? Eje sen-ä tebigat gorkunç diýýäň welin, şeýdip ugraýaň welin, men-ä senden gorkýan. Ýok-la, gorkar ýaly zat ýok, oglum. Ýöne sen beýdip ýaban ýatyp ýörşüňe haçan öýli-işikli boljak? Wiý, eje, tas ýadymdan çykan eken. Şo goşlaryň arasynda dermanlyk ösümlikler bolmaly. Gördüm, oglum, alyp ýygnaşdyryp goýdum. Şony ýörite eje seň üçin ýygyp iberdiler-dä. Kim iberdi? Iberdi diýäýdimmi? Ýo, neme, ýo, özüm ýygdym. Eje şo ýüregaryň dermany diýýä. Kim diýýä? Aý, diýýä diýdim-aý. Hany, oglany kösäp durmasana. Gowsy gitde ol otlardan melhem taýýarlamak bilen bol. Ol otlardan nähili melhem taýýarlanýandygyna sen özüň bilýänsiň, şeýlemi oglum? Aý ony soramandyrynam, indik gidemde soraýmasam. Eje sen olary ýaýradyp gurar ýaly edip goý. Onnoň yzyny özüm näme etmelidigini Görýän weli, ogluň tebigata çykyp aw edip gelen ýaly-la. Bolşundan çen tutsaň-a, oglumyzy kimdir biri awlana meňzeýä. A indi sen ony tebigatdan ýygnap bilmän geçäýseň gerek. Oň ugry bar kakasy. Hawa. Awçyny şähere alyp geläýmeli. Ykballaryň çüwmesinde baky synmaz bagty gördük. Arşa sary telwas edýän binalarda tagty gördük. Bu ýollarda ýüreklerde kuýaş nurly ýagty gördük. Arkadagyň yhlasyndan gülleýändir Garaşsyzlyk, Bagtyýar halk bu gün toýuň toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Gola galam alyp, meniň söýýän reňkim ýaşyl diýdim. Ýüregime Garaşsyzlyk deýin gülläp ýaşar diýdim. Pasyrdadyp gök asmanda Watanymyň tugun söýdüm. Arkadagyň yhlasyndan gülleýändir Garaşsyzlyk. Bagtyýar halk bu gün toýun toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Gökde ganat ýaýýar köňül, Waspyň edip ýürekden. Saçaklarymyz dolup dur gör, Mele-myssyk nan-çörekden. Uzap ýatan ak ýollary Bina eýleýip ýüpekden. Arkadagly Serdar bilen Gülleýändir Garaşsyzlyk. Bagtyýar halk bu gün toýuň Toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Namys-ary hem buýsanjy Sežde kylýan tugundadyr. Myhmanlaryň orny mydam iň arzyly töründedir. Geçmişiniň wakalary dutarynyň taryndadyr. Arkadagyň yhlasyndan gülleýändir Garaşsyzlyk. Bagtyýar halk bu gün toýun toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Ballar bolup suwlar akar, Çeşmedir çaý jülgesinden. Çyn paýhasyň ysy geler, Atalaň her jümlesinden. Küştdepdisi ýaňlanyp dur, Asyrlaryň jümmüşinden. Arkadagyň yhlasyndan Gülleýändir Garaşsyzlyk. Bagtyýar halk bu gün toýun Toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Görenleri haýran eder, Sähralary görki bilen. Uýar ata-babalaryň paýhasyna örki bilen, Maksadyna-myradyna ýeten jebis halky bilen, Arkadagyň yhlasyndan gülleýändir Garaşsyzlyk, Bagtyýar halk bu gün toýun toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Söýýäs seni yşkdan doly gara gözüň çyrag bilen. Deňelýänsiň kökün ýere uran beýik çynar bilen. Öňe, öňe, diňe öňe diýen beýik şygar bilen Arkadagyň yhlasyndan gülleýändir Garaşsyzlyk, bagtyýar halk bu gün toýun toýlaýandyr Garaşsyzlyk. Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!